Essalamu aleýkum. Aý muň sesem ýapygamyň ow. Açda sesiňi. Gowmysyňyz salam. Salam salam gowmy siz? Ýagşy. Sag amanja ýörüpsizmi? Ýok, ýok, ýok. Salam. Malades. Salam. Gowmy? E, bir efiri açdy men yzyna düşüp gelýänçäm eýýäm 5 sany adam otyr omuň öz kofýada aýlanyp gör bolum. Çorta bul hakykatdanam bul neme trend edýän öýdýän. Trend bolasyň gelse 10 minutjyk otursaň trend bolýar. Garyby galdyrýançy bolmaly la ondan. Ilap sen garyby galdyrýaň diýip tanaýan. Ýok, gaýby dur pahyr oglan garamaýak. Bolýa, men bir Bir gün bir ýagşylyk edeňde belläp goýupdym-da. Aý. Salam, gowmy Genjo? Ýok, sylaba bilýäs. Ýamanlykda bir tanamaň, ýagşylykda tanamaň şeýle görüň. Ýok, ýagşylykda tanaýan. Sesiňem-ä tanyş, ýöne menem tanaýan hem boş. Ýok, ýok, tanaýan meni. Widuşi adyň näme seň? Maral. Maral? Maral. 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 Anam seravno, anam. Ýüregim ýaryly familiýamy aýdýamka. Anna bilen başlanýar bolmaly. Anna Myradowamy? Annaýew. Ha. Ha, balam. Melek öýlenýär-ä. Seret. Salam Maral ýagşymysan diýýär. E bu neme how agam e sen nememi neme jan? Ha? Maral siz Türkmenistandamy? Ýok, Dubaýda. Oho aňryňda çagalaň zadyň sesi bar. Taşlap gelmerin-ä dogan çagam şeýdip dogramsoň. Oňarýaň şeýle adamam bolawersin. Neme men Köpüsi bile daşary ýurda galýar aýdýarlar çagasyny taşlajak çagaly. Illeňki ýaly aňsatja kesdirip almadym-a, çygynyp aldym-a. Oňa seret. Şeýle görüň. O köpseje oklap gaýdýarlar hem çagalary yzynda bile sergezdan bolup. Monça Dubaýa gelemde türkmenlerden ara şeýle gaty gördüm näme üçin? Pul dilemedim, ýatmana ýer soramadym, çagalamy görüp her kim meň üstüme Çagaňy näme üçin getirdiň diýip, kak buta adam öldüren ýaly boldum. Aý Dubaýda bäri kyn-da çaga bilen kynly garaňkylygy belli däl şonda neme edýärlerlaý. Türkmenistandan aňsat-a erkek dogan ýöne şu taýy. Aý ony biljek däl edil maňa tak şu taýda şu wagt gezip ýörşümden Türkmenistana gezelim gowy welin ýöne. Türkmenistanda gezip bolýar problema däl ýöne gazanyp bolanokda. Aý ony gazanybam bolýar birazjyk kelle bilen bar a bir iş neme gerek dara bir zähmet çekmek gerek dara. Kelle gerek haýsy adam her bir adamyň kellesi bolanda şony gazanyp bilmeýär deň derejeligi Türkmenistanyň özi saklamasa. Ýa deň derejelik diýýäň-ä Türkmenistana geljek biziňki ýurda geljek ýurt ýok aslynda bar a bu. Prosta adamlaryň adamlaryň aslynda özi ýalta bilýäňmi? Beý diýseň häzir bu efirdakylar soraýmasyn soraga tutup. Şoň üçin lutçy dogry zada dogry diýeniň gowudyr. Aý şo soragyna men jogap berebilýän-de meselesiz. Jogap Şo ýeriň gowulygyna-la. Jogap berip bilmeýäň. Biziňkileriň özleri ýalta biziňkileriň özleriniň işläsi gelenok. Mysal üçin men aňyrda ýörkäm aňyrda işleýärkäm 4000 manat hökümetde aýlyk alýardym ha. Haýsy edarada? Ondan öýümde Ha? Haýsy edara meselem? Aý, aý bir ýerlerde. Aha. Karoç 4000 manat aýlyk alýardym men şo taýda. 3 ýyla ýakyn işledim şo taýda. Gazandym hem ümle etdim ýöne men şo taýda öýümde mal garam bar da bilýäňmi? 5000 manat bermäge taýyn. Şo 5000 manat meň mal garamy öýde öýde ýöne mallara seretse bolýar. Şoňa seretmäne 5000 manat adam tapmaýardym men. I tapýaňam bir iki gün işleýär, üçünji gün ýok. Özi götbaş on bäşden garama. Otuň, otam ýanynda, suwam ýanynda, hemme zady ýanynda, gapdalynda. Ýöne baryp şlanga suw berjek bolsaň, şlanga aýlamaly. Ot berjek bolsaň, ot dur, ýöne bedre salyp eltip zyňmaly öňüne, boldy, başga zat ýok. Şony etmän adam tapmaýadym, ýalta adamlar. Ol dogrudyr ol meselem. Ana men şoňa şoňa şo şo soragyna jogap berebilýän. Menem menem mal saklasym gelýär-de ýöne etažda nädip saklaýyn? Ýok düşündim ýok diýjek bolýanym şol adam işlese gerek. Sen 4000 manat aýlyk alýaň. Может woditel bolansoň şolar ýaly bir zatdyr. Ýok woditel soditel bolamok ona. Ýok meselem şu manat gosstandartda işleýänler, woýennyda işleýänler, polisiýada maýor zwaniýaly adamlar 4000 manat aýlyk alanokka bilýäňmi? Wyşşi diplomly adamlar polisiýada Ýalňyşýaň, ýalňyşýaň. Näme üçin? Ýalňyşýaň. Polisiýada beý eý nemelaý. Men Polisiýa Men o men akladym. Diňle men akladym 4300 manat akladym. Men men ärim polisiýada. Äriň polisiýa bolsa seni, äriň polisiýa bolsa seni türk neme ýurtdan daşyna goýbermeýär. Men aýrylyşdym-a. Ýok, almaýar diýýäň dursana ho, polisiýa uçastkowyny 5000 6000 manat aýlyk alýar. Nirden kartyna budjetden 5-6 müň manat aýlyk geçenok. Ýok, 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 ol geçmeýän ýalakdyr ol. Ol Budjet geçmeýän olar ýalakdyr. hozrasçot o saňa hususy kärhana ýalak däl-ä, ol saňa ýarsyny karta, ýarsyny ele geçirer ýaly hökümet hemmesini karta geçirýär. Seret, Hususy kärhana saňa ýarsyny karta, ýarsyny ele geçirýär. Hökümediňem kellesi işleýär. Meselem sen özüň karoçi saňa tölenýän aýlyk şolmy daşyndan saňa negden zat gelýär. Näme gelýär negden? Paramy? Eý borda. Ýok aýt. Bolýar şo temalar ýok ýok gerek. Gerek ýa şo temalara. Näme üçin siz jogap berýän diýdiňiz menem efir açdym gel gürleşeli. Men jo men jogap berýän zadymy aýtdym az haýsy soraga jogap berýän adamlar ýaltana şo soraga jogap berýän men. Näme üçin diýende, Bolýa, on, on bäş ýyl mundan öň, adamlar, on, er, hä. erkek dogan adamlar ýalyta bilýäňmi ýöne TikTokda nähili inwalidleň puluny ýatyryp otyrlar. Inwalid adamlar, ullakan garry-garry heleýler smeýni diýýär jaýymy, inwalidleň jaýyny alýarlar ellerinden. Näçe sany bilýäňmi Maral Lebapda jan. çaga öldi. Bilýäňmi Lebapda 16 sany çagany lýukdan çykardylar. Näçe sany adamlar TikTokda çagam ýitdi diýip goýdy. Şol ene-atalar, şol ene-atalar çagalaryny tanamady, üç-dört sany çagany tanadylar. Galanlar çagany tanamady. Ýöne aslynda Nä, näl tanamady? Nirde tanamady? O iç goşuny alyp näçe gün lýukda ýatan çagalar. Salowmaleýkim. Eý bolýa-laý Maraljan o tema bizlik däl-de goý ony. Sag bolaý gerek. O tema bizlik Her kim biz daşary ýurtda Salowmaleýkim. Dubaýda Waleýkim salam, waleýkim. Biz daşary ýurtda meselem Dubaýda. Näme üçin pasport berenok? Näme üçin bir posolstwo hiç hili adamlary diňleýänok barsaň? Indi sen diňle, men saňa şu soraga ýene bir gapdaljyndan jogap berjek, ha. Hawamy? Näme üçin daşary ýurt çykaranoklar? Oňarýanlar çykarmasynlar. Men garşy däl şoňa çykarmaýanlarda men garşy däl. Çykarmasynlar. Aýal gyzlarymyz çykarýan ine klubda aýlanyşyp ýörler. Başga näme gerek? Şoň şoňa men garşy çykarmasynlar. Ol Ýöne klubda boldy. aýlanýan, aýlanýan. Ine meselem meň çagalarym, 80 meň prosent çagam şeýle, 80 prosent Näme şeýle. klubda nirde aýlanýar? Meň Nirde çagam- Men aýlanýar? Dubaýda aýlanýar, şu taýda aýlanýar. Aýlanýan ýerini aýtsana bize. Aý Dubaýda bize Dubaýda bolup göremok, Rossiýada aýlanyp O ýeriň göremok bilemok. bize. Dubaýa gel, a, gel am şu wagt Tailanddan hem oňa geçdi. Biziň türkmenler 80% şeýle, Sen Maral 90%. aýlanýaňmy? Disko sen diskotekalara barýaňmy Maral? Çagalar bilen nirä? Men 80-90% Aý dogrymy diýýän. şoň aýdýany? Dogrymy şoň aýdýany? Aýdýanlar dogry, ba bärde onýalak gyzlar. Hemme ýurtda ba onýalak gyz. Türkmenistanyň içi ondan geçiren ýöne bilýäňmi? Aslynda Türkmenistanyň içi Dubaýdan Ýok geçiren. aslynda ýöne Dubaýa şoň üçin gidýärler ha. Şoňa şoň üçin ýörite gidýärler ha Dubaý. Dubaý diýlen ýere Seret asyl Dubaýda niýet bar şol bolup 80 gidýär. prosent däl-de meselem 50 prosenti şeýle bolsa 50 prosenti tualet ýuwýan kim kafede işleýän kim men özüm özüm şu taýda çagalarym bilen garyşda işleýän. Ýok, onuň Gara dogry diýip men dogan. simýada işleýän. Meselem Dubaýda men tanaýan erkek bar bolsa bara meni tanaýarlar-da. Men tanaýan bar bolsa bir adam aýdyp bilmez şuny köçeden getirdim pylan ýerik gitdi ýa şul şeýle diýip bir adam maňa aýdyp bilmez şeý diýip. Ýok dogan pažalsta ol size diýip diýdigimiz däl. Ýok men özüme çekemogam. Men ony etmämsoň men ony o hakda gürrüň ýok men ony özüme-de çekemok. Sen aýdýan-da. Hanaý sesini ýapdymaý legenda hany jogap berjek diýýäň saňa bir sorag bereýinmi? Indi Gitdi bir ýerik. Aýda Eşidip otyr aýdyber ha. Eşitýäňmi Indi agam? ol Dubaýa baryp şeýtýär diýýäň welin içindäkiler içindäkiler gowy gezip ýörmi içindäkiler. Hany olardan hem habar bersene hany ýaňky daşyna çykarman gowy edýärler diýýär welin içinde-de men TikTokda görýäs welin bolmajyny ýagdaýlar. Gaty erbet. Gaty erbet. Ol prosta ýurduň gowdugyny aýtjak bolýarlaý agam ol neme edip bar ol. Seret liçkaňa ugradaýyn görjek diýseň. Daşoguzda bir sutenýor bir sutenýor gyzy depip depip bir iki müňünji ýylmy togsan näçinji ýylmy. O gyzy köçede ýalaňaçlap eşigini ýyrtýar. Aý ony Mara ugratmaňda-da görendirler laýk görmedik galan däldir ony. Hmm, welaýatlar näme üçin Aşgabada girip bilenok? Erkek dogan şu 18 plusy goýanmy näme adyňa bilemok welin. Welaýatdanmy sen nirden? Aşgabat propiskamy nire? Türkmenistanda neme etmek, geçirinmek, ýaşamak aňsat diýýär, o nämesi aňsat gary? 4000 manat aýlyk alýadym diýýär. 4000 manady hemme kişi alyp bilenok-a dost. 2000 manat alyp bilmeýänlerem kän ataýda. Agamjan seret düşündim men seň diýjek bolýaňa. Sen Indi bir alýarsyň zat 4000 diňle. manat dost. Ýöne hemme kişi alyp bilenok ony. Agam diňle düşündim men sen o seň diýjek bolýan sözüňe ýöne diňle. Men agam altynjy klas wagtym 40-50 gektar ýere seredýärdim hä çagakamlaý. Adamlar ýerde işleýärdi gazanýar şo wagt hiç kim pulsuz adam ýokdy ýerde işleýärdiler. A indi adamlar mesirgedi ýerde işlänoklar ýere seredenoklar. Şu wagt men ýere baryp şeýle 50 gektar. Eý suw suw problema ho meň O zatlaram işdeşlerim problema bar däl köpüsiniň bir gektar iki gektarlap ýeri bar şoňa suw berilenok ynanýaňmy sen? Sen o näçe Ha, gektar? biz nirden alýakak suw onda? Biz nirden alýakak suw onda? Sen nirde Biz ýaşaýaň nädip aý etdirýäs? legenda? Nirde ýaşaýaň? Aý sen Nirde halçyň ýaşadyň sen? bardyr, Nirde? zadyň bardyr, alýansyň bir zat edip hemme kişi o Zaý sen iş zady ýok am, uly şo derejäňde taýda men ýaşap şu bilenok 30 o gektar dost ýerim sen şu adam bar şo özüňe taýda, şondan şu adam tutdurdyň aýda. diýeniňi. Ýo, bolýar. Benim Ermenistan işdeşim bar, bir gektar, iki gektardan ýeri bar ho şolaň. Şolar tabşyrdy ho oňar bilmän. Suw gelenok diýip, gurap ýatyr, ýatyr ekeniň, biderek çykdajy edýäň diýip bar. Şumat, şumat Sylap o zada garşymy, garşy dälmi? Radarlara Assalamu aleýkum. Bir zat aýdyp radarlara geçjekde şu allatdylar. ýerde az çykamam men. Ee, e, aýtdy ýa aýallar çykarmasynlar da. Erkek bolsaňyz aýalyňyzy siler köwermäň. Dogrymy? Şo-da, o dogry aýdýaň, dogry aýdýaň oglum. Aý, erkek bolsaňyz seler köwermäň aýalyňyzy. Sizler köweresizler. Hemmesi hem köweredi erkekler. Ýene narda duraddan aýallar ýamanly isläm ontasyny görüp hemmesini e, bir çukura atmaňlar. A, doganjygym, doganjygym hemmesi diýen doga şoň üçin. Ýöne 80 prosent dik Hawa, gürledim. 80 Hemmesi dik ýöne siz gürlämok şu bular. wagt siz şu wagt hemme erkek diýip otyrsyňyz. Meňä Ine Hudaý mysal üçin ha, apa, doganjygym seret, men öýlenemok ha, öýlensem şu aýalym öýdenem çykarmaýan şony. Öýlenäýsem dara diýjek bolýan. Oňa biz günäkär däl o zatlara. Ýo seret Hemme Sylap zat adamlaň Erkek özünden. dogan seret A- şumat adam- bara ýurduň içinde näçe sany çagalar kösenýär adamlar işsiz her kim ýurt daşynda bir mellek ýer meselem iki sotuk maňa mellek ýer bersin men jaý gurjak gitjek öz ýurdumda ýaşajak Türkmenistanyň içinde daşarda ýaşatmadylar bilýäň köçede oturtmadylar daşarda oturmak bolanok bärde oturmak bolanok aňyrda oturmak bolanok otele alanok propiskaň Aşgabat diýip Onnoň şumat her kim bara ýurt üçin her kim iň bärkisi diýýä-de gürlemäň diýýä, bolýa goşulmaň diýýä. Ýurt daşynda näçe adamlar kösenýä, haça diýýä-de iki million, üç million halk bar daşary ýurtda diýýä. Bir dollardan goşulyşyp özüni, janyny, ölümini orta goýjak adamlara kömek edeliň diýse bir adam kömek edip bilenok ýöne. Çagalara kömek edip bilenoklar. Ýurt gerek iň soňunda adama. Migrasiýa pul berip girip çykmaly. Ýaňy diýýäňä küntiler diýip. Ştat gelýän küntiler bilýäňmi migrasiýa bilen bile işleýäler. Haramzadalar migrasiýa bilen bile işleýäler. Ony etýänler bara Türkmenistanyň içindedem etýä ol biz türkmen awa şular ýaly Espresso näme diýip ýazyp otyrsyň samsyk. Oň öňüni alyp bolanok etýän adam etýä sen Ýok näme aşakda deňjek. bir näme diýip ýazyp Her otyr kim ýöne kimde öz maşgalasyna sowdan jogap näme. berse gowy bor. Ony sen goýdur bilmeýäň etjek adama. Aý bar. ekspres Sen bar tutuş sikdir sen Türkmenistan. aý düşündiňmi? Beý diýme men Amsany men bulary şeýle ekspres synlap tanap hemme çaga zat gaýrat et beýdip sögüp hemme zat adamyň ýüregine görä hemme bolar. zat adamyň nebsine görä bolýandyr ekspres ejeňiz kiň adyny eger heleýim künti bolsa bar ömrümi heleýsiz geçirin men düşündiňmi? O zat Allatagala özi berer özi, deň etmen, duş etmez diýer-ä. Adam halal gezse, adam göwnüne görä bolýar hemme zat. Şu Dubaýda türkmen bolsa 80 prosent tanaýar meni diýseň, ýekejesi Legenda şeýle diýip aýdybilmez, ýekeje adam. Legenda, senem Hawa. dost Ýo, ýöne Aga, şeýle ak gara tanamsoň gara men diýdä, dost bolsaň adamlaň gahary gelýär, seret. Senem ol. Hemme nämäni bara ol sen saklap bilmeýäň ol ýaňky gyz gelinler barada sen diňe öz maşgalaňa jogap beräýmeseň bu wagt kyn o derejede. Diňe Türkmenistan Ýok, däl, wapşe tutuş bolmaýar. tutuş ýer ýüzünde şolar ýalak a nemeleri heleýleri niýetindäki şol etjek zatlary hiç kim tapyp neme edip bilenok öňüni alyp bilenok şoň. Gerçek seret agamjan şu taýda biz prosto blät arasynda bar özümiziň gyzlarymyzy görüp namys edýän erkek ýaly meň hiç zadymam däl şolar ýöne şolar türkmen bolany üçin men namys edýän şo zady düşünýäňmi o gidip Ýo nirdäki namys sygyra etýänsiň düşünip sygyra dur bizem sygyra erbet geçen bolýas çok däl düşündim agam hawa bir minut men bizede aýdaýyn gyz nirdäki bolsa ýöne sen oň nädip seni saklajak ony etjek adam Ýok saklap men saklajak ýok bolamok saklap bolmaýaram ony. Ýok diýjek bolmaýar bolýan nirdäki ejeň sygyra geçä çokunyp beren kimdi Pakistan ana şolar biziň gyzlarymyza eýe durýar bilýäňmi? Şol normal adam bolsa türkmenem Türkmenistan eýe däl durýar ol şolara. tutuş ýer ýüzünde ol bara olar ýaly zatlar bar. Onsoňam sen oň öňüni saklap bolmaýar. Olaram saklaýlanok, hiç kim saklap bolanok şony etjek adamy. Öldüräýmeseň bolanok, sen haýsy birini öldürip çykjak oň üçin. Çykarmaly däl-le ýurtdan. Ýurt ýurduň Şony içinde ýaly men şoň saklamaly. üçin Aýlyk diýýän. normany Çykarmaly bermeli. ho Türkmenistanyň Aýlyk içinde puluny. etýär şolar etjek. Erk Ýöne bara Türkmenistanyň içinde bara Dubaýdan betere. Meselem organa derdiňi aýdyp barýaň welin lak atýarlar barýaň welin telefonly eşikli geýnip barýaňa gowja zat diýip lak atýarlar. Pahyrsyrap barýaňam aý bu bomžlaý diýip seredenoklar. Türkmenistanda-da ýaşamak hiç hili deňlik däl. Şu wagt Dubaýda çagaň bolup kwartira aljak bolsaň, seň çagaň bar diýip kwartira salmana duranoklar. A Türkmenistanda kwartira gözle, okap gör Tmakarsa girip diňe grajdan brak çagasyz diýýä. Nirde ýaşamaly? Kwartira dört-bäş müň manat. Bir dört-bäş müň manat aýlyk alyp kwartira berjekmi? Jaý men o on üçünji ýyldan bäri oçura durun. Podwalda ýaşaýan diýip gorjylyňkylar podwal surat alyp gitdi. Çagalar podwalda ýaşady. Türkmenistandanam nädip ýaşajak meselem. Eý lak atýarlar diýýäň araý neme türkmende köneden gelýän bir söz bar bilýäň ganjyk guýruk bulamasa diýýär ganjyk güjük diýýär erkek köpek diýýär dem etmez diýýär. Eý baryp özüň Bir gezek ýüzüni aglap alsaň zat barýaňda diýjek olar adam seň ýok şo eji taýda. ýok seret olar Waleýkim ejizligiňden peýdalanýar Näçe bilýäňmi gelin? aglap barýaň Bu jaýym ýok, onym ýok diýýäň ýa ine arzama serediň çagamy urdular diýýäň, ine ekspertizaň haty diýýäň. Şu çagaňy uranlaryny bilýäň meň ikisi çagamyň endamlarynda sinýak bolanda hökümet näme diýip arzany ýatyrdy. Hiç hilek delil ýok diýip arzany ýatyrýar. Ol ganjyk guýrugyny bulamakda däl, hökümet öwrendi indi puly kän mesliginde näme etjegini bilenok. Aňyrdan gelýänler naçar, ärsiz, ejiz. Şoň üçinem ejiz tarapyny hä diýýär, bul mejbury, naçar, men kömek etjek diýsem eder diýip pikir edýär olar. Etjek bolsaň men bir gün men seni nämeden tanaýan Sylap, ol bir aýaly aeroportda getiripdirler bilýäňmi? Taşlapdyrlar pul berjek bolup, pul goşulyşjak diýip kömek etjek diýip otyrdyň-a gruppada. Ha, e, ýok taýda men awa, awa, Men awa. şonda ses O daş ugradypdym. oldy. Meňem çagam bar diýdim. Ýöne edil öz zannynda bolmaly-la diýdim, bilýäňmi? Ýöne edilýän Awa. kömek görse, dawaý bizem etjek diýdim. Ýadyma düşdi awa. Ana men şondan seni tanaýan. I sesiňden ýaňy efirde-de şondan tanadym. Ýöne diýjek bolýan zadym, Etjek bolsak bizem Dubaýda bara, aýagymyz gyşyk däl, boýumyz gysga däl. Näme edesimiz gelse çykyp edip bilýäs ýöne Türkmenistanda edilmedik zat ýa ýurtdan çykamyzda niýetimiz şo däldi-de. Eý adamyň bara diýýän-ä şu zandynda bar bolsun. Şoň üçin Hiç ýerde meselem etmejek adam hiç ýerde edenokly. Şoň Näme üçin üçin ýene ýa mysal türkmen üçin. bolup agzybir türkmen bolup şon ýaly ýerde agzybir durşumyz ýalak meselem şu ýurtlardada men men diýjek bolýanym agzybir duraýalyň diýjek Häzir bolýan bolýa diýdim 3 diýjek minutdan men bolýan mikrofonymy açjaga 3 minutdan. bolýa. Onuň ine gelnejeleri zady görýän-dä şolaňam pasporty ýok wizasy ýok ullakan heleýler bolýa ýaşlara ýaşlar diýersiň 50 ýaşap geçen heleýlerem daýylaram gidenokda işläp ýörler gaçak gezip. Onuň ýurt gowy bolsa meselem şolaram çagalary bar, agtyklary bar aýagyny uzadyp oturyp gidermikä diýip pikir edýände. Her kim öý alaly, maşyn alaly, öý alaly, çagamy okuwa salaýyn diýýär. Şolara-da diýýän-de, ýörüň posolstwa gideliň. Ýörüň po ýok, gürlemäne gorkýarlar. Gürlemäne gorkup ýaşaýarlar. Nujeli gorkýar şu türkmenler şeýdip diýýän. Haýran galýan ýurtda köseneniňden bilemok diýjegiňi diýip her kim manysyz zatlara wideo çekýärler manysyz zatlara gürleýär adamlar. Meň çagalarym Türkmenistana gitmäne gorkýar düşünýäňmi? Daşarda ýatdylar daşarda şumat Dubaýda parkda ýatsaň polisiýa gelip azar berýärmi? Ýok hiç kim işi ýok. Işi Türkmenistanda göz öňüne getir. Öz öýüň ýanynda daşarda oturyp ýatjak bolsaň daşarda ýatyranoklar. Bärde näme üçin azar berenoklar bilýäňmi? Aha. Bärde ýatýan, köçede ýatýan näme üçin ýöne öz halky däl şoň üçin. A bizde türkler öz halkymyz ýatýan şoň üçin ýatyranoklar o taýda. A Türkmenistanda meselem bärde pikir edip gör Eýranda 80 90 million halk, Türkde 80 90 million halk bar. Türkmenistanda 5 million halk bar. Hä? 5 million halk bolýar, men daşarda ýatýanmy? Çagalar daşarda ýatyr ýanymda sowukda, ýagyşda. Polisiýa bir gelip ýör ýerleşdireýin diýip bilenok, nirä äkitseň şoňa A git diýýär. nirä öýüne äkitsinmi polisiýa sen nirä äkitsin Ýok, o zatlar otele, üçin otele diňle-de salsyn. bir günäkärmi bolýar Otele men seret. näme üçin öz ýurdumda Aşgabadyň içinde propiskam Aşgabat diýip men otele girip bilemok. Bolýar seret şu zatlar boldy diýýäň şu zatlar üçin kimiň biri günäkärmi hökümet günäkärmi saňa şu zatlar üçin. Koneşno hökümet günäkär näme üçin Näme maňa hökümet jaý günäkär o berenok. zatlara? Iş yok Gel adam bir alın munt. sana ki elini Bir tutýarmy? munt legenda. Baba. Banal bir munt şu legenda bilen men gürleşip bilýänmi? Salowmaleýkim dost. Aleyküm gowula ýagşy oňatma. Aý Ýagşy muň bilen ýagşy. gürleşip Gowmy oturmaz onuň o. janyňyz sag. Bildim-ä nähili bolandygyny muň bar-a. Aga Ýok, ýok gara dur gara seret diýenok. am. Ýok, Biderek ol o gürleşeniň däl. ol Diňle men eýýäm şol obşi gepleşildi. umuman Duranok, gerçek. Nädogry gürleşdim. Gerçek bir munt. Bu umuman şu mesele nämede? Mesele. Näme üçin şu wagt ýer ýüzünde meselem indi biz ýaşap ýörüs, görüp ýörüs-de biziň aklymyz bar, biz adam, dogrumy? Kellämiz işleýär, seretýäs. O ýurtda eýle, bu ýurtda beýle, hemme ýurtda-da problema bar, dogrumy? Şu zatlar näme üçin şeýle bolýar? Asyl düýp nirden şun ýalak bolýar? Şon şo şo barada birazjyk bir 5 minutjyk e, diňleseňiz men aýyp neme etjek, e, bir gürlejek. Gürle gürle Karoç Amatly. bara, biziň biziň esasy adamzadyň, ynsanyň esasy duşmany şeýtan, iblis bilýäňiz-ä muny hemmäňizem. Hmm. Hemmämizem musulman, dogrumy? Ha. Adamzat döräli bäri Allah Tagala birinji Adam aleýhissalam How enäni e, bu dünýä ýer ýüzüne e, wagtlaýynça iberdi-de bar günäleriňizi, neme ýalňyşlygyňyzy ýuwup geliň diýip, hä? Kyýamata çenlem wagt berdi, näçe köpeliň, gowy neme ediň, obşim, ýaşaň, kyýamatda siz täzeden nämä girmeli, saýlanyp saýlanyp jennete girilmeli adamlar. Asyl ynsanyň Allatagala ynsany ýaratmagynyň maksady jennetinde ýaşatmak. Biz şo jenneti gazanmaly. Aslynda biz jennetde ýaratdy Allatagala. Ýöne iblis, iblisiň nemesine aldanyp Adam aleýhissalam How enemiz jennetden kowuldy. Sebäbi aýdyldy oňa şu taýy barmaly däl, şu zady iýmeli däl diýdi bol diýildi welin olar adam adama bize erk berdi Allatagala. Indi biziň nemämiz şu, şu erkimizi biz Ullanma dogry ullanmagy bilmeli esasy zat. Bize erk berdi hany perişdelerde beýleki haýwanlarda erk diýen zat ýok olarda pikirlenmek duýgusy ýok olar olar öz programmasy boýunça hereket edýär şo programmadan çykyp bilenok ol beýleki jandarlar beýleki ýaradylanlar diňe ynsan çykyp bilýär öz nemesinden şkurasyndan çykyp bilýär ýagny indi Hemme döwrem-de şo ýerde ýaşap ýören döwrüniň näçe müň ýyl geçen bolsa, şo hemme döwrem ynsanlar belli bir wagtyň dowamynda, müňýyllyklaryň dowamynda ýoldan, dogry ýoldan azaşýarlar. Şol dogry ýoldan azaşmagynyň netijesinde-de Allatagala şol şol kowuma Pygamber iberýär. Şol kowmy halas etmek üçin, ýene Allatagalany ýatlatmak üçin, ahyretini gazanmak üçin, näme üçin ýaşap, nirden gelip nirä barýanyny öwrenmek üçin Allatagala pygamber ugradýar. Şol pygamberlerem gelip hemme kowmy, meselem, bir kowumda 1000 adam bar bolsa, şo 1000 adamy halas edip bilenok. Şol nähilek neme bolanda-da ol al sebäbi Allatagalanyň takdyry bu. Adamlar, watandaşlar şuňa dogry düşüneliň. Allatagalanyň bize salan, ynsana salan takdyry şu. Kim akylyna, erkine, wyždanyna diňläp, hawa, bir zat diýlende pikirlenip bilse, Şonda pikirlenip dogry nämäni çykaryp bilse özüne, şonda halas bolýar. Pikirlenip bilmese, ony hiç kim ony oň üçin nämä galanok, oň üçin günäkärçilige çekilenok. Iň soňky gelen pygamberimiz Muhammet sallallahu aleyhi ve sellem bütün ynsanlara hem jynlara ugradylan pygamber. Bütün ynsanlara hem jynlara ýer ýüzüne iň soňky edilip pygamber edilip hem hemme pygamberleriň üstüni edilip ugradylan pygamber. Bu pygamberden soň hiç gel ýer ýüzüne pygamber geljek gel. Diňe pygamberleriň ýoluny ýöretjek salyha ynsanlar, salyh ynsanlar boljak, salyha zenanalar boljak. Pygamberimiziň ýoluny, ýagny yslamy ýöretjek, hakykaty, aýdyňlygy aýtjak ynsanlar boljak. Indi şol ynsanlar gürleýärkä, ol baryp internetde gürlesin, baryp ýene bir ýerde gürlesin, şol gürleýän zatlaryny pikirlenip, eý, şuň diýen zadynda belki dogry, dogry Bulaň ýanynda internet pes öýdýän. Düzetjek bolsak zat kän-ä ýurduň içinde ýöne Hakykatdanam hawa şula şeýle diýip bar adam düzetmesin goşulmasyn ýöne mertlik bilen boýnuna almagam erkeklik ýöne. Erkeklik bolýan bolsa maral men saňa ýöne durmuşda göräýenje zadymy aýdaýyn a. Öň işleýärdim welin oň gelýärdi adamlar halk gelýärdi bilýäňmi. Onda bir napra ýekeje birini aýdaý bir semýa bardy alty ýedi sekiz sany çaga bar semýasynda. Çagalaryň ejesiniň hem aýak aýak el aýagy işleýär, kakasynyň hem el aýagy işleýär. Ikisem işläp bilýär. Dogrumy? Onuň gelýär, edara gelýär, oturýarlar bilen. Men diýýär, iýmä çöregim ýok, çörek beriň. Ony ediň, muny ediň, kömek ediň maňa diýýär. Aý kömek edýäň bolýar. Mä al bir halta un, ana aý et, ýag, süýt, mä al näme gerek bol al. Berýäň, etýäň, dogry dälmi? Onuň bir hepde geçýär, ýene gelýär. Men diýýän näreý düşündir bir ärini çagyrdym agam eliň aýagyň işleýä diýýän aýalyň el aýagy işleýä işleseň bolanokmy diýýä hany iş barmy diýýä bolýa diýdim bar meň hojalygyma diýdim men saňa aýlyk tölejek sen meň mallaryma seret diýdim bar men özüm diýdim 4000 dollar manda ýakyn aýlyk alýan men saňa 5000 manat berjek ýöne meň öýümde işle diýdim seret diýdim sen diýdim hä bir ýere garawul edip işe baraýaňda 6-7 million aýlyk alaňok men saňa 5000 manat berjek işle diýdim Aý bolýa göreýin nemeden habaryny aýdaryn ýok ýaňky adam edenok şoňa düşündiň men diýä bir ýere garawul edip salyň meni diýä garawul bir zat salyň işe diýä sen 5000 manat işleme işe işläsiň gelenok diýä men diýä 6-7 million nädip işlejek diýä nädip oňa hajy hojalygyňy aýdajak diýä men saňa diýä 5000 manatda iş hödürleýän diýä aý meň diýä o taýda nemäm trudowoýym ýörýä ýenem ýörýä onym ýörýä munym ýörýä diýä Sen diýýär, men saňa garawul onuň aljak aýlygyň üç essesini, dört essesini hödürläp otyryn diýýär. Etseň bolanok muny, ýok etjek däl diýýär. On ýalak adamam ba, ýöne bilýäň hiç hili Türkmenistanda adalat ýok. Adamlar neýlek bolşundanam beter ýaşasy gelenok näme üçin hakyň talap edip barýaň berenoklar. Näçe sany adamlar bigünä bigünä öldürildi sud edenoklar. Prostoý zat Eý, o ýerlerini biljek ýaly. O ýerlerini. Ölmedik çaga ine gürläp otyr, gorkýan, urdular ýa pylan diýende hiç hili hiç zat edenoklar. Aý, o zatlarda bar-a. Ene-ata näme üçin çagasyna seredenok? Meselem şu wagt ene-ata çaga köçeden, mekdepden gelýän çagany alsalar ene-ata haýsy bir zada ýeke başyna ýetişmeli? Ýurt asuda bolanda Ýurt asuda diýip adamlar arkaýyn ýaşaýara. Mekdepden gelýä, öýe gelýä. Nirde görýäň sen? Men görmedim men şo zat. Nirde görýäň şo zatlary? Men öz çagamy Men haýran-a. Men gabat gelip görmedim oň ýaly zada. Men ö men men biriniň durmuş seret men seret hiç haçan biriniň durmuşyny gürrüň bermeýän adama. Ine pul ine Dubaýda şeýle bolupdyr, Dubaýda biri beýdipdir, Eýranda eýle bolupdyr, Orsýetde habarlarda pylan bolupdyr. Men hiç kime hiç haçan habarlar gören zadym gürrüň beremok. Öz durmuşymda hakykatdanam bolan zady gürrüň berýän. Olam bolmadygy üçin, ýadanymyz üçin. Çagalary gorkuzýarlar. Mekdepden gelýän çagany alýarlar. Gorkuzýarlar, sen haram, ejeň haramzada. bir zat diý, bular ejem ýok, ejem pylan diýse saçyndan çekýärler, süýreýärler, gorkuzýarlar. Oň telefonyndan maňa jaň edýärler. Eje şeýle şeýle gel diýýär. Men polisiýa jaň edýän. Meň çagamy pylan ýerde şu salgyda şeýdýärler, bar diýýän. Meň jaň edenime bir sagat, men Änewden şähere gelýänçäm bir sagat, özümem polisiýa gelmedi diýip, Gün Köpetdag etraba barýan. Etraba baryp, etrabyň içinde men polisiýa tapamok. Ýanym bilen alyp gitmäne men polisiýa tapamok. Özem asuda ýurt. Asuda ýurt. Agzyny açmana gidipdirler polisiýalar. Biziňem agzymyz bekli. Men edarada işleýän diýip agzymy bekläp men minnet etmerin-ä, işimi iş ýerinde etmeli bolaryn-a. Ol adamlar çykyp gürleýär, gutaran ýaşuly gürleýär. Biziň aýlygymyz, günümiz, ýaşaýşymyz gowy diýýär. On prosendi ýatyralyň. Erkeklikmi şol? Iller çaga pula ýaşaýar-ow daş şu taýda. On prosendi. Ýa iller näme üçin çaga pula ýaşamaly? Işlesin, gazansyn, işlesin, işlesin bir Ine ýerde men bir etsin. seret, seret, men ine meselem telekeçi diňle. Seret, men telekeçi meselem. Önümçilik edýän, önüm öndürýän. Maňa işletmäne pokoý berenoklar, düşünýäňmi? Bir gün ABHS gelýär, bir gün Pažarny gelýär, bir gün altynjy otdel gelýär, bir gün dördünji otdel gelýär, bir gün Gosstandart gelýär, bir gün SES gelýär. O bular gutaranok. Şeýle güler ýüzüňe seň hiç kim hiç zat berenok. Ekologiýa gelýär. Men gazanýan çagama berjek pulum olara bermelimi? ABHS gelýär 4000 dollar soraýar. Gosstandart gelýär 35000 manat soraýar bir sertifikada. Gosstandartdan men 10 sertifikat almaly. Biriniň bahasy şol. Men go daşary ýurtdan ýük getirýän, rastamoşka edemde soralýan pullary men getirýän ýüküm arzan. Men ýüke 2000 dollar töleýän. Maşyna 600 dollar töleýän, rastamoşka 1000 dollar töleýän. Pikir edip gör, nädip işlejek? Hökümetden geçdim men öz başyma özüm aýlyk berip adamlary saklajak bolsam, men işläp bilemok ýurduň içinde. Sen şo biznesi oňarmasaň biznes edip mysal şu biznes men telekeçi diýýäňa. Şo biznesi oňarmasaň hökümet günäkär bolam öz olaram öz zadyny talap Nä edýär. men oňaryp durun Bilýäňmi? diýýän. Men meselem Kanunda senden çig bolmalymy? men Bolmalymy şol? meselem diňle men Haýsy meselem magazyna? senden Ha. men diňle men men senden çig mal alýan. Men sen bilen işleşýän. ABHS gelýär-de, sen maňa pul geçirýäň, streçny barlaýar. Men birine ýük satýan, o meni barlaýar gelip. Men bi maňa gelmese men gül ýaly oňarýan biznesimi. Näme üçin menden artyk pul talap talap edýärler? Hemme zadyň düzüw bolsa nämäň barmysyň sen bir Hawa, zadyň näme näme Imенно şo dogrudyr? düzüw Şonuň bolan üçin üçin, götüňi ýapjak bolýarsyň. imенно meň zadym Ýok. düzüw bolan üçin şeýdýärler-de. Ýok, sen berme, bermeseň näme edýär? Maral bir mut Ýo, çykarar. olar o taýda bir bahana tapmaly, dogry däl, olar bir zat tapmaly kemçilik. Şo Ýok, kemçilik bahana. ýok bolsa olar näme üçin Hawa. sen seni zabit etsinler? Gurbanguly Haýsy Olar magazyna nirede baryp prosroçyny, manysyz haýsy zatlar. magazyna baryp prosroçyndan doly haýsy haýsy telekeçilik magazynyna barsaň, ýarysy prosroçyny magazynyň ýarysy pomoý. Onuň hä bir ses geler, prosroçylaryny sorar-a, bulaň näme üçin dur, näme üçin satýaň? Öz çagaňa berjekmi şu zady, iýdirjekmi diýer-a dogry Wot dälmi? iminne meňki Haýsy magazynyň meňki barsa hamma pişiwoý prosroçyny. däl-le, meňki wot iminne pişiwoý däl. Näme üçin adamlar men bolýa maýonez çykaryp satýan bolsam, men bilen çykyp nahar edýän bolsam, ses ses gelýä maňa, maňa sesiň degişli ýeri ýok barybir. Sen şo sprawkany aljak bolsaň, ine pažarnyň bir giden şertleri bar, ony döredip bolanok. Pul berseň döreýär şo şert. O diýýär gitde basseýn gazdyr diýýär. Men arendada otyryn, men arenda ýerime nädip basseýn gazdyraýyn? Men pažarnyň Puluny diýýän töleýäň sen gazyp nireden bermeli, edeýin men? bermeli. Arenda saňa onýa zatlar howlusynda etdirmeýär. O taý seň Bölejik magazin däl, 600 müň kwadratlyk ullakan ýer. O taýda men basseýn gazaýynmy, stanok goýaýynmy, işgär işledeýinmi? Sen şu wagt indi döwletde kanun talap bar, şu talaby ýerine ýetirmejek bolup, başga zatlar diýýäň sen şu wagt, düşündiňmi? Bu talaby ýerine ýetirende bolýan bir zat. Ýa basseýn Eý, gazdyrmak dursana, aladamy şol? dursana bir dur. Sen Arkadagyň alyp barýan syýasat dogrumy diýýäň, şony aýt dost. Men hiç zada garşylygym ýok, gül ýaly ýurdum bar, hiç zada garşylygym ýok. Onda Ete ejeň seret gamyny 150 manat et iýip Sen bilýän. ejeňi sykarmy sen Ejeňi düşündiňmi? sikeýin, haramy. Diliňe seret düşündiňmi diliňe seret diýýän Ete siltaw seret ýetme 150 diýýän. manat et Bu iýip sözüň üçin bilýän. haramzada Dubaýda bolsaň men seň dabaňy çalýan düşündiňmi? Daýa ejeň sikeýin. Ejesi künti. Seň ejeň künti bolmaly şoň üçin siltaw ýetýäň bile. Künti Haram doganyň. doganyň. Aga ak pida haram doganyň sikeýin zady. Sen mal bolsaň näme üçin meni 4000 manat näle adam işledýäň? Ne ýalan sözläp dursuň o? Malym bar, garam bar, mala seredýän, goýnum bar, hemme zadym bar. Başga ýerden girdeji bar şo zatlar, şoň üçin edýän men. Näme sen? Ýok, meselem Hemme bizem özüň goýun däl-ä. saklajak Sen da ýalak bir esasan nädip saklamaly? Hemme kişi, diňle, hemme kişi özüň we özüň däl diýýäň sen şu wagt. Meňem, meňem krişam arkam hiç zadym ýokdy ýa. Men şolary zähmet çekip gazandymmy, etdimmi şo zatlary, beýleki Şu wagt adamlar sen menden näme ýerkem, Sen näme şu iskem wagt men gara beýleki ugra 6-7 adamdan. million berýär diýip öz diliň bilen aýtdyň-a, dogrumy? Onnoň? Hawa, 6-7 million aýlyk alýar, görýäňmi? 2000 manada ýetenok şo pul. Onnoň? Şol normalny ortalyk 2000 manada alýar adamlar aýlyk, onam alynmaýan kän. Şo pul bilen nädip geçinmeli adam, o gapdandan bir gurluşyk etmeli, ýa bir jaý salmaly, Ýa ogul öýermeli, gyz çykarmaly. Bolýamy onsoň seňki ýalak o näçe goýnum bar, nämäm bar diýip otursaň. Hemme kişide ýog-a şo goýny, maly ýog-a hemme kişide o. Sen bir göz görtele ýalan sözläp durma dagy bärde halkyň Düýn, içinde. düýn bir gelneje geldi. Ýok, düýn bir gelneje Kişide geldi. ýok bolýar, olar şo zat mende-de ýokdy. Menem şo goýun diýilýän zat on sany goýun alyp, on sany goýundan başladym. On bäş ýylda şo zat boldy. Ýere seretdim diýýän. Menem çopan boldum özümem düşünýäňmi bir zada. Düýn bir gelneje bar, postoýanno gelýär, seret, postoýanno gelýär, elindäki çaga, elindäki çaga rak, Sen ýaly, elindäki dur çaga sen rak. ýaly, maral ýekeje bol. Sen ýaly hereket, sen ýaly hereket eden diýýäň. Näme üçin sen menden keke az iýýäňmi, eliň işlänokmy? Ýa kelläň aklyň ýokmy sen? Sen näme üçin edip bileňok? Men saňa aýdýan, men saňa aýdyp durun, men diýýän, dört-bäş sany işdeşlerim şony edýär diýýän, bir gektar oňar bilmedi, suw ýok diýip. Sen nirden suw tapýaň o nemäni? Ýaňky näçe Nirden tapýaň diýýär. Ýok, ol tapýanlar bar, ony edýänem bar, oňa garşylyk ýok. Tanyş nämä gerek suw üçin, o tanyş nämä gerek? Ha? Suw üçin tanyş nämä gerek? Suw üçin nämä gerek tanyş? Eý, hemme kişi alyp bilenok, o normal halk alyp bilenok şony. Gargalada bar aşmat, 100 manadamy, 150 manada bir bassaýka bir maşyn suw guýdurýarlar. Şo adam oçura ýazylýarlar, bir aýda bir gezek içmäne suwy oçur alyp bilenoklar. Ýok gerçek sen diýýäňä. Sen Legenda. özüň ýurt daşyndan Gel suwa. şeýdeli bir munt. Bir munt xx. O ýurt daşynda. Adamlar aşakdaky watandaşlar şu legendanyň aýtýan zady dogrumy? Eger dogry bolsa ýani plýus goýalyň hany göreliň hany şuň gel gel halk bolup Ýok. çözeliňle şuň aýtýan zatlary dogrumy hakykatdanam ýa biz ýalňyşýasmy? Ser Ýa hakykatdan hem şu dogry aýdýar-da Seret. biziňki ýalňyş biz Seret. bütin halk çimoda bir legenda akyllym hany bir ýazyň aşakdan Ýok. plýus ýazyň Ertugrul. gaýrat ediň. Plýus ýazyň Ertugrul. dogry bolsa. Seret. Ýalňyşam bolsa Ertugrul. minus ýazyň. Seret agam diýýäňiz ene şu wagt. Seret özüň ýurt daşynda bolsaň köçede ýatyp turup ýören ba dogry dämi? Aha. Şolar hiç zat, şolar hiç zat edenok. Türkmenistanda-da öz başyňy özüň çaramasaň me saňa diýip getirip berýän ýok lýuboý ýerde-de. Sen daşary ýurt bilen Legenda Türkmenistan gowy bolsa sen näme üçin Ýok. hemme ýeri Gowy seret Ýok, prezident Seret. hemme ýeri diňle Diňle meni. prezident hemme ýerik baryp Adamlar gürleýär. kösenip galyp Baýlykda bilmän çykýar. dördünji ýerde durýas diýip. Lebapda obalarda gaz ýok adamlar bilýäň bize maňa wideo ugradýar garyndaşlam. Muňa seret diýýä gazyň ýanyşyna diýýä. Bile budu gaz ýok diýseňiz ýalňyşýaňyz menem obaň ogluny şu ýaşym 30 ýaşa berjek ýeke jon gazyň ýok wagty men görmedim hiç ýerde. E haýsy obadan aý sen? Legenda bir Dur munt legenda ýekeje ýok sorag haýsy daky obadan gara aý men sen? saňa diňle bir sorag berjek. Diňle meni bir Legenda munt. haýsy Sen obadan bir munt. naprimer Ajda. Legenda sökýärler hem ol gaty gören bolýaňda bara. Ýo ýo sök. dogrymy? Sögmäň Diňle sögmäň Näme? bir garaz kömekden Sög gepleşelim. sögjek la sögjek şony bir haýsy obadan sen bir Sökýärler. bileli sen haýsy obadan. Aşakdaky okaýaň dämi legenda? Ha? Aşakdaky Näme? okaýaň dämi görýäň dämi? Aý ýok, ne barýaň aşagy okap ýetişemok. Sen aşagyny okarlar saňa okamasa men saňa dilden aýdyp bereýin şolaň aýdýan zatlaryny. Sen wara ýörite şu adamlar gyn sen kimligini tanamak üçin içine girmek üçin ugradylan kotakçy sen. Heý heý Sen ugradylanok Heý men maňa özüm seret çagyrdym eý, ony maňa men seret. Sen özüm wara sen çagyrdym diňle bir sen Näme Dubaýda bu? adres ber men seň öýüňe baryp görjek. Seň öýüňe baryp görjek sende näme üýtgeşme waka. Maňa adres berjekmi sen? Sen adres berebilmediň çünki sen Men wara sana hiç zadam sen bermen men gorkup sana. Näme üçin adres sen bermeli? gorkup gorkyň Gorkak içinde ýaşaýan men seň arkaňda dur durýan diňle adamlar diýýän, wara. gorky diýýän, gorky diýen bolýaň da şu wagtlaý. Men Seniň parahat arkaňda hemme zady gül durýan ýaly adamlar näme näme abat üçin men sandy. gorkaýyn? Kimden gorkaýyn men? Sen bolýa adresiňi aýt men öýüňize baryp görjek. Men Bolýa Türkmenistanda ine diňle, adresiňi aýt diňle öýüňize dur, baryp diňle göreýin. bar. Ýok, Türkmenistan gerek däl, Dubaýyny. 3 ýyl mundan öň Dubaýa geldim-ä men. Bir ýyllap kösendim şu taýda. Bergä-de batam gördüm, hemme zadam edip gördüm, dogry dälmi? Kösenç bolsa gördüm men şu taýda, dogrumy? Onsoň, onsoň, onsoň. Hawamy, bir ýyl kösendim. Indem şu wagt iki, gelemde men noldan başladym şu taýda. Hiç zat, daha 200 dollar pulum bar, başga hiç zadym ýokdy ýanymda. Nesip, nesip etsin Diňle, daşy. diňle diýýän. Diňle diýýän. Iki ýyllap arenda maşyn sürdüm. Şu wagt iki sany maşynym bar. Ýa birini allamadym, ýa şeýle maşynsyz etmedim, ýa birinden pul almadym. Halal gazandym aýna. Näme üçin beýlekiler gazanyp bilenok? Bolýa, ulam bolsa, kiçem bolsa, Bolýa, diňle. nesip imanyna seret, seniň ýaly, seniň ýaly özüni Bolýa. bildim adamlar üçin Dur, Türkmenistan diňle, paşyna diňle bir bolmaz. garaş. Sen de özüň osýaň, Bolýa, sen balam, adamlar, neme, adamlar, bu legenda. şeýle-dä, o. Aý, Gel biziň Legenda. öýümize, gel onda biziň öýümize Ine gel. şeýle dine Men şu saňa suwsuzlygam görkezeýin, Russiýada gazsyzlygam diňle görkezeýin. meni. Gel biziň öýümize. Gel Mara gel. Russiýada men Türkde-de bolup göremok, Dubaýda-da bir munt dostum, bir munçuk. Neme, legenda. Men Türkde-de bolup göremok, Dubaýda-da bolup göremok. Men Russiýada, men Russiýadaky adamlaryň, halkyň adyndan gürleýän şu taýda. Men-de seňki ýaly işlejek şu taýda, dogrumy? Seňki ýaly ikisi iki-üç maşyn aljak, baýajak, menem baýamana geldim şu taý, keýp etmäne gelemok hemmämizem. Indi men häzir şu taýda işlejek bolsam, Men turist dizele geldimmi 3 aýlyk? Ondan. Mhm. Ondan men bir ýerki işe girjek bolsam normalny, ýa bir ýerde işlejek bolsam, hatda taksi kireý etjek bolsam, men patent, men menden patent soraýarlar. Sen nalog töläňok, nalog tölemeli. Patent bolmasa bolanok diýýär. Indi men näme etmeli? Indi men häzir özbek bolup gelsem, patentiňi töleýäň, mesele däl, işle. Täjik bolup gel, patentiňi töleýäň, mesele däl, nirde işlärsiň, işle. Bolýar dos ine men seň şu soragyňa jogap bereýin ha. Men şu taý menem şu tak geldim ha şu wagt meň edýän işim şu taý nelegalnyý. Kireý etmek bolanok menem seňki ýaly şoň ýaly kireý edýän zat edýän. Hemme hemme zat edýän şu taý dogry dämi ýa Ana şu tak şony gelip şony üç indi ýyl bäri seret diňle diňle meni jan dostum dostum bir siziň ha. sen ýo Ha. bir minut seň sözüňe men ýadymdan çykmanka aýtjak legalny diýdiň dogrymy sen näme üçin legalny galdyň näme üçin dokumentany işläňok. Men Ha? Näme üçin arkaýyn legal dokumentany legal işläňok? işlemek bolanok. Legal etmek bolanok. Menem halkyň hyzmatyny Näme edýän üçin sen bolanok şol näme üçin bolanok? Bütin Owganystanda bolýada Türkmene näme üçin bolanok şo doganyňyz keniň legal legal Bärde, näme üçin biz bärde, işläbilemzok? bärde taksi hiç kime de bolanok taksi etmek bärde aslynda. Hiç kime Aslynda bolanok. Diňe, bolanok. diňe taksi Hiç parkdan kim şo aha. maşynda da aýlyga işle taksi park bar. Şolarda aýlyga işläbilen olaryň berýän aýlygam nam ne ustраивает nahуй и всё. Iki ýa 600-700 dollara biziň Dubaýda gazansaň hiç zat edip bolanok. Men nelegalny işledim. Türkmenler bar, dogrumy? Ilk-ä gazaklar bilen Hawa. işledim. Tur tur etdim, ekskursiýa etdim, adamlary oňa oňa äkitdim, getirdim, dogry dälmi? Seň aýdyşyň ýaly şu taýda Hawa. bir ýyl iki aý wizasyzam gezdim men şu taýda. Ştrafam töledim Aha. şu taýda. Hemme zat töledim, hemme zat etdim. Ine diňle, ine meňki ýaly ýene şu taýda şol işi edýän oglanlar bar, ha. Dogrumy? Olar entägem menden öň başlanlar, men tägem arenda maşyn sürüp ýörler, arenda alyp ýörler, özleri edinip bilenoklar. I, wot, jogap şu taýda näme üçin, dogry dälmi? Sen edindiňde ol Hawa. edinip bilenok, dogry dälmi? Patamu şto olar çekýärler, içýärler, küntä gidýärler, keýp edýärler. Ana şoň üçin edibilenok. Bar onam, Bir tarabynda onam haram gel bar, bir dost, tarabynda yrs, yrsgalam bir tarabynda bar. haram. O, yrsgalam Ýok, bar. diňle-de jan Ony dostum, diňle. etmänimizem yrsgally Men, bolmaz. ýok, bolýar, men aýdyp bolaýyn-da janam. Mhm. Olar ýa bir Aýdyp zatlar diňle. çekýärler, narkotik bir zat, ýa bilen diňe ganjyk bilen küntä gidip zat edip, ana şoň ýaly olar. Bir tarapynda haram bar, olarda gazanaýyn diýen niýet ýok, düşünýäňmi? Birazjyk käwagt hiç hili krediň ýok wagty benzin guýma pul tapmaýan wagtym bolýar. Adam birazjyk kredi Bolýar men pul gazanjak zat üçin stras edýär, Allatagala berýär saňa. Düşündim diýýär. Ha. Bolýar, men bir müň soragyma jogap berjeňmi sen? Sen aýtdyň kösendim diýdiň, noldan galdym diýdiň, bir giden pulum boldy diýdiň, hemme kişem şon ýaly bor diýdiň, dogry dälmi sen aýtdyň şo sözi? Hemme kişem edibilýär diýdiň şony, dogry dälmi? Hawa. Dogrumy? Aýtdyňmy şony? Aha. Şo Hawa dünýäde aýtdym, näçe hawa. sany milliarderler bar, birinji ýer, ikinji, üçünji ýer, o uly kompaniýalaryň başlygam hemmesem noldan galan, ony näme üçin sen şolar bolubileňok onda? Senem bol-da şolar, näme üçin sen şolar bolubileňok? Näçe millioner, Men milliarder bolup şu bileňok? Şolaryň noldan galana. Hany men senem bolan hemme kişi o milliarder zat bolmalym, sen milliar, olar milliarder boldy diýip. Men milliarder günüm normalny geçip dur, normalny gazanyp durun, boldy şol maňa. O milliarder bolmak üçin ine biznes açmaly, eýtmeli, beýtmeli o zatlary men kellämi agyrdasym Ýok. gelenok, düşündiň? Şul işimi edýän, şul usturaýmy, tapýanym ýetýän boldy maňa şol, düşündiň? Ýok, ýok, goý, seniň onyň jogap bolmady. Jogap, näme jogap gerek dostum başga? Ýok, näme üçin hemme kişi millioner, hemme kişi sygyrly, hemme kişi beýleki o bir sürü mally bolsa bolýamy ondan şu durmuş bolýamy şonda? Koneşno hemme kim deň bolsa koneşno bolanok ol. Pa, polibom pes Şonda şo gatlak deň gerek o bolmak üçin taýda. şoňa şoň üçin hökümet gerek. Normal şu adamlar deň bolmak üçin hökümet gerek. Sen şo näçe ýylda ýeten bolsaň, normal hökümediň bolanda sen bir ýylda ýetýäň şo zada. Hökümediň şu baýlygy bilen sen bara. Düşündiňmi? Ýurtda kredit görmeýäň sen o öýüňde arkaýyn öýüňden ene-ataň ýanyndan ir örýäň. Döwletiň bolsa-da. Dubaý ýaly ýaşamaly Dostum, döwletiň. Biziňkiler o Dünýä Özbege gidip, Ýok, gowy bolsa Özbegistana, Täjige gidip işläp ýörler o Ene, indi. ene-ata Öýüňde işlemerkeniňde öýüňden çykmanjyk. Näme üçin çykýaň gowy bolsa bize şo gowy däl bolan. Entek ýene bir sorag garaş bir munt. Bir diňle bir munt. Täze ştraflar 50 manatlygy 200 manat boldumy diňle. Boldumy şol? Aha. Boldumy şol? Indi şol 200 manatlyk Bol ştraf eşitdim adam bilemok ben näçe onu. günde gazanýan puly? Hasaplap bersin Türkmenistanda Ýa sen işleýän näme adamyň üçin bir bolýa? Näçe Dur näçe günde entek men gazanýan pul bolsa sen men näme üçin ştraf edýän? Näme üçin edýän? Etme sen. Eý, men Etmeseň maňa hem men jogap ştraf goýma, etdim diýen jogap bar beren saňa. soň men saňa aýdyp berjek. Näçe günde gazanýan puly 200 Aha. manat günlükçi işleýän adamyň? Şony aýdyp ber sen. 200 manat näçe günde gazanýar Bir, günlükçi işleýän? bar bir günde, bir günde, bir günde Bir dara. günde gazananok, bir günde gazananok. 3 günde gazanýar, men saňa aýdaýyn. Bir günde gaz ine men özüm bir günüme günlük alýan 200 manat alýan Türkmenistanda. Ana bir günde Ýok bardyr, gazanýar. günlük 200 manat alýanam Onda bardyr. seret indi. 200 manat alýaň sen, dogry dälmi? Daşary ýurtda ne şon ýaly strafyň bahasy bir günki işlän puluňmy şony aýdyp ber hany. Jan dostum, seret indi. Şu taýda men saňa Ýa. oý dur bolýa diňläý jan dostum indi bolýa şu soraga jogap berjek men saňa. Şu soraga näme Şol Düşünmän täze ondan aýtdyň. otuza çenli düşýän radaryň puly yştrafy seň bir gün işlejek hakyň şony aýdyp bermi sen bir günde alýan bolsaňda 200 manady. Dostumjan şu taýda radar ýekeje birje radar üçin men 2300 dollaram töläp gördüm şu taýda Dubaýda. Birje radar üçin. Ýok. Men Ol bir günüm konkretny 2300 dollar döwlet tarapyndan tapamog-a. kesilen nyrhy bar aň o. Jan dostum düşünäý men saňa düşündim. Men şu taýda 60 powşeniýa skorost üçin 2300 dollar töledim şu taýda. Birje radar Seret, üçin, birje bolýa radar. bir munçuk Men bol iki bolýa. bir minut Maral. Şu 2300 dollar puly men hä şu taýda. Baryp 20 gün işläp tapýan şu taýda düşündiň? 20 gün işlänim birje ştrafa gitdi. Ondan näme o näme diýjek? Ondan Seret, günde şonýa ştraf alyp ýörsüň Şol ondan. Başda gelen wagtym bilemok iýdim ştraf aýma müň dollar müň ýarym dollar diňe ştraf tolýadym başda. Indi bilýän nirde radar bar näden raşoý ştraf gelýä o zatlar bilen indi edemok şo zat bolýa aýma 200-300 dollar bolýa ştraf. Seret bolýa men seret o bir munçuk Seniň seret üçin oba bar gidýän-de men. dollar ştraf töledim Ajdar bir munçuk men oba gidýän-de men Gargala gidýän welin ýanym çagaly kiçijek ine ýaranok welin taksa münýän. Meň maşynym ýok-da. Hawa men taksa münýän. Taksa aýdýan meni Sowetskide düşür diýýän. Men Sowetskide ýaşaýan. Düşür meni Sowetska diýýän men Sowetska girip bilenok. Nomeri Balkan, a men elim suw ýaly çagaly. Biram däl, iki sany goşum bar ýanymda, obadan gelýän. Süýt, çörek, bir elin damaşyn zatlar diýip alyp gelýän. Men şo zatlar bilen näme üçin münen taksim bilen öýüme gelip bilemok. Näme üçin? A men şumat Dubaýdan Ajmana gitjek bolsam, Şarjaň maşynyndan Ajmana, Ajmandan hemme ýere geçip bilýän-ä. Men O taýda propiskam seret, men seret. propiskam seret Aşgabat bolup, men Eýrandan jaý alyp bilýän, Dubaýdan, Türkden, islän ýerimden jaý satyn alyp bilýän. A meň propiskam Aşgabat diýip, men Marydan jaý alyp bilemok, men Daşoguzdan jaý alyp bilemok. Näme üçin? Indi seret Maral jan siz bara bir zadyň diňe bir tarabyny öz tarabyňyzy görýäňiz. Beýle tarabyny göreňizok siz düşünýäňizmi bir zada. A hemme maşyny Aşgabada goýberseň mysal üçin ýol probkadan ýaňa ýöräp bolanok şo taýda düşünýäňmi? Ýöräp bolanok şo taýda. Ýok, Ýol meselem şäher şumat uly sen däl-a pikir Dubaý. et, sen şumat Dubaý seret Dubaý bir mun bir Dubaý mun. nomerde maşyn sürüp Şarja gelip bilmeseň Ajmana gidip bilmeseň näme etjek? Gowumy şol? Muňa seren. Şoň gidip bilmezem diýip zat ýok. Şo taýda peresat edip bilýäň-ä sen dogry dälmi? Men meselem Dubaý ýaly uly däl o çagaly Dubaý, goşly Aşgabat Dubaý maňa o näme bilen. üçin Ondan men bir bölegi Aşgabat o Dubaýyň. Ýok Muňa men uly näme uly üçin şäher bir uly bilen ýurt maşynymda däl-ä. hemme ýere girip çykyp bilemok. Muňa seret. Men saňa ýaňy jogap berdim şu Şäheri soragyňa Maral sen. hapalaýarlar. Aşgabat Probkadan hapalaýarlar. ýaňa Kirli şäheri hapalaýarlar. welaýatyňkylar, kirli. Probkadan ýaňa, probkadan ýaňa, Kirli probkadan ýaňa welaýatyňkylar. ýöräp bolanok ýolundan düşünýäňmi? Ana, şo taraplaryndan Welaýatlar göräý bir şatyr, zadyny. şu welaýatlar şatyr, Marruh, kirli, marly ke welaýatlar. Kirli, Aşgabadyňkylar meselem. gaty asuda, päkize bolansoň. O şä- şäheri bizi Jan paýtagt dostum tapalaýar. päkizelikden däl Paýtagtyndan ho. ýöräp bolýada imin Aşgabat näme o piliňkiden gaçdym ol. Beýleki Stambulda ýöräp börler başga döwlediň maşynlarda Jan dostum Aşgabat näme ol. Dubaýda maňa seredäýdä Dubaýda üç sany trassa bar ol şäheriň içinden geçýän ha. Hemme şo trassadan ýöräp ýöreýär. Trassa on liniýa. On liniýada gymyldamaýar probka bolýar şoň ýaly düşünýäňmi? O şäher Aşgabat oň ýaly ýol ýok a ullakan ýol ýok a taýda. Ýapylmaka adam adamlar gezip bördüler hiç kim ýolda galyp ölenokdy şo wagtam ýol ýapylmaka adamlar. O Eý bolýar siz Saparmyrat diňe Döwran, diňe özüňiz Saparmyrat özüňiz Döwran. wygodny tarapyna seredýäňiz o diňe le. Başga Saparmyrat tarapyny Döwran göreňok. wygodny bolman bize wygody bolmasa nämä gerek ho ol ýurduň nämä gerek halka wygoda bolmasa. Näli gürrüň etýäňaý? O biz girip arkaýyn girip çykyp bilmejek bolsak, Ýok, o ýok, paýtagtymyza galyp bilmejek bolsak nämä gerek bize? Halka. Öz ýurdumyzda ýaşap bilemzok ýöne Dubaýda ýaşap bilýäs men haýran galýan şoňa. O näme üçin o ösen dördünji ýerde dur gazy nebiti boýunça-da interneti ýok şonam aýdyp berem. VPN bilen Aýt girmeli görgü. E, jan dostum biziň bu biziň Gaz ýurt, o ýok, ho, ýurtlar ýaly gaz ösen ýok. ýurt däl her o. Ýo näme üçin Ýok. internet Aý, ýa näme telewizorda ösen hä biz E, kosmos bolýa. derejede ösýäs. Bize aýlyk gerekkä, galdyr galdyranyňyz gerekkä, Legenda ýurduň sen kim gaty aý legenda? halk halk halkyň Düşünmedim. hal ýagdaýy kosmos derejede ýokarda Sen diýip, kim? hany öwünýä öwünýäler hä. Dur, Telewizor. Sen duruň, kim? duruň gürlemäň hiç. Hiç kimiňiz gürlemäň. Şu legenda kim? Adam. Seňki ýaly adam. Adam. Sen adam bolsaň şu wagt adamlar saňa bir zat diýýän bolsa başga zat diýýäňmi? Başga zat diýýäň däl men bir zady Adam beýle däl ol, tarapdan adam dilinde gürleýär. Dur Aşgabatda pro Aşgabatda probka bolýar. Aşgabatda näme bolýar? Başda dost. Ey dostum seretjek bolsaň wara başga tarapyň kän bolsun bir zada. Äý hemme Ýok, kişiň oň gözüni tarapyna görüp duran Türkmenistanyň gaýrat gözünde edip ýok. bir allamaýda hemme kişi görüp dura bolýa hiç kim bilenok diýseň onda allasaň Bolýa, bolar. seret, Halkyň bolýa. görüp duran zadyny allamaýda o. Bolýa, ştraf diýip gürlediňiz ýaňy dogry dämi? Ha, 200 Hawa. manat dollar zat diýdiňiz dogrymy? Hawa. Şu Dubaýda iň Hawa. arzan ştraf 110 dollar. Men günde iň maksimum gazanýanymam günde Maksimum şuny pizde gazandym diýende 200 dollar gazanýar men şu taýda. Ýöne bir sar sar liniýany bassam, liniýany bassam 110 dollar şu Legenda, taýda. legenda bir minut diňle. Indi seredin Dubaýyň halky näçe aýlyk alýar şony aýdyp bermi sen? Dubaýyň halky, hawa, Dubaýyň halky üçin ştraf. Hemmesine kanun bir deňlik turistlere aýratyn ştraf, öz halky üçin aýratyn ştraf däl Ýok, bärde. oň ýaly deňlik hemme üçin deňlik ştraf hawa. Hawa, deňlik. Şu taýda adamlar sen ýaly men ýaly Olar saňa gelip şoň üçin bärde turist bolup saňa saňa turist bolup ştraf et diýenok meselem saňa gelip işläp şonça ştrafa düş diýenok Dubaý Türkmenistanyň içinde işlejek bolsaň günüňe 200 manat ölýänem bolsaň men ine men aýal bolup gazanyp bilemok men näme üçin Dubaýdan prawa alyp diňle Dubaýdan prawa alyp men maşyn sürüp bilýände näme üçin Türkmenistanda prawa alyp bilemok men. Birleminçik menem Näme üçin urlaýyn alyp bileňok? Türkmenistanda Türkmenistanda Birmint alyp Maral bolýar legenda. prawa. Alyp bolanok. Seň näme üçin seň Alyp seň näme bolýar, üçin näme üçin alyp watanyňda bolanok? birmint bolýa x birmint le ne Maral legenda diňle. Barmyň legenda? Bar bar. Näme üçin sen türk ýurtda watanda öz öz maşynjyňy alyp kredit al sen ýen al ýurtda şäherde neme Yandex bolýamy Uber bolýamy açyp bara işläp öz öýüňden öresiň gelenogaý iki sany maşyn üç sany maşyn alyp özüň ýa bir kompaniýa açyp Türkmenistanda näme üçin edesiň gelenok şo zatlary näme üçin Dubaýda sümsünip ýörsüň sen özüň öýlenmänsiň entek näme üçin ýurtda gezesiň gelenok Her seň kimiň dost Ara seret seret. men Seret seret indi men saňa şoň sebäbini düşündireýin. Açyk gürle açyk. Bolýar men saňa aýdaýyn. Kartina men saňa açyk oýnaýar. Men şu taý näme üçin gelenimi aýdyp berjek men Legenda saňa. bir min. Ertuğrul Ha. gece men diňläýde birjem gürläý bir Hemme, aý, hemmäňem bara Türkmenistanda bara normalny iş ýok, ýaşaýyş ýok. Şoň üçin bardyň, dogry dämi? Legenda Men oň boldy üçin gelip gelemedim. karta açjak bolup, ýapjak bolup durmy? Eý, maňa Hemme kişem şon ýaly ýagdaý bolup gaýdýar. Goý, goý, Bolýar. başga gürrüňiňizi goýuň o şu wagt. Ýöne Başga gürrüň diňläp, goýjak. diňläp, Diňle, diňläp, men diňläp diňlejekmi? oturma. Karta Sen şu açar wagt ýalam zat nirede? ýok, ýapar ýalam zat ýok o bärde. Legenda nirde sen şu wagt? Dubaýda. Ha? Dubaýda bolsaňam sen Türkmenistana haçan barýaň yzyňa? Hı? Haçan Her barýaň her Türkmenistana? ýylda 2-3 sapar baryp gaýdýan. Ýylda 2-3 sapar barýanyň bildirýär sen Ýa, be- legal dokumentsiz gezip dur ola ýok o 2-3 sapar barano dokument ýok. Ýok, Dubaýda Ýok, dokument almak ýok. aňsat, dokumenti bardyr. Dubaýda dokument almak aňsat, ors daşary ýurtlar ýaly, puluň berýäň, alýaň. Baraňsoň Problema däl bärde. Geljegiň näbelli diýip gaýdýansyň-a gaýdanda. Ya ondan. Dostumjan, men Dur, legenda. Açyk Diňle, sen pikir etýän bolsaň, näme üçin Türkmenistanyň içinde türkmenden türkmene ynam çatyny berip bolanokda, daşary ýurda barsaň, liboý bir ýurtdan Hawa. sen ynam tatdy. Liboý parka berk goýberýär. Hawa. Liboý Näme kişi şolar berk ýaly? goýberýärler. Näme üçin Türkmenistanda bir-biriňe berip bolanok? Ey men inanç Tabii, haçan hiç tabii. zaten bu dokument. Dokument size Ulan maşyn şol soramaýan men onu ýerler Gyrgyzystan soraman. Bişkekde. Gaýsak bize de Bolýar. prawa berýän görkezýän. Bolýar, bizem Boldy bar, ýöräýen. ondan Üýtgeşik maşyn zat bilen ýok, hiç prawa kimden ýörýär boldy. soramok bärde. Ýöne şu zatlary diňläýiň-de, biraz akla ýetiräýiň bäri. Şu zatlar şeýdendirler bir sebäbi bardyr. Şoň üçin edilendir şu zatlar düşünýäňmi? Şo sebäbi bar şol şol Sen haramzadalar bar bilýäňmi şol şolar sebäbi ogrular sen bilýäňmi? ogrular biziň halkyň Sen bilýäňmi? gözüni gözüni gapmak üçin edýär şo zatlary halkyň beýnisini Gözüni ogurladylar. gapmak üçin. Hawa narsist öňümde oturan bar Gurbanguly şo narsist şol adam. Näme üçin Nazar çüýrük edenini edip bilýä hemme zady sud edeňde gürläbilenok aý Nazar çüýrük hemme zat Dubaýda edýä. Kim vurdu? Gabyr boldy. La işländir olam firmasy Ýok, bir munça XX-e bir zat diýjek bolýan. Türkmenistanda kanunda bar 40 ýaşa ýetmedik aýala prawa bermek gadagan diýip, a daže adyňa maşynam goýup bolanok, sen-ä ol prawa almak diýýäň. Haçanda bir paçka, iki paçka berseň, onnoň saňa prawa berýär. Meň elimde okady hatymam bar, ekzamene-de salmadylar ýaşyň ýetenok diýip. Seret onda. Ýa, Näçinji ýyl dogan, sen ýene bir 95-nji ýyllar taraby bar. näçinji ýyl neme näçe ýaşynda bolýar 95-nji ýyllar näçe ýaşynda bolýar? 30 ýaşymda. 30 bolýar. 30 ýaşynda bolsa boldy Aha. seret onda. Sen häzir efir ýapda jaň et maňa men saňa hawa zenan maşgalaň adyndaky maşyn görkezjek biram däl iki sany maşyn görkezjek. He, Jaň et eşitýäňmi? maňa Men öçürde. goňşulamda-da, men goňşulamda-da doly görüp başyma ýapaýynmy? Pul berip edilýän zat. Sen Ýok, maňa onda puluny töle men alyp görkezeýin. Boldy Men seret sen maňa boldy pulumy seret töle. seret ýok seret diňle doganjygym diňle ýekeje munt Dubaýda dogrymy puluň bermeseň Aha. saňa men maşyn diýip berýän barmy. Meň maşynym Ba. elimde diýýän. Meň maşynym elimde näme Ba üçin berýän. adyma goýup berenok. Abi Sen maşyny onda maňa öwrenok, maşyn beriň, prawaňy maňa maşyn ber, öwrenýär, haýsyň maşyn atalaka. berilýär? Eýer aldy Ýok, ýara prawa ber onda. uçar. Ine, seret. Ýok, Adalat, seret agamjan, men ýekeje munt diňle, men hiç hili gara nemämem ýok. Ýöne prosto men diýjek bolýan zadym, nirde bolsaňam özüňe Ejeň bolmaly, elinde özüňe puluň bolmasaň bolsa hiç nä ýerde-de Türkmenistanda ejeň metjitde ymam molla Öz, dikýän eý, o meniň eşitýäňmi bagyşlaň Türkmenistanda bolýar. özüň oňa hiç ýerde özüňe näme üçin kanun döredilýär ýurduň içinde? Näme üçin kanun Ýok-laý, döredilýär? kanun, Kanun. kanun hemme ýerde-de, kanun hemme ýerde-de bar. Men häzir saňa ejeň sikeýin diýip sögsem, sen hawa meň üstümden keýs Kanun açsaň hiç näme ýerde-de edýärler ýok. meni? Kanun nirde bardygyny aýdaýynmy? Haçanda garyp Kanun hem ýalňyşýar-a şonda bar o Ýok, kanun ondan kanun bärde hemme kanun ýerde-de ýok o bar. ikiz. Eý, Kanun. agamjan seret, Eý, ýekeje Ne munt, men kanun saňa bar? sögsem, Türkmenistana, eý, Türk Barsana Sen jaý diňle, paýlan bir ýer munt bar men şoňa şuňa bir barda zat jaý aýtjak. gerek Sen diý diňle, saňa jaý sen berýärler. Dubaýda, eý, bir munt şuňa bir zat aýtjak. Sen Dubaýda, men Dubaýda. Sen maňa ne daý bok bir zat diý-de gör Dubaýda köçede maňa. Men seni hawa, polisiýa dogry. çagyryp näme edýän? Türkmenistanda näme edýän? Hiç zadam etmeýän. Polisiýa kanun Ýegendiň ýyrtyp bolsaň, goýberýär. ýegendiň moýşi bolsaň edersiň ondan Ýaman bärde gowy zat ýok. edýärler, ýaman gowy Evet, edýärler ojagyny Ýaman Türkmenistanda. näme gowy Türkmenistanda o edýärler zatlary, eý? Bolýa. Türkmenistanda Bolýa. o Ikiz zatlary bir bilmek munt. üçin sen özüň Bir munt bolýa. Aha, Sen neme diňleýän, diýdiňdä diňleýän. kanun bar diýdiňdä Türkmenistanda bar-a kanun dogrymy işleýär-ä. Aha, hawa. Dogrymy? Indi seret Hawa. arada Maksat diýip Maksat Türkiýene diýip bir Marydan Maryly şapakly bir oglan nemede göni TikToka çykdy-da wideo goýdy. Men diýdi şu Nurynyň diýdi Talybyň diýdi biraz tohum tijine ýetdi. Şony diňleýänleriňem tohum tijine ýetdi. Şoň garyndaşlary hemmesiniň öleni ölmedigiň barynyň tohum tijine ýetip çykdy. Indi hökümet hökümet bolýan bolsa näme üçin kanuny ýagdaýda şoňa çäre görenok? Hany kanun barmy şo ta kanun boldugymy şo. Sen şony seret bolýa ýöne köýje men Öý saňa näme mysal getirip görkezjek etmedi? ýok düşün düşündim agamjan seň diýýäniňe ýöne ýekeje muny seret ýekeje mysal getirip görkezjek şoňa men men hiç zada goşulamok maňa hiç zat diýmäňem men hiç zada goşulamok prosta meň diýjek bolýan zadym ýekeje zat mysal getirip görkezeýin sen peşehoddan geçmän başga ýer Kim goşsun-ow? Seret Dur diňle bir diňleýärler şu ikisi bir bir zatlar bir çapa çabalanýar özi. Ýok agamjan seret peşehoddan geçmän başgarak ýerden geçseň hawa seni görýärler näme görýär kamera görýär dogry dälmi? Hawa. Şoň üçinem saňa ştraf töledýärler dogry dälmi? Hawa. Töleýän töleýän. Saňa şo Hawa töleýän töleýär dogry. Tölemeýän tölänok. Hawa. Kanun barmy? Tölänok däl. Sen bir. Seret, meni tanamat diýip gaçýaň dogry dämi? Meni tanamat diýip gaçýaň. Sen näme üçin dakansa gidişi bileňok şoň bilen? Kim diňleýär ol seni? Ikisi kim diňleýär seni? Kim diňleýär? Heý, borda. Eşitýäňmi Sen seret? gaçdyňmy? Men bize gaçyp göremok. Heý, boldaý maňa tarap, maňa tarap ýöremäň-ow men hiç kimiň Ha. ýüzüni ýuwamok men Ilk hiç kimiň seret, ýüzünem ýuwamok. ilk Maňa seret, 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 maňa gyzykly peşehody däl. diňle. Türkmenistanda diňle. Men Seret, hökümediň ýüzüni Türkmenistanda ýuwamok-ow. peşehoddan Siz geçseň diňle, jaň adyp bolýar Onda birine. näme? Tanşyň bar, jaň edýäň, aleý gürleş diýip kanun ýyrtýarlar şo taýda. Köçede maşynda gyzylla Hawa. geçýäň-ä, gaýa jaň edýäň, tanşyňa jaň edýäň, gürleşsene meni saklady diýýäň welin, o-da kanuny ýyrtýar. Sen Dubaýda jaň edip gör birine, Moskwada jaň edip gören birine, diňlemeýär seni. Olar kanuny ýerine ýetirýär sebäbi. Bak. Aý ýok. Kanunyň, kazynyň, kazynyň pula ýatan ýerinde Ana Burak geldi. Salam aýk. Salam aýk Nuran. Aleyküm selam. Barma. Ay şeýdip gürlep Bar oğlum, bar oğlum. Men, men seret, men hälden bäri gürlemän otyrdym, men hiç zada goşulamogam, hawa ol dogry, bul dogram diýemok, prosto meň diýjek bolan zadym şu taýda hemme kim özüni oňarsa, lýuboý ýerdedem hawa günem gowy bolýar, ýaşaýşam gowy bolýar. Lýuboý ýerde-de eliňde, lýuboý ýerde-de Hä, indi sen diýjek bolýanyň. Özüni oňarýanlar barada däl-de, özüni oňarmaýan pes saýan adamlar barada düşündiňmi? Şolar oňartmak üçin Ýok, şul adamlar bilýän, hereket edip ýör, özüni bilýän. oňarýan. Nuragadam Agamjan. özüni oňaryp ýör, Maralam hiç kim hiç zatdan kösenenok. Ýöne pesde ýaşaýan Hawa. adamlaň hatyry üçin Hawa. edilipdir. Ýok, Zat, agamjan düşündiňmi? men düşünip, düşünip otyryn, düşünip otyryn oňa. Menem düşünip otyryn. Men ýöne şu wagt hiç zada goşulamok, hiç zat men diýemok. Ýöne men saňa diýen zadym hemme ýerdedem özüňi oňarmaly diýdim men. Onsoň siz maňa sorag berip başladyňyz. Seret, Seret, indi seret bir X munt. gowy Özüňi oňarmaly bolsa. gowy taraba ma Bir munt, bir Türkmenistanyň. munt. Men erbet diýjek däl hemme zadyna. Naprimýer Balnisa barsaň biraz çagaly çugal barsaň azajyk egilşik berilýär, berilýär däl men özüm gördüm men çagalam ýaramandy ýa etmände ýa ejem ýaramandy, ejem aýryldy. Wada welin azajyk Allah egilşik rahmet berilýär. etsin. O tarap Gideris. o taraplaryna men sag bolsun. Ata kanun birazajyk pes bizde. Pul Gowja kanunyň orny pul. Ýok. Hawa. Onam Mesele neme etjek bolmaň, boljak X. bolmaň. Hakyky zat aýdýan nara men o karta açjak bolup oýnamok, ýapjak bolup oýnamok. Pul kanun sen adam adam öldürip, adam öldürip türmeden galany gördüm men. Biliber. Adam Ýok, öldü. kän oglan ýaly, kän. Seret indi, deme, X, Men diňle. indi haýran galaýsyn meni. Bir minut, watandaşlar. Men öýüme giren alkaşy, men öýüme giren alkaşy itip çykaranym üçin alty aý kösendim o men. Itip öýüne çykaranym üçin. Men alty aý kösendim o prokuraturadan, prokuratura gapydan. Alo. Men adam öldürmedim, men öýüme alkaş girdi. Onam itip çykardym. Çykansoň o gidip urşupdyr. Maňlaýyny ýap ýyrtdyrypdyr, onam Seň, baryp seň boýnuňa-da galdy. Boldy şeýle, şul etdi diýýär maňa-da. Men, men ony eýdemok. Men diňle ol ýeke Alty aý kösendim, şo prokuratura men bilýä etmedigimi şony. Bilýä, näme üçin meni köseýär bilýäňmi? Iň soňunda uçastkowoý bilen awuryň diýen zadyny bilýäňmi? Getir 50 000 manat ber reski ýapaly diýýär maňa-da. Ine men ýüregim agyrýar. Şunda 50 000 manat ber maňa diýýär, men diýýär, ýapaýyn diýýär şu işi. O men ekspertiza gitdim, hemme ýere gittim, boş çykdy, dogry dälmi? Ondan soň men näme üçin ýene çagyrýarlar? Akmyrat jan ýekeje mün galan men hiç zada hiç zada goşulamogam hiç zat edemogam bilemogam göremogam men şu ýöne şu tema gerekmi? Çykanlar çyk hiç zada goşulmadan çyk dara goşulma biziň aramyzda goşul. Biri Goşulma biriňiz dostum bilen bir saňam tarap gel sögüşip senem bize gerek otyrsyňyz, dä. eý diýip otyrsyňyz, beý diýip otyrsyňyz. Gerekmi şo Sögüşemizok zat? biz düşünişip otyrys. Biz sögüşemizok Ýok, düşünişip biri otyr biriňiziň diskussiýa toruny diýilýär. ýetip dursuňyz gerek. Düşünişmeli düşünýän zatlaryny düşünmeli. Ýok, Belki Men diňle adam a biz o biz biz perişde däl biz dostum biz adam biz ýalňyşmalam dogrulmalam büdüremelem öwrenmeli şeýdip öwrenmeli ýoly. Düşünýäňmi Men gödek? şonda bar-a dilim, men şonda dilim açyldy danym diýdim-de, men şun ýalak adamyny gördüm-ow diýdim. Prokurora iň soňunda bagtyýarlyk. Bir minut men diňle. Neme diýdi, aga öldi bagtyýarlyk bilen. Men şoňa diýdim, adam öldüreni gördüm-ow diýdim, şoňa sen iş gozgap açybiljekmi diýdim, sen köp gürleýäň-le, çota diýýär maňa-le. Sen şoň işini açyp biljekmi diýdim, sen erkek oglan-a. Sen şoň işini açyp biljekmi diýdim, şuň ýalak ýagdaýy men gördüm diýdim, sen edibilýäňmi şony diýsem, sen köp gürleýäň-aý çota diýýär. Maňa şol. Men ýadamsoň diýdim ha ony diýjek däl men o gürrüňini ýöne şol ýadamsoň diýdim. Bolýar adamlar. Sen edibilýäňmi diýsem edibilemok diýip bildi-de boldy. Bir mut Sebäbi ýeke özi jümüt ýatyr diňle-de. işi. Ýagny Türkmenistanda gürlemek jenaýat eken da. Bir mut diňle. Hawa. Sen 40 gürleýäňmi diýýär şeýdip. Iki. Be sorag berme wapşe jenaýat o göni neme türme. Hawa. Gowularam bar, sag bolsun. Bölek bıçak onda munda tutulýan ýaňky ýaly. Çilimden asla onda munda tutulýan. Aý, dost, men şu edýän näň bolýan. Aý, görmänräk, eýleräk, beýleräk geçsin diýýänler Dök bar. mikrofonyňy ýapaýda gezekleşip gezekleşip gürläň oglanlar sesiňiz eşidenok bara bir näçe Ol sany adam ýaly seredip otyr ýagdaýlaram bar, gowularam bar içinde. Iki Hemmesem jümüt erbet men diýjek çykjak däl. bir mut men diňläň. Ýöne men şu kösendim bolýan, gaharym geldi-le şoňa. Ikiz sen nirden? Aý. Mary bolsaň ady Juma näme diýdi? Ana şoňa jogap, ha kanun. Aý men o zatlary bilemok, göremok men. Onda kanun bar diýmedi. Çaga ho muňa gep düşündirjek bolýaňyz bara. Bolýala adamlar. Hälki legenda men. Adamlar haýsy nirde bir minus tarapynda akdara nirde bar haýsy ýurtda bar aýdyň hany. Haýsy ýurtda bar? Gazaga gyrgyza barýaň özbege barýaň bar ýerine mafiýa bolsa mafiýadan ol. Haýsy ýurtda minus tarapy ýok ýurt bar. Bizä şu özbek bilen gyrgyz ýaly ýaşatsaga razy, şonda-da sesimizi çykarjak. Bizem razy, biz razy. Bolýar, bolýar, Täjik özbek ýaşasagam ýaly. bolýar, razy Bolýar, biz özbek şoňa-da. ýaly ýaşasaň. Bolýar, özbek ýaly ýaşaýaňyz ha. Iň barkysy on müň dollarlyk maşyny pizdes maşyn baý adam işläp edýärler Gentra münýäni. Maşyn musur prosto dogry dälmi? Bilýäňiz Gentra. Daže maýktofonam ýok zawodskoý şo maşynda dogry dälmi? Şol adam pully hasaplanýar şo taýda. Zato öz ýurtlarynda maşyn önýär biziň ýurdumyzda maşynam önenok. Biz öz ýurdumyzdan önýän maşynam sürjek. On müň O dollar derejä daşary baran. ýurtdan maşynam aljak gel. 10 müň dollar bolýar maşyn aljak Derejä gel maşyn barardan sen 10 müň inte dollar biz alýaň. 1999-njy ýylda ýaşap ýörüs biz 2025-de däl-a nätdiňaý maral biz Ay 99-njy bizden ýylda pes ýaşap ýörüs habaryň biz ýokmy? ýok duraýda Ertugrul dostumjan bizden pes ýurtlar barmy ýokmy şony aýdaýda. Äý şu goňşular Sen baý adam Sen garyp baý adam garyp adam bar diýýär bir Sen emesene sen başga ýer bilen aý biz şunça pulumyz şunça baýlygymyz bilen şular ýaly ýatmana ne dastoýny biz şoňa düşün sen. Özbegistandan zatdan biziň baýlygymyz kän hemme ýurtlardan. 6 million halk bu derejede ýaşamana ne dastoýny sen şoňa düşün. Kemçilik barada däl. Dostum Bolýar diňläňde. Özbegistana gidip işleýärler ha o türkmenler şu wagt. Ýalanmy? Onda eger olar olar bizden pes bolsak nä samsykmy o Özbegistana gidip işläp ýörler. Ýa Gazagystana gidip işläp ýörler. Ha? Aý Men olar özümiz öz işleýäris. problemi bolýar bir zat düşündiräý bir zat bir bir minut bir minut gürläýin-de. Olar Bir minut samsyk gürläýin-de. Nura Bolýar bir olar minut. samsyk çimo olar näme etmesini bilenok olar bar. Legenda Bolýar ýaly hiç duraý-da. neme däl. Hytry däl. Ertugrul. Şustry däl Ertugrul. şondan. Ertugrul bolýar bir minut Aýda gürläýin-de. aýda legenda aýda. Gürläý Seredam gürläý. karoçi ýurtlar bar dogry dämi? E, Dubaý iň baý ýurt dogry dämi tipa? Ýokarda durýar baý ýurt dogry dämi? Barýaň welin gyz Täjigistan ýene ýa Owganystan garyp ejeň ýurt dogry dämi? Şolam şoň ýaly adamlaň baý garyp bolşy ýaly düşünýäňmi janam şo taýda. Hemme ýerde-de bar beýik pes beýik pes bar ýerde bar. O zatsyz bolanok Bar işler ýerde o zatsyz bar. O bolanok. zat Hemme adam baý bolsa düş. ýerde Saňa kim aýdylyp işlesin? otyr. Muňa gep düşündirip bolanok bolýar aý bolýar aý. Kelläm gum bolupdy. Ol siz bagşylaň Legenda. welin bagşylaň Bolýar gepiň legenda. gysgasy adamlaň Legenda. özleri mal bolsa kim günäkär? Legenda Ha dawaý ýene şuňa ýurt jogap ber. günäkärmi? Sen ýaňy Ha. Özbegistanyň maşynyna göwnüň ýetmedik syran bolduň-da, Gentra diýen bolduň, Mhm. ol Chevroletler-de olaň köpüsi bol. A Mhm. Türkmenistanda näme e, Opel münüp ýörler 99-yň, 92-iň, 93-iň ýa Žiguli münüp ýöreni bar. Ol 91-iň, Ne olarda? Onuň onuň o näme onuň o ýaňky nemeden gowy bolýarmy onsoň şo? Özbegistanyňkydan gowy bolýarmy onsoň şo? Näli gowy bolýar. Münýän bolsa olarda-da pes maşyn o Matiz ýene dogry dälmi? Olarda benzin zat gymmat ekonom ekonom gözleýärler. Bizde iň pes iň pes adamda-da iň pes adam hojalygynda-da maşyn bar o. Olarda maşyn serjeň pul toguny gazyna pul tapman ýörenem mat aýda o. Diňle meni. Aý namys straýwt Diňle meni. bir minut bir minut bir minut. Namys straýwt benzin mugt bizde. Namys straýwt iz-za этого не могу такую машину. Bolýarmy onsoň şo? 30 Näme? ýartan maşyna 5000 Ey dollar. mende maşyn ýok ey men iň pedemde bolmasa. Ony näme? Dur bolýa, maşynyň bahasyny hem döwlet kesgitleýärmi? Döwlet baha goýýarmy? Benzinem mugt, aýlygam mugt da ýöne, legenda. Aýlygam mugt. Benzinem mugt bol, aýlygam mugt da ýöne. Mugt işleýär-de. 5 ýyl köne maşyn. O döwlet kesgitleýär maşyny. Çäklendirme goýmasynda 20 ýyllyk goýsun hany 2000-nji ýyldan bärdäki maşyna sokup bilýäň diýsin. Heleýem borun şo maşynyň bahasy 1000 dollara, 1000 ýarym dollara peselmese. Köne maşyn. Ýurt, e, agamjan, şo zatlar ýurt ösmek üçin edilýär, köne maşyn salmajak bolup düşünýäňmi agam? Köne maşyn musur näme etjek? Olarda täzeden işleýärler, şo demiri. Düşünäý agam. Halka 100 dollar berip ýurt ösdürilenok, sen şoňa düşünäýsene bir ilki halka 100 dollar berip ýurt ösdürilenok beýdip maşyn gysanyň bilen halk ösenok halka Ey bolýa aýlyk agam, berip bolýa Özbegistanda, bolýa diňle Maşgalalar dagady oglum, daşary ýurtlarda. Agam, 80% bolýa halk bir daşary ýurtlarda, maşgalalar dagady, ýurt Näme dagady. özbekler, Legenda, özbekler sen daşary eýlä ýurtda dämi, ýatsaňam, özbek beýlä daşary ýurtda ýatsaňam. dämi, özbekler. Ertugrul bir mün Özbekler çykaryp üç aýdan gidip gelýär öýüne. Özbekler gidip gelýärler öýlerine. Üçden üç dört Ay sizem gidip geliň, kim Gidip eliňi gelýärler. tutýar? Dak ediň, Özbek üç aýdan gelip sen o Bir bilýärdiň. minut dur, bir minut, bir minut. Legenda, Dubaýdan Özbegistana bilet alsaň 50 dollar, Eýrandan Dubaýa bilet alsaň 50 dollar, Türkmenistandan Dubaýa bilet alsaň näçe dollar? 300 dollar. Tamam, näme tapawudy bar Bärden aňa Eýran 300 bilen? dollar, aňardan 200 dollar. Men bilýäňmi çagalam bilen Eýrandan Dubaýa 200 dollar, 180 dollara geldim. Türkmenistanda näçe dollar? 700 dollar, 800 dollar diýdiler bilet bardym welin. Ýok, 300 bolanda näçe bolýar? 30 million, 30 million bolýar dämi? 6000 manat bolýar dämi dostum? Hawa. Ine 6000 manadyň sen 300 dollar bolanok, dostum 3 manat 50-den hasaplap gör hany. 6000 manat. Hemme O diýse ýurtda, ony utýan, bu hemme diýse ýurtda mundan utýan. bankdan pul alyp dollar alyp bilýäs, bankdan dollar alyp bilýäs, hemme Daway ýurtda karar köselen bereliň. ýok. Bolýa, bolýa, Karar seret bereliň. agam. Garabazarmy ýa Bolýa, bir resmi mundam, bir mundam, bolýa, seret bir mundam, ýekeje hökümet min. bolup, şol Indi bir men resmi kurs ýaly ulanyp bilmersiň ha, o hökümet bolup. Howja. haýsy ýerde ýok Ýo şu zat bolýa, agam, haýsy ýerde legenda. ýok şu zat. Legenda. Seret, men bar, men Ýok, bir ştada mün ýok, Nur Bişkekde aga. Lüboý Hiç wagt ýerde barýar. ýok şol, bizde Dollar ýok. aljakmy, Indi näme boý aljak, wagt banka bar barýar. indi. Şu bärde da Lüboý özem şu wagt wagt näme barýar, o häzir sanksiýa barýar, diýip, häzir, sanksiýa diýip sagat. bar-a bärde. 12-de 1-de Rossiýada barýan, men sanksiýa dollar alyp dollar gaýdýan, gerek goýanoklarym. bolsa. Все равно bar şo zat. Lüboý banka barsaňam berýärler, puluňy berýäň. Lüboý wagt bar, Indi diňle özem men bank şu taýdan öýe ştaryň kursundan alýan. öýe pul ugratjak bolsam, diňle men şu taýda Rossiýada işläp ýörün legenda. Öýe pul ugratjak bolsam, çerez-çerez bankyň üstünden däl-de bir oglan işleýän oglanlaryň üstünden ugratmaly bolýan. Bar bolýa, bar onam diýeli. Men näme üçin meselem öýde mamaşyma pul geçirjek, mamaşym geline perewod etjek, müň, müň manat. Men özüm Aşgabatda öýe pul öýe pul ugratjak, perewod etjek eline. Näme üçin ýurduň içinde edibilemok, men bärden Rossiýadan 1000 dollar ugradaýyn, bir günde barýar, men ýurduň içinde ony edip bilemok. Poçta Bize edip do o ugratmaly, manat dereje biz ugratma. bolýa. O O biz dereje biz 99-njy ýetemok, ýylda siz ýaşap zat ösenok. görüpdä biz, Aý 99-njy ýylda bolýa. ýaşap görüpdä. 1900-njy ýylda ýaşar. Biz o derejä ýetemizok. Aý Siz legenda. zatsa pes entäk Näme bizde. diýse bolýa diýip durmada bara jogap bersene jogap berilmän özüň ýöne bir zatlar düşündiren bolup otyrdyňlaý jogap berilmän Nur aga Siziň zat aklyňyz diýdem gysga bolsa men Nur günäkär aga men siziň diýdem aklyňyz bolýan gysga bolsa. bolýa diýip durdyň bol diýdem bolýa diýip durdyň bolýa diýeňde sen nämäni bolýa diýýäň ho ýöne bolýa diýip durdyň indem seret Bolýa häzir seret men ine bolýa diň diň Dubaýda ha. ine Dubaýda 30 33 million halky barmyş oň Şolarda Bilemok. diňe nebit önýär, dogrumy? Mhm. Türkmenistan gaz boýunça ýer ýüzünde dördünji ýerde durýar. 6 million, 7 millionam halky bar. Indi olaň ýaşaýşyna seret, baýlygyna, indi biziňkä seret. Näme üçin şo deňlikmi şol? Bize Dubaýdan bilýäňmi 80 100 ýyl yzda biz. Näme üçin yzda şol? Näme sebäpden yzda Näme üçin şol? yzda? Aý jan dostum, Gazyň baý ýok, garyp gazyň ýaňa satlyp şoňky ýaly biz sataňoklarmy, pes şoňa. çykaranoklarmy? Ýa nebit çykaranoklarmy? Aýt, ýa pagta önüp dur, elektrik önüp dur. Näme diýseň Ondan çykyp dur ataýdan how. Ýeriň üstündäki baýlyklarynyň özüni aýt sen. Aýdyp otyr-a Türkmenistan Aý bir müň seret, dokuzynjy seret. ýylda diýýär, 2025 de däl ekenik biz yza galypdyrys Aý Türkmenistan näçenji ýyl 99-njy ýylda bolsa? gezip görse. Ertugrul, eşit. Seret. Ertugrul Legenda bolýa. eşitýäňmi? Seret Baýyr, aýlygy näme üçin ýeke ýekeje galdyrman minut. goýdular? Bir minut Diňle Nur agam, agany ýekeje minut diňläli. diňle. Hemme ýerde le- aýlyk Seret. galdyrýarlar. Biziň Türkmenistanda Hawa. şolam ýatyrdylar. Şol Oho, aýlygyň ony ýetjek. ýatmaýanyny bilmeýän ýok. Aýlygam-a indi köpeltmeli däl etdiler. Ýa oňa-da bolýa diýjekmidiň-ä? O bolanok-a näme üçin bolýar? Bolanok şol bize aýlygy köpeltmeli şu. Olam inflýasiýaň hasabyna köpeldilýär. Eger bilmeýän bolsaň, ykdysadyýet bilimini alan adamlardan sora. Sen o kana kanun bilen Seredine şu wagt bolýar. Nurjan, agam, bir zat aýdaýyn. Godowoý, Meni bir godowoý minut neme diňle. bilen 100 100 110 prosent, 107 prosent, 100 prosentden aňyrda hemme zat ony ýyllyk iň soňunda prezident jemläp neme soraýar hemme pudakdan. Hemmesi 100 prosentden aňyrda aşakda ýok. Şon ýaly 100 prosentden näçe ýyldan bäri ösüp gelýär şu ösüş bolsaň seň özüň agzyň bilen aýdyp otyrsyň-ow. Gerçek. 70-80 ýyllap yza barýar. Gerçek seret. Gerçek. Seret eşitýäňmi agam? Seň bilen goýjak men bolmasa goýjak. Siz Türkmenistan baryňyz ýamanlap Türkmenistan baryňyz ýamanlap otyrsyňyz dogry dälmi? Sikdiriňde baryňyz alyp gaýdyňda maşgalaňyz poh işiňiz barmy? Sik goýdum Hökümet goýberenok şony. Alyp gaýtjak bizem. Hökümet näme üçin goýberenok? Çagalam bilen gezip ýörün ýa. Çagalam bilen gezip ýörün weduşy. Weduşy. Weduşy çagalam bilen gezip X X dur dur. Barymyz ýaman ýaman. Sikdiriňde alyp gaýdyň baryňyz ejeňiz. Başakdan tikip dur ora ýa-da başakdan. Ine biz sökmäli. Bar Men biz sökmäli. sikimim iyi bilenok men sikimim iyi bilenok. Men et sikimim iyi bilenok. Näme o dursana. Şonda Eşek. Eşek. Erkek mi dünýäli? Näme sen eşek? Ýurduňa, ýurduňa, ýurduňa. Türk tankyt edene gepläne eşek. Sikä gurulýaňyzmy? E huy ejeň. Onda sikä gurulýaňyzmy? Ay olam bir Şaýda. Şaýda. Ýüzüň açyk gürle erkegiň däl nirde bolsaňam tapyp saňa şu sözüňi ýutduryp görkezeýin. Ýüzüň açyk gürle gürläbiljekmi? Senmi? Men seret podpisçik sap. Erkekmi? Ýeke. Men podpisçiň götüňe sok how sen. Men Men podpisçik sany görüp ýüz açar ýalak däl. Ýüz açyp bolanok. Ýüz açyp bolanok. Adyň familiýaňy aýt. Adyň familiýaňy aýt. Gel sen nirde bolsaň Dubaýa gel men saňa aýtjak men. A bolýa adyň familiýaňy aýt a. Meň adym familiýam Seň ejeň sikýän men seň adyň familiýam Ine gördüňizmi ejizleýşini. Biz nirde? Sen bara nirde gabatlaşýas? Adyň familiýany aýtmany öwren. Ondan soň ýurdumyzy eýe çykar. Ondan soň Ha maňa seret Nury. Nury diňle. Sik goýdum göni baryňa. Nury eşitýäňmi? Sik goýdum. Sik. Ejeň agzyna sik ejeň ejeň. Ha ýekeje minut. X X ýekeje minut garaşda. Ýekeje min. Bolýa ýekeje min diňläň-de. Ýene Nury, adyň familiýaňy aýtýaň-a şu wagt, hawamy? Gaýrat edeý adamlaň bar. Bulamaýsana ýalan zat. At familiýamy saňa aýdyp, seň bilen seň bilen bolýa diňle. Seň bilen biziň statusymyz deň däl, düşünýäňmi? Sen watan dönügi, ana şoň üçin sen şeýle düşündiňmi? Sen ýurduňa barybilemok, ýurda bar, seň ejeňi sikýärler seň bilýäňmi? Kim dönük watan dönügi? Ana Nury watan dönügi nahhuý bile. Birden halk aýaga galsa näme? Birden halk aýaga galsa. Neme Maral? Maral. Ýurdumyzyň parahatlygyna begenip, ýurdumyzyň parahatlygyna. Etegine girýär, Maral. Maral. Şul oglan şu ýaňky, şul oglan gürläp oturan ýüzüni tanaýaňmy? Aşakdan bar her kim saňa sögüp otyr. Maral ýüzüni tanaýaň dämi şul oglanyň? Hawa, hawa. Boldy, Siz boldy, ýaly boldy. watan dönükleri Boldy, sikim başga zat goýýalar gerek däl. ejeňiz keýin siziň watan dönügini ahwy bilen. Ýurduny satyp beren haramzada diýilýär siz ony düşünýäňizmi? Sen ýurduňy satyp gidipsiň-ä doganyň siken gitde ýurduňda ýaşa Ýurdumy da men Türkmenistanda ýaşa Ýurdumy men otur spokojno gandym barýan seni. ýaşaýan sik işim bar men men tutuş institut edýän men ýurt görýän men aýlanýan men gezýän Ejeň men. amy nime onda Sen ejeň ýalan amyna ejeň sikeniň siken gandym bok. sen ejeň amy nime? Doktor ejeň siken haram. Bolýalaý Bir ejeň siken bara bir ýurda bir adalat gelsin ýapýarlar ýapýarlar ejeň siken götüne altmyşlyk turba soksaň da doganyň siken bara bilýäň dämi maral ýaňky ýüzüni. Ikisiniň gelenden bilýän men hä aýtjak boldum marala ony-da ony düşür muny düşür. Doganyň sikeniň haramy sen halka watan dönügi diýip sen kim ol sen o haramzada ha Bütün halka sen watan dönügi diýip otyrsyň aý haramzada. Uzakdan o Men sana ejeň diýýän, ikiňize Men nädeler sana gürleýän, düşündiňmi? Biz At biz familiýa watan soragan dönügi kim diýip o sen edýän o? bolsaň-da Sana aşakdan ýazanlara seret sen aşakdan şolary roka haram doganyň siken ölsi. Zarina Aý düşün. şuňa Doganyň siken almaý. Alýar şuny gaýrat ediň almaý biderek how şuny. Sen o biriňizem ýüzüňiz ýok aşakdan ýazylýanlaram okap otyrsyňyz özüňizem. Baryna biz şu ýerdäkilere watan dönügi diýdiň xx-em senem. Dogry aýdýaň-aý şu ýaňky Ana aşakdan haramzadalar ýazylýanlar bara okan gep doganyň düşündirjek kim watan bolup dönügi. bara biderek Jogap bilersiň. energiýaňyzy energiýaňyzy zat etmäň öz araňyzda öz aramyzda nemämizi çarhylalyňla öz aramyzda. Ýaňky ýaly bir gezek Aý men aýtdyňmy düşünenok Ara. dogan sikdir etseňizläň o. Aýyr şu X-am ejeňi sikenseň ejeňe sikenseň X. Aýyr şu X-i. Ýok. Alma Maral Maral sen gaýrat et ýa-da maňa moderator ber. Ýok men ony näme Dogan sikeniň Ara, haramy. seret ýaň näme üçin diýdim bu diýen zady. Eger diýen olar ýaly diýä halamaýan bolsaňyz ýurduňyzy terk et diýjek boldy bu. Ýurduňyzy terk et. Nä seň eşeň ejeň o mellek Mellek ýerim ow. Mellek ýerim boldy ýa eşek satyp mellek aldymy, ýurt aldymy da nem sen bulara beý diýýäň aý. Şoň Ýo üçin ýüzüň bolýa açyk Nur erkek aga bolsaň ýurdy adyňy terk aýt etmeli diýdim bolsa bolýa meselem men etjek kim maňa durup bereýä maňa gerek däl meň çagalam gorkýa men otkaz etjek raýatlygymy edip bolanoga edip bolanok nädip edip bolýa näçe ýerik O bardym. ýaňky X bilen neme aýtjak on ýaly ýurdy halky bara halky on ýaly saklap ekläp bilmeýän oda dogan siken sikdirip bir atalykdan çykaryp goýbersin doganyň sikeniň zady. Bu çagalar maşgalamyz bilen goýbersin ejeň siken bir başga ýerde başymyzy Goýberenok-a. çaraýas-ow. Goýberenok şo-da. Berenok. Onam edenok. Onam edenok. Onam edenok. Beýläk etýär ne beýläk etýär doganyň sikeniň gandonlary. Näý şo gelenlerine prezident gelenine kasam içip gelýärä dogrymy? Nähili kasamlar içip gelýär? Şun ýaly şolar ýaly baýlygy bolan ýurt şol eden kasamlaryny nädip şol işläp edip işläp bilenok? Tirýek çekip aýlanyp ýörmeli däldir-ä o. Oglanlar salowmalikim gowmy ýagdaýlaryňyz. Salam. Waleýkim essalam. Eý tüweleme alyp barýan işiňiz üstünlik eý oglanlar ýoluňyz açyk etsin. Waleýkim essalam. Sag bol sag bol dos. Minnetdar. Ejeňiz ken açan Hemmämiz güzel örkär o bular. açyk etsin ýolumyzy. Hemmämizinkini. Birleşeris nesip bolsa. Bu bu diktatura diýilýän zat uzak gitmeýär watandaşlar. Iru giç, iru hemmämiz kösenýäs bundan. Hemme hemmäň aýagyndan palta urup gidip otyr, gidip otyr. Özem seret seret otursaň wara hökümet tarapyndan halka diňe şu wagt bara bir närazy etjek kararlar şolar ýaly çykyp gidip otyrda halkyň hasam bir gahar gazaby närazyçylygy köpelip gidip barýar. Hiç hili peýda ýok şolam biziň haýrymyzadyr. Ýok, men-ä dogry, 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 dogry aýdaýyn, oglanlar, birje ýerde Çykjaklar gaty kän Birje ýerde kösendim, onda-da Garaşyp otyryn. Adalada ýazdym. Aý, şun ýaly, şun ýaly edýärler meni, şeýle, şeýle diýip-le. Olam jogap bermedi. Prezidentiň özüne ýazdym welin, ondan jogap geldi-ow. Men-ä şeýdip sypdym-ow, zaýbal boldum-ow, alty aý ylgadym-ow ejem, bir prokuroryň yzynda-le. Alty aý. Mende prezidente-de ýazdym. Galan zadyndan Jogap näme gelenok. Meň kwitansiýamam bar şu wagt kameramy açyp görkezibem bilýän. Näçe ýerik hat ýazdym jogabam berenoklar. Duhy ýok jogap Aý bermäge. Meýkara geldi jogap. Akmyrat seret seniň bara başyňa şu gelen zat ýörite şol olar bara şo prokurorlar sen sen edensiň şony sen uransyň zat diýmese olara pul düşenok bilýäňmi ol diňe saňa aýdylanok o ýurt bara deň horoz deň gygyrýa hemme ýerde Ony Balkandakysam şeý diýýär, Lebapdakam şeý diýýär. Bu haramzada prokurorlar bar-a, bilgeşýän edýärler, ştoby senden pul aljak bolup, awurlar, sülçüler, ejeň seni Hawa, soýjak şon bolup ýalak. edýärler. Ýok, iň soňunda Ýörite Nurjan edýärler. agam şon Bilip ýalak dur-a olar, derejä anasyny geldi welin, sen Ä, nädip? şeýlemi diýdim. Garaşyň Ha. diýdim, adalada ýazdym, adaladam bolýa diýdi. Sen diýdi, üç günden gel diýdi. Üç günden bardym. Aý bir kagyz odur-budur çykaryp berdi, kän düşünemogam, dogrymy aýdaýyn. Şuňa gol çek diýdi, gol çekdim. Boldy diýdi, edil bir hepde, on günden jogabyň geler diýdi. On bäş gün diýlende jogaby geldi. Jaň etdiler. Menem göni bardym prokuratura. Näme beýdip ýördüň diýip gygyrýar gaýtam üstüme. Men täzeden ýazaýynmy onda diýdim. Ýok, boldy, boldy diýdi, işiň ýapyldy seň diýdi. Alty aýam oturmady şu Agoýly bar-a. Alty aýam oturmady şondan soň bir üç aýmy iki aý oturdy, basylyp gitdi. Telewizora çykarylyp-la wideosynam bir alyp Bola görsün şu aramyzda şuny ýaly arzasy diňlenenlerem bir bolsun o bratçyk bizem bir begeneli biriniňki diňlenen bolsa bizem begenýäs. E meňki Ýöne şeýdip bar bir zat düzeldi bar, dostum. ahyrla ýöne Dostum sen galan haksyň. Seret. aýlygymdanam aýlygymdanam närza däldim. Gaty gowy aýlygym bardy. Sözüm ýok. 6-7 müň manda golaý aýlyk alýardym. Dara bolýardy maňa şo ýetýärdi. Şu şu Ondan wagt bar. Wagt wagt diňle. Prokurorlar Şoňa bar, hak şoňa bar. gaharym gelýär dara men etmedik zadyma maňa ýapyşyp durlar-da näme üçin? A. Pulundan köp bolýar. Köçede gezip ýören alkaşlar mundan pul soýup bolýar diýip pikir edýärler. Men şu wagta çenli bu syýasat diýilýän zat näme ol ol bul men hiç zadyna goşulamokdym. Işime gidip gelýän. Gyzyklanamokdym. Çagalarym bilen. Akmyrat, men saňa bir aýdaýynmy? Şo kösediler welin, kösediler welin janym ýandy şoň ola. Sendenem beter Bir gaty erbet janym ýandy. Sendenem beter gürleýär şu prokurorlar bar-a haçanda indi şu wagtky oturan postundan pul alyp bilmeseler, şeýdip ony-muny ütüp çürkäp, gargynjyny alyp, şeýdip pul gazanyp bilmeseler bar-a, senden Hakyky. beter hakyny gorap, hakyny gözläp çykýar şolar. Ýöne şu wagt sesini çykaranok sebäbi bir gün ony çürkäp otyrlar, bir gün muny çürkäp otyrlar, olaň güni gowy häzir. Şoň üçinem olar sizi gysýarlaram, sizi gorkuzýarlaram. Hawa, ýöne ertir başy derde düşýär, onam geldi gawno ýaly daşary ýurda çykýarlar da soň Türkmenistanyň kemçiligini aýdan bolýarlar soňundanam. Düşünýäňmi? Ana men şoňa janym ýanýar. Özi sistemada şo haramzadada million dollarlar ogurlan. Şol 12 ýyllyk nemesi näme şol? Näme 2 ýyl hökümetde 10 ýyl oppozisiýada diýip bir kitap bar. Öňki pahyr ýok bolan daşary işler ministri ady ýadyma düşenok şu wagt. Raşid Meredow. Ýok, ýok, öňki Borisdan öňki. Nämedi şoň ady? Norwegiýadan bir ýerde, Şwesiýadan bir ýerde öldi şo. Şo pahyryň kitabynda ýazylygy dur-ow. Sapar Ana Ekmenkowyň oglanlar 4 sag million boluň, dollar oturyň ogurlap habarlaşarys. gidenini. Bolýa, bolýa. E, şo kitapda ýazylygy dur. Ýagny şu wagtky prokurorlaram şol. Ýa indi men Şu wagt öwrendim häzir la. Pul Seni bolsa meni göni. gorkuzan borlar, saňa maňa watan dönüp Ýazyp diýen ýazyp borlar. berjek. Ýöne wagty geler, bularam oppozisiýa geçen bolup, hakyny talap eden kişi borlar. Pituho bular şon ýaly, gawno bular-laý. Düşünýäňmi? Senden beter hakyny talap ederler. Pullary düşmesin, eline pul düşmesin. Edil şun ýalak Edil şun ýalak edilýänini bir hili habar ýok ýalak bolup dur-da, şondan soň boldy mende on ýaly. Şu zatlara gyzyklanmamsoň bilemogam ondan öň, Nurjan agam. Ýöne şoňa bara tüýs men ýagdaý diräp ýazdym dara men pulum ba 50 müň manat bermäne pulum ba şoň kelle agyrym aýrasym gelýär ol öýdäki-da o. Berme gabar bolsun diýip. Şo bir bulam uzaga çekdi, uzaga çekdi. Nerim atlan ugrady-ow. Eý siziňki näme indi doganyň? A iki gün geçýär jaň edip gel prokuratura. A bu boş men ýöne işimden galyp baryp gaýdyp durmaly, baryp gaýdyp durmaly. A Bişkekde şu taýda bar-a, Bişkekde. Bolan waka ine men Bişkekde da häzirler. Men mesaýy galyp işledim. Men ne mesaýy galyp işledim. Şo günem ýatdym. Iminne şo gün. Mesaýy galyp ýadap ýatdym men ne. Şo günem neme geldi. Ee, binaň içinde tolko men ýatdym. Bir gyzam özüni oklaýar o bina çür tepesine çykyp le. Alo. Aýdyber, aýdyber eşitýärler. Onuň ertesi gün irden turdum bolin awurlar turdurýar indi meni awurlar turdurýar. Öý bärde näme üçin ýatdyň? Aý ýadak geldim neme agşam ýadadym-da gitmedim diýdim kwartira gitmedim ýatdym diýdim dogrymy dogry aýdaýyn. Han ýören düşen aşak düşdüm. Waratadan çykdym bolin jeset ýatyr öňümde. 16 ýaşlyja gyz özüni oklapdyr dary. Dawaý näme boldy näli boldy ýaz diýdi. Aý menem ýazdym ýazdym. Bilemok-da men o, oň gije gireninem bilemok, özüni oklanynam bilemok, daňdan ýetde uje altyda meni tuzurdylar. Bir sözüň böleýin dostum, sözüň böleýin, onsoň aýt. Men saňa häzir öňünden aýdaýyn, Gyrgyzystan diýeňden eýýäm men saňa öňünden aýdaýyn, saňa şony töhmet atyp saňa ýüklejek bolan däldirler. Men Gyrgyzystanda adalat bardygyna Edil 2 sagadyň içinde çözüldi o mesele-le. Geldi kameralary gördi, awur prokuror geldi, senmi şol diýdi, owa diýdim. Nähili boldy, näme boldy? Aý, men ýatdym diýdim, gije 12 töwerek diýdim men. Bilemok men buňa gireninem bilemok diýdim, özüni oklanam. Ol çözülip gitdi. Ondan soňam ejesi geldi, o bagyşla bizi, seni şeýdipdirler, beýdipdirler. Maňa ne goýan haty diýipler. Men bagyşlaň men boldy ýaşajak gel diýip olara hat ýazyp, şol gelip maňa bagyşla diýdi, o gelip meni tapyplar, kwartirama gelipler. Gyzymyzyň özünden ýöne seni kösäpdirler diýýär, meni iki Süýrärdiler, puluňam alardylar Men iki sagat ýöne hat ýazdyranlar üçin menden gelip ötünç soraýar ýaňky ejesi-le. Iki sagat saklapdyrlar, wagtyňy alypdyrlar, oglum bir gaýrat et, bagyşla gör bizi diýýär. Şuny ýaly ýagdaý boldy diýýär. Indi men bir aý bir aýam bolanok şu situasiýaly. Ine diňlediňiz dämi? Ine özem sveži täze maglumat görýäňizmi watandaşlar? Daşy Gyrgyzystan ýaly bolsa-da razy men diýip ýöne ýere aýdamok, çünki adalat bar-ow o ýurtlarda. Gyrgyzystan, Gazagystan ejeň bagtly adam-ow sen-ow Gyrgyzystana düşen naýyn bolsaň. Türkmenistanda şunýa zat başyňyza gelmesin o adamlar. Ejeň öňki Aýdyp otyryn men adam ýöne öýümden adam itip çykaranym üçin 6 aý kösediler-ow. Içgili adam öýüme howlyma giripdir şony itip çykaranym üçin sen itipsiň ony diýýär sen itipsiň. Moş şonda diýýär ýykylyp maňlaýy ýarylandyr diýýär nämedendir diýýär. Ine biziňem O maňlaýynyň nirde? ýatyr. Ine adalat gerek bize. Bize çörekdenem suwdanam beter adalat gerek bize. Şu adalat Ana, bolsa ýo, onda şondan ýaşap bolýar. Şoňa çenli men hiç hili oňňal zatlaryň barlygyny hiç akylam ýetiremakdym. Munýalak beýle bolýandyram öýdemakdym. Men haýran galdym-ow, men ö, men öz hojalygym. Prokuratura. Soň çagyran boldumy, soň ýene şu mesele boýunça soň çagyryp Ýok, zat edip. ýok. O Görýäňmi çaýymy adamy? iki ýarym aýdan soň o prokuroram basylyp gitdi. Ak öýli Balkanly oglan, ony tanamaýan ýokly. Ýok, şu Gyrgyzystanda meseläň üçin Gyrgyzystanda seni soň çagyryp, ýüregiňe, bagryňa Ýok, düşüp. ýok, şo Iki sagat göni. Boldy. Olam şo firmaň agzynda ho boldy şo taýda çözüldi mesele. Indi men Türkmenistanda seňki ýaňky aýdanyňa ýene bir mysal bereýin. Mysal üçin aýdaly awariýa bolýar ýolda gidip barýarkaň awariýa bolýar welin şol awariýanyň awariýada bolan pajygaly ýagdaýda kömek etýäňä sen ynsan ynsanperwerlik nemäňi görkezip bolnisa äkitýäň zat etýäň boldy şolam seň kelläňe alty aýlyk problema şolam. Alty Ow, aýlap seni salam aleýkum. sakladýarlar polisiýa, oňa, muňa kömek etdiň-a sen, ýöne geçip barýarkaň, aý bu öläýmesin, e, skoro gelýänçä diýip, bolnisa äkitdiň-a sen, adamkärçiligiňi görkezdiň, ynsanperwerlik nemäňi görkezdiň-a, boldy seni jezalandyrýarlar şoň bilen. Ýaşulyny diňläň hany. Salowmaleýkim ýaşuly. Ýaşuly, tüweleme ýaşulularymyzam girer eken-ä TikToka. Ýaşuly oňatmy ýagdaýlaryňyz? Bilýän kaýoldy nirä girenini, nämedenini ýa. Ýüzüzada nurly adam ho. Ýo hakyky bir realny realny nemäni aýdaýyn men Nur aga. Ýo ýaňky ol o zatlaram aýdy ýaňky aýdýaňam dogry sluçylar ýo awariýa zat bolup kömek edip barsaňam seni süýreýärler. Hakyky bolan zat-da sülçüň gürrüň berýän zady. Karoçe bir oglan içgili daýzasynyňka ýorunja oruşmana barýar. Ýorunjasy kän eken-de bir bir gektarmy näme ýorunjasy bar eken, ot motorly ýorunja oruşmana barýar. Onuň ýagdaýam gowy, içgili. Onuň neme daýzasy aýdýar, bu ýagdaýda gelmäýmeli ekeniň diýýär, howa adam yssy diýýär. Bar git diýýär, bu neme trez bolup soň geläý men özüm bir zat ederin diýýär. Ýok, daýza diýýär, bar maňa bir gyzgynjak diýýär, garaja çaý getirip ber diýýär. Men kömek etmäne geldim diýýär. I şu nemäň ekiniň içinde-de göz öňüne bir 500 metr, 600 metr ýaly gyrasynda çatmasymy, nämesimi şo taýdan çaý getirmeli. Bir sagat diýeli eglenýär garaz daýzasy-laý. Çaý getirýänçä. Aý getir gelýä welin ýaňky ýaňky oglan ýerde serlip ýatyrdy. Beýlesini öwürýä welin ýüzi göm-gök, kellesi göm-gök. Aý jaň etýä oňa muňa e, dogtorlara, polisiýa ýene jaň etýä. Indi prokuratura barýa ýaňky daýzany getirýärler. Indi daýza sen neme-de görün-de ölümine sebäp bolan. Indi Prokuror näme, prokuror aýdýar, şu işi diýýär, obeda çenli ýapmasaňyz diýýär, iki sany nemesine, işgärine aýdýar, egildirýän ikiňem diýýär, gön demäňi, arzaňyzy ýazaýyň diýýär welin. Aý, bu ýarym sagada ýetirmän ýaňky daýzany o beýleki komnata salýarlar. Ondan e, soraýarlar welin, näme, näme boldy, näme bilemok men diýýär. Gitdim, çaý getir diýdi, çaý getirdim, gelsem ine şuny ýaly ýatyr, ölüpdir uje, jan ýok diýýär. Ondan ýarym sagat bu kabinete salyp çykarýarlar. Bu ýaňky daýza aglamjyrap otyr diýýär. Ondan aý näme näme? Aý ine men öldürdim, geldim, e, kömek etmäne geldi ýegenjigim. O içgili eken, maňadam agyr sarajak boldy. E, maňa topuldy diýýär garaz. Maňa topuldy, menem elimdäki çäýnegim bilen ne kellesine bir urdum, öldi diýýär. A şeý diýip delony nemäni ýap ýapjak bolýarlar. Ondan Beýleki sülçi bar-a, sülçi aýdýar, dur, duruň diýýär, başlyk diýýär, men şul işi men derňäýin-le diýýär, muny, bu, bula, bu gaty çyg diýýär, o daýzadam aglap otyr diýýär, men günäkär, men näme etseňizem men günäkär diýip otyr diýýär-de. Onnoň ýaňky sülçi aýdýar, başlyk şul işi maňa ber diýýär, men şuny bir derňäýin diýýär, äkitýär ýaňky nemäni, morgda ýatyr-a neme, jeset. Morga barýar-adam kesdirýär. Kellesini kesdirýär welin kelle, kel neme, gan kel içinden gan öýen, dawleniýe galýar-da, gan öýýär. Şo gün edil şo gün şol şol oglan ölen gün Türkmenistanda iminne Maryda iminne Maryda 55 gradus gyzgyn bolýar. Howa 55 gradus gyzgyn bolýar. Bul oglan öňem içgili dawleniýe içgili adamyň dawleniýesi ýokary bolýar. Içgili gelýär, oň üstünedem dawleniýesi galýar-da kelle gan öýýär, beýnä urýar-da ölýär. Indi serediň, şol oglanyň bol oglana hol daýzan daýzasynyň öz radnoý daýzasynyň hiç hili remesi ýok-ow, hiç hili günäsi hiç zady ýok welin, Şoň boýnuna ataýypdylar-ow, o komnata salyp kellesine protiwogaz geýdirip, aý biz sen eýderis, beýderis, eýleň, beýleň diýip boýnuna aldyraýypdyrlar şo daýza bar-a, öz radnoý ýegenjigini men öldürdim şuny, şeýtdim diýip otyr diýýär. Göz öňüňize gelýärmi? Şo hakykatdan bolýan, kän bun ýaly bolýan zatlar-ow. Prokuraturada zat işleýän daý agalaňyz, daýylaňyz, ýeneleňiz. Hakyky. Ýükläýýärler üstüne bara, üstüne ýükläýýärler. Ýaly adamlar bar bolsa ýanynda bir hakykaty aýdyp bilýän erkek erkekçe aýdyp bilýän adamlar bar ýanynda oturyp birazjyk diňläň o Türkmenistanda bolýan ýagdaýlary ýüregiň ýüregiňiz çydap oturan bileňzok menä hudaý bar şo şon ýaly kän gürrüňler aý gürrüň berýär o bir birjigi gaty kän bolýan zatlary gürrüň görä. Hawa, şu zat, bu zatlar o telewideniýe Ana biziň demämiziň işleýşi şol, prokuraturanyň, polisiýanyň, hawa, polisiýanyň demäni kanun goraýjy adamlaryň kanun ýöredişi. Onuň näme nämä garaşmaly onda? O Jemal Saparowyň aýdymy Ýaly watandaşlar Türkmenistan. Ýa Altyn asyry ýaşlykda görüp, her kimiň tans edip, gülüp, gezip ýören ýalak däl Türkmenistan. Sizi aldatýarlar, sizi uklatýarlar, sizi oýnaýarlar. O daşary ýurtlaram şeýdip allap oýnap otyrlar. We şoň esasynda-da e, halkam ýöne daşary ýurda gaçyp dur. E näme üçin? Çünki hakykat başga, telewizorda başga, durmuş başga. Şoň üçin halk massowy ýagdaýda ýurdy terk edýär-de. E, käbirleri Eklenç üçin çyksa, köpüsem şu zatlardan daşrak durmak üçin çykýar. Aý käwagt gelip gideýin-aý şu ýurda diýýär. Käwagt gelip gideýin-aý maňa şuň azaram degmesin, bizaram degmesin. Hawa. Türkmenistanda çem bole gazanjam ýok, gazanjam galmady. Aşakda, aşakda biri ýazýar-da, delil görkezip gürläý-dä diýip bolýan. Hiçka ýaz. Bir üç aý ine delil. Bir minut, bir minut. Delil görkezjek. Öz kakasy, öz kakasy öz gyzyny zorlaýar. Türkmenistanda şondan beter näme zulum gerek? Näme zulum gerek başga? Ýaz men saňa ugradaýyn. Ýaz telegramyňy, men telegramymy ýazaýyn ýaz. Kakasy gyzyny zorlaýar. Näme gerek O başga? zatlar indi kişisel, kişisel adam adama neme bagly bir zatlar da ol, ol neme däl. Seret ýaňky delil getir diýýäniň ine 2-3 aýlykda ine 3 3 aý boldy bir Türkmenistandan Marydan öz obamdan bir oglan geldi. Bu Tanyş oglanlaryň biri, dost-ýar oglanlarymyň biri geldi, turist wiza bile geldi. Delowoý aljak bolup näçe wagt sak neme etdi, raboçy aljak bolup bir ýyl ýaly alyp bilmän, delo ahyr delowoýa puly ýetip karz kabul edip delowoý bilen geldi Türkmenistandan bärik. Ine bir 3-4 gün boldy gidenine yzyna Türkmenistana gidenine. Şu liniýany öçürmese zakaz berer durur. Hawa, ondan e, indi diýjek bolýan 3 aý bilen geldi, 3 aýam 75 müň rubldan e, işledi bir ýerde, Moýkada işledi 75 müň rubl aýyna. Indi özüň hasapla, gelende paçti 150 million e, pul pul harçlap geldimi? Öýüne ugradyp bil, ne öýüne ugratmaly ol indi yzyna-da ýene pul deme, bilet puluny almaly. O görgüli ýenedem geljek bolýar şu üç aýlyk bilen dokumentsiz galmajak bolýar. Hasaplaýar ol hiç zat galanok ýene bergide görgüli. Prosto hakykatdan düýn biri aýtýar men turist bolup geldim diýär. Görgüli çaga eklemäne diýip geldi 5 manat gazanaýyn diýip şu aňyrda Türkmenistanda gazanyp bilmän geldi. Indi O gazanmakdan-a geçdi şo bergilerini ýapsa-da kaýyl. Indi näme nälik bolýar şul? Näme üçin bu şolar ýalak bolýar? O gel ors meselem özbekler zatlar dowa ýurdunda işläp aýlyk az ýene az biziňki ýaly. Russiýa geljek bolsa bilet alýarlar. Biledem alanok, taksida göni 10 müň rubl bahasy bar. 10 müň rubl taksa münýärler, göni nirä Russiýanyň haýsy welaýatyna düşür diýseň düşürýärler. Gelýäň normal işlejek bolsaň, legalny galjak bolsaň, patentiň töle. Pažalsta işle, nirde işläsiň gelse işle, arkaýyn işle, 3 aýdan öýüňe gidip gel. Hawa, 4 aýdan gidip gel, çagalaň, maşgalaňy getirip inem et. Näme üçin bizde bize bolanok näme biziň maňlaýymyz sakarmy ýa türkmen halkynyň maňlaýyna ýazylanmy şo zat? Näme üçin bize ýazylan şo ýazylan bolsa näme biz Marsda ýaşaýasmy ýa biz ýerde ýaşamyzokmy ýa? Biziň hakymyz ýokmy ýa bu dünýede normalny ýaşamana o çagalarymyzyň ýanyndan örmäne normal aýlyk alyp gezmäne Bar daşary ýurtda iş ýurtda ýurt hökümet şol halkyny ekläp bilmeýän bolsa daşary ýurtda bir işlemäne bersin-ä. 2023-nji ýylda Lawrow aýtdy. Dawaý bez wiza edeli diýdi. Seň halkyň tak bärde işläp ýör, bez wiza edeli diýdi. Hiç hili otwet ýok. Hiç hili ynanmaýan bolsaň ine delil diýýäňde delil gürläň. Google-a ýazyp gör ýaňky delil diýenler. Google ýazyp gör 2013-nji ýyl Lawrow daşary işler ministri ýörite pismo ugratdy Türkmenistanyň prezidentine, daşary işler ministrine, prezidentine dawaý bez wiza edeli arkaýyn gelip işlesin halkyň diýip. Onam türkmen halky diňe işläp ýörmeli. Maýa dynjam almalydyr arasynda gezelenç etmelidir, bir dünýäni gezmelidir. Jerimeler barada näme halkyň tepkisi nähili? Jerimeler hakykat watandaşlar men ýaňy paýlaşdym nemesini atdymam nemämize gören bolsaňyz jerimeler Täze ýyl sowgadyňyz jerimeler täze ýyl sowgady türkmen halkynyň nesip etsin. Täze ýyl adly sowgada boldy o. Aşakda diýer-ä, bolýa ýaňky gyzyny zorlaýan delil däl diýýäň welin, watanyna watanyna gürleýärler-ä, o pylan boldy, ýurdumyz asuda, o ýurtda heläkçilik bolupdyr, bu ýurtda biriniň pişigi ölüpdir, oň iti ölüpdir diýip gürrüň berýärler. A näme üçin watanyna ýa habarlarda hiç zat gürlänoklar, kakasy gyzyny zorlapdyr, Türkmenistan gorkunç howply diýip. Bu bersine ite biriniň pişigi, biriniň pişigi poýuzda adamlara azar berdi diýip gürrüň berýärdi. Öz ýurdunyň içinde bolýan zady gürrüň berenok-aý. Sil aldy, nohury. Näme kömek etdi? Bir döwür, dört-bäş ýyl mundan öň Çärjewe uragan gelip nätdi Çärjewi? Öýsüz öwzatly çagalar uçup gitdi. On ýaly Ýer titreme bolýar, aýtdymy? Delil, on ýaly delil bilesiň gelýände git-de prokuratura zada bar-da sora, näme Türkmenistanda şuny ýaly jenaýatlar bolýar diýýärler welin, şolar bilip bolýarmy zat diýip sora aslynda metbugat zat aýdyp durmaly şo zatlary. O Türkmenistan o asuda asmanymyz bar. Hiç elek on ýalak hiç hili adamlar ýalňyşanogam biz jennet biziň ýurdumyz perişde bu adamlar türkmenler hiç hili günädem işlänok ýalňyşanogam hawa şon ýaly diýip nemäni aldap ýörýänçä o hakykaty aýtsyn boýun alsyn prosta hakyky tebigy bolýan zatlary boýun alsyn a. Tebigy zady boýun alybilenok, ýene-de ondan owudanlaýarlar. Hawa. Oba ýerlerde tok ýok, gaz ýok, görgi, obada ýaşaýanlar bu maşynlaryna iş daşary ýurtlarda bilýäňmi kösenip kösenip adamlar işleýär maşyn alýar. Aý Aşgabada gelip çagalaryny ne parka aýlap bilýärler öz maşynlarynda ne bolnisa gidip bilýärler. E hakyky ýöne tebigy betbagtçylygam boýun alanok, bolmasa hiç kim şoňa Sen günäkärem diýenok, şu tebigy hadysalar näme üçin bolýar diýýänem ýok, ýöne arada şo sil alla bilýäňmi, Aşgabat şäherinde-de o bir daýza sil silden akyp barýarka zordan alyp galdylar, Nohur obasynda boldy, awtobusyň ýarsyna ýetip duran suw şäheriň için, eý şu zatlaram aýdanoklar-ow iň bärkisi o näçe ýitgi bar, näçe zyýan bar ýa ejir çeken barmy, ölen barmy, bir zat boldumy, MÇS nähili işledi, Bir döwlet diýsek bir döwlete meňzemerismi iň soňunda bir beýleki döwletler ýalak bolup ýurdumyza bir guwanyp buýsanyp hä onýa zadam ýok telewizor açýaň welin Jemal Saparow dutar çalyp otyr daşaryk seredýäňem welin adamyň bilinden sil adamlar akyp barýar Hiý bundanam bir döwlet bolmaý. Özbekleň kinosyny görüň özbekleň kinosyny hakyky durmuşdan alyp prokuratura para berýäler hemme zatlar bar durmuşdan alynan hiç ýerinde prezidentiniň adyny tutanok türkmenleň aýdymyny diňle kinosyny gör peredaçasyny gör başyndan arkadag soňuna çenli arkadag diýýäler başga ýurtlarda arkadag ýok ekenmi. O başlanda-da prezident bilen arkadag bilen başlaýarlar, gutaranda-da şoň bilen gutarýarlar. Prezident o aýdymçylykda halypa bolsun, at münmekde halypa bolsun, diş dogtorlukda halypa bolsun, hemme zatda, çaga dogurmakda-da halypa, hemme zatda halypa. Hä, hemme zatda bir adama erkege erkege gelişýän zatda halypa bolup bilenokmy? Gurluşykda halypa bolup bilenokmy bir? Mertlikde halypa bolubilenokmy? Ýa arada biri režissýorlykda baýrak alypdyr Rossiýada welin, şol hem soňunda Arkadaga şu sag bolsun aýdyp otyr-a samsyk. Göreşýän özleri, bir zady başarýan özleri, soňundanam Arkadagyňa sag bolsun aýdýar. Ýa gitýär boksa gatnaşýar, boksda ýeňiji Arkadaga sag bolsun. Arkadagyň rolam ýok, Arkadag şoň ýol kireýinem çekmedi. Şoň sport zalyna gatnanda şoňa-da kömek etmedi. Hiç zat etmedi o Arkadag diýilýänem oturan ýerinden binamys, oturan ýerinden gury abraý alyp otyr başgalaň abraýlaryny. Gury abraý. Milisiýa zat tutjak bolýa äkitjek bolýa wideosy çykda bir ýutubda bilýäňmi Rossiýada talyplara basyş bolýa näme bolýa diýen bolup. Şonda klasda otyrlar-da türkmen studentler bolup aňyrdan indi orsuň polisiýasy bir iki sanysy girýär klasyň içine on içindäkileň biri kamera al kamera seret ine arkadagyň kanunlaryna garşy gitýär bular diýip orsa. Şo wideony zatda ýutuba girde gör şony bara. Orsuň polisiýalaryna kamera tutýar-da ine arkadagyň kanunlaryna garşy gitýän şular diýip kamera alýarlar. Onsoň şolar bilen nädip döwlet dolandyrjak. Komediýa. Hawa. Soňam mal gep gepýärler ýurdumyzy ýamanlaýarlar. Ýerine ýetirýärler. Gurbanguly haçan ýurt boldy? Haçan meň ýurdum Gurbanguly bilen deň boldy? Ony götüň berdiňmi Türkmenbaşy prezidentka gürlemeli ekeniňdä Gurbanguly biziň ýurdumyz diýip. O nähili bolýaraý ýurt bir gün-ä Gurbangulyňky bolýar, bir gün Serdar ýurt bolýar, bir gün ene Oguljahan Atabaýewa çykdy indi, oň gyzy. Indi olam basym ýurt bolýar, hawa. Beh, ýurdumyz ýaman üýtgeşik eken-aý biziň. O Türkmenbaşy bar wagtam bardy şular. Ýöne o wagta Gurbangulyň adyny tutanokdylar, Gurbangulyň seň Türkmenbaşyň elini oşşap ýördi. A näme üçin Türkmenbaşy bar wagty, Türkmenbaşa öwülýän wagty götüň berdiňmi-aý, arkadagçylar? Serdar Gurbangulyny biz watan diýip saýladyk diýip gürlemeli ekeniňiz-dä şo wagtam. Hä, o gün o gündi, bu gün bu gündi diýýäňiz-ä. Siz ýaly haramzadalar-da bolmanam ýurdy şu güne getirýär şo. O gün o gündi, bu gün bu gündi diýip bolmanam Jemal Saparowa, Gözel Şagulyýewa şo wagt aýagallygyna Türkmenbaşyny öwýärdiler. Ene bu günki günem indi Gurbangulyny, Serdary öwýärler. Hany ýurt o şu Türkmenbaşy da o wagt. Hä? Indi Türkmenbaşyny ýatlaýanam ýok-la ýok araňyzda. Haýran galaýmaly-ow. Bir mert bir boluň-ow, çesny bir boluň-ow özüňize ýalan sözlemäň. Bizä bizä Arkadagym siz ölsün eý arkadagym diýen ak serdarym diýä siz ölseňiz men näme işlärin serdarym diýä. Ýedinji dekabrda welaýat häkimlikleriniň öňüne massowy nägileligimizi bildireliň, adamlar näme diýeliň, seniň haýsyňyzyň näme kemçiligiňiz, problemalaryňyz bar bolsa üýşeliň adamlar. Boldy bizem adam how bizem bizem şu ýurduň adamsy, biziňem derdimiz bar, biziň arzymyz bar. Demonstrasiýaň adam arzym bar. Arzym bar demonstrasiýasynda arzymyzy aýdalyň ýagny gorkup otursaň şu güne geldik gorkup gorkup ozalam. Peýda ýok gorkmakdan. Indi gorkanyň peýdasy ýok. Hawa bikanun ederler zato bize şo bikanun iş edeni gerek. Çünki Türkmenistanyň Konstitusiýasynyň 43-nji maddasy rugsat berýär. Ýygnanyşmak azatlygy kepillendirilýär. Bize-de şularyň bikanun iş edeni gerek. Etsin edýän bolsalar, goý etsinler. Goý göreli näme edýänini. Bilýän maňa uje habar geldi. Ýedinji dekabr internedem kesjekmiş, ýurtda internedem ýapjakmyş. A bolýa ediň göreliň biz şo şu bikanun iş edeniňiz gerekdä. Bolmanam biziň eden işimizden soňky siziň edýän hereketiňiz her wagt bikanun bolýa. Biz oňa göz ýetirdik. Biz bir zat edýäs mysal üçin konstitusiýadan peýdalanyp siz bikanun iş etmeli bolýaňyz. Ýagny konstitusiýanyň söz azatlygyny kepillendirýän maddasyny pozmaly bolýaňyz. Ýa-da ine oglanlary tutup alyp gitdiňiz. Siziň aýbyňyz gitdigiçe. Bizde halk köp. Sen hiç gaýgy etme. Halk köp bizde. Birini alarsyň, onsy çykar. Ine maşşallah tüweleme. Görýäňiz-ä efirlere. Ýa gorkuzdymy oglanlar sizi? Erkekçe aýdyň. Aždar bar ina. Maral bar. Gorkuzdymy sizi ýa şu oglanlar tutupdyr ýa äkidipdir. Ýok watandaşlar hiç kimem gorkanok. Menä gaýtam e, bumerang diýilýär muňa. Olar bir hereket eder, ondan soň biziň etjek hereketimiz ikinji hereket güýçli bolup jogap berer. Biziň eden hereketimize hökümet bir iş eder, oňa ýene jogap beriler. Şeýdip şeýdip bumerang gidip oturýar bu. Gitjek ýeri ýok adamlar uje gözüni açdy poýuzam ýöredi uje Türkmenistanyň hökümedi siz gijä galdyňyz. Siz öňüne geçip bilýäňiz ýekeje ýagdaýda geçip bilýäňiz. Android telefonlary ulanmak narkotik serişde bilen deň edip telefonlary, internetleri bar zady ýapyşdyryp gömüşdirseňiz ana belki şonda geçip bilersiňiz. E onam indi mundan soň indi munça TikToklardan, efirlerden pul gazanyp, reklamalardan pul gazanyp ýören adamlaram garşyňyza alýaňyz ony etseňizem. Oňa-da giç galdyňyz. Hawa näme edip bilýäňiz? Eden zadyňyz bolmaz. Edersiňiz. Ýöne o ýagdaýa getirseňizem siziňem ýüzüňizi sypamaýarlar. Çünki sizi diňe aktiwistler synlanok-a, sizi başga guramalaram synlaýar, başga döwletlerem synlaýar. Hawa. Serdarymyz jandyr. Hawa jan jan hawa. Halkymyzam jandyr. Jan bolan üçin gul bolup ýörler türkmenler daşary ýurtda. Jan bolan üçin gul bolýaňyzmy daşary ýurtda? Putin gelýämiş on ikisine-de Türkmenistana. Putin gelýämiş. E bizem bilýäs şu Putine götüni berip ýörenini bilýäs. Onuň Putin gelýär diýmäňde aý äri gelýär diýiň. Gurbangulyň äri gelýär Putin. Hawa, äri gelýär bilýäs. Hawa. Heleý ýalak adamlaryň äri bolup biler ol diňe. Gurbanguly öýlenýär-dä on ikisine ýene bir gezek. Äri bilen Äre duşuşýar. barýar. Äre barýar öýlenenok äre Äre barýar. barýar. Gurbanguly äriňi getirtýäň a. On ikisine. Ömür gelmeýän adamlar geler özem. Nirde diktator, nirde dünýäde sanksiýada oturan, hawa, gazyny satybilmän kösenip ýören, Ýewropara 2027-ä çenli Russiýanyň energiýasyny almaly däl, nola getirmeli diýip otyr. Hawa. Nirde bir sanksiýa düşen ýurtlar geler bolmanam. Getir erkek bolsaň Donald Trampy getirsene Gurbanguly. Donald Trampy getir, ejeň getirip bilýäňmi? Ýewropaň prezidentlerini getir. Getir bilýäňmi? Şu taýda şu taýda watandaşlarymyň adyndan bara şu prezidentimize bir ýüzlenme etjek bol haýyş ede rugsat beräýiň. Eşidilýärmi sesim? Rugsat Alladandyr, bas. Hormatly hormatly Serdar Berdimuhamedow, hormatly Prezidentimiz, Arkadagly Serdarymyz, ataňam gowy, senem gowy. Hormatly Prezidentimiz sizden ullakan haýyş edýäs, şu 2026-njy ýyldan Türkmenistanda telefon, ykjam telefon ulgam, ykjam telefonlary ulanmagy gadagan etmegiňizi sizden ullakan haýyş edýän. Gaýrat ediň biziň haýyşymyzy kabul ediň hormatly Arkadagly Serdarymyz. Biz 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 intek ol telefon ulanmana türkmen halkynyň aňy ýetenok ýaňy bir legenda diýip bir watandaşymyz gelip aýtdy Türkmenistan diýdi 1900-nji ýylda gezip ýör diýdi gaýrat ediň alyň elimizden. Bolmasa ýurdy ýykýas biz hökümediň ýykýas. Watan neme Serdar Serdar akga Öýe hökümediň ýykylýasy bolmasa almasaň. Seň şul aýdyşyňy eşegiň gulagyna aýtsaň eşek düşünýä. Galan zady özüň biläý. Alülýämkä görelen alülýämkä. Sen eşegiň gulagyna aýtsaň şol eşek düşünýä türkmençe. Internedem gadagan et. Internede daýyn bar-a. Inagent diýip hasapla. Kim internede girýän bolsa, internet ulanýan bolsa, ona wapşe agent edip taşla dogan. Daşary ýurduň agendi diýip taşla. Telefon ulanýanam narkotik bilen deňe. Ondan güleňde gülmeli et. Hakyky, hakyky. Gurbanguly gülen Biziň wagty tek aklym aňymyz gülmeli et. aňymyz ýetenok telefon ulanmana bu halkyň. Gurbanguly aglasa-da aglamaly et. Onsoň näme geýse şo gün şon ýalak geýmeli et. Otursa oturmaly et, tursa turmaly et. Hawa, bizi robot et ýagny. Gurban Gurban ölse-de ölmeli et. Hawa. Gabran taýda soraga şu Serdaryň hi bir eýläk baranyna, beýläk baranyna ýa bir daýhanlar bilen görşe görşende bir salamlaşyp, bir hal-ahwal sorap, telewizorda gepleýşinden daşary bir ýekeje söz geplän ýerini gördüň. Men-ä gabat gelemok bir hi bir gülüp ýa birine bir zat diýip, ýa bir ýagdaýlaň nähili diýip bir ýekeje agyz gürlänini göremok. Şuň kellesi zady ýerindemikä men şoňa düşünemok şol adamyň. Bir hili bir ýöne gezip ýören robot ýaly Gürläp. Bir aýdylan zady ýat Gürläp aýdyp berýär hiç özünden geplänini göremok. Gara. Dommuk da seýär, dommuk, dymmyk. Aý şony bar-a, şony. Hawa, agrassyran bolup, özleriçe özlerini akylly saýan boluşlary şol. Oňa, oňa ýaman gowy mysal diýýän bir mollum mekdepde klasynda sorag-jogap alşyp, şeýle gyzgalaňly sapak gürrüň berýär eken, ony bir okuwçy iň yzda otyr diýýär-de, indi Serdar ýalak bolup, Gurbanguly ýalak bolup, gürlemänjik, sesini çykarmanjyk welin. E şu çaga diýýär, ýaman akylly öýdýän, ony bir sorag berip göreýin-de, şu ýaman sesinem çykaranok, gatnaşanogam beýleki çagalar ýaly diýip. Tözegip bir sorag berýär, ony samsyk jogap berýär diýýär-de ýaňky. Ýo, sen diýýär, dymyp otursaň gowy eken gaýtam, sen dymyp otur diýýär. Şon ýaly bulam Gurbangulam Serdaram dymyp otursa gowudyr. Gürlese wapşe entäk gürlänini görmäň wara. Puşman edersiňiz gaýtam. Öňki prezident Nur aga. Oň muň bile gülşüp salamlaşyp bir ýene däýýärdi ony bular o sapsym ýöne bir kellesine zat edip görlen robot ýaly. Nur aga ho Babajan prikol aýtýan o Marly bara o çagalar hakynda prikol aýdýara o bi mekdepden bir ýerde çagalary barlapdyrlar o birini salsalar bir giden zadyň içi eli haltaly girýä diýýär ogurlyk edip başlaýa diýýär giçjikkä şuny şon ýaly eden bolaýmasalar. Aý giçjikkä bir trawma ýaşapdyrlar öz-a welin türkmen halkynda ejesini zaýalan ýaly öz-a ary galan ýaly şularyň dogan türkmen halkynda bir ary galan ýaly öz-a bolup ýörüşleri. Bir çagalykda bir trawma neme Öňkünde de ýa ol hiç kim düşünibilenok näme aýdýar. Ýaşlygyny Berdimuhamedowlaryň ýaşlyklaryny öwrenäýiň. Näme trawma geçirdiler käre beýle türkmen halkyna duşman bolar ýaly. Ganym duşmana türkmen halky boldy. O aýlyklara köpeldenoklar hä. Inflýasiýa 3 esse 4 esse-de gezip gör. Gaýtam gidip jerimeleri galdyrýarlar ha 3 esse 4 esse. E şular bar aýaga galyň diýip edýän bolaýmasyn o ýörite. Ýa şony diýýärlermikä? Men käwagt oturyp pere seredýän Aýdýan bolýan, ýaman signal bolup biler ýagny. Aýaga galyň, galyň, galjak bolsaňyz galyň köpelýär şular. Hawa. Ýoklaý Nur aga meňä pikirim bara şular bara basdygyça halk diňe yza süýşýädä basdygyça öňe süýşmän yza süýşýä bolaýyn gitdigiçe basyp basyp halys dyndyrjak bolýalarlaý halk öňe süýşmänsoň bular olara tarap süýşýäler-de iýjek bolup. Elemkä ýa. Onda onda watandaşlar biz basylmaly däl onda. Onda bizi öldürip gutarjak bolýar, gyrjak bolýar onda bular. Hawa. Beh. Onda onda men biziň onda dogry da onda ýaşlykda bir trawmasy bar bulaň. Türkmen halkyny gyrasy gelýän bolsa şo dereje. Özem bu Gökdepeden men oňa-da düşünemok ýany Gökdepäň trawmasy ýaňy bir 100 ýyl geçdi üstünden zat bir bir birazajyk Türkmen halkynyň çeken nemesini şular düşünäýjek ýaly bolýan. Gaýtam bulam beýle bolup çykýala ýo. Aý şo uruş döwrünede şulaň tohumy gaçyp gaýdyp bir ýerde gizlenip galanydyrlaý, şu urşa giren däldirlaý şu Gökdepede-de. Şo wagtam satgandyr diýýäňmi atasyny idäp görsem. Hawa şo wagtam birinji o nemede Çelekendenmi bir ýerden öňünden çykan şulardyrlaý. Gapyny açyp beren hawa. Hawa geliň bärden girip bolýa diýip. Orslaram bilmän onda ylalaşyk eden däldir, muň aňarsyny bilýändirler bara. Salam aleýkum rahmetullah. Hakyky dogry aýdýaň. Gökdepe çozmandyr diýer-ä kasoý görgüli. Gowmy Medwedow? Çöp düýbi bolsa ol tohum şeýle-da. Aňyrsy belli däl-ä bu tohumyň. Hmm. Oýnaşdan bolanmy, çöp düýbiden bolanmy? Şol çöpüň düýbem bar-a, kök ýasaýar dänim bar-a, daş durany mala ot bolar ýene bir zat. Çöpüň düýbem däldir-laý şu bar-a, o ýelek ýaly uçup ýörenlerdir-laý ýere düşübilmän. Çöpüňem düýbi bar, bulaň düýbem ýok-a zaýalaň. Hawa. Aý satgym ýöne Gaharlanyp duran halka boldugeý wara bir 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 begenip bir bir buýsanyp ýaşasymyz gelýär ýurdumyzda welin ýöne adamlaňam ýüzünde şatlygam ýok diňe gaýgy gassa gussa diňe Nura dert ýüzi Nur salyk. aga lalaş Nur aga lalaşa bokçy diýeli bilen buýsanýar-a günde telefonda öýi bilen gürleşende daşary ýurtda. Bir gün internet döwmän tutsana. Iň şatlykly gün şol. Şonda şonda bir buýsanýar indi oňardylar öýtýän diýip. Hakyky. Ey bular var ya şu däliň gelýän nemesi ýaly şu tersine gidip otyrlar ya. Diňe tersine gidýärler özü. Aý şol meň pikirimçe bara şo beýleki diktaturalar ýaly özleriniň soňuny hem tizlendirmek üçinem gerekli şol ser ona bular indi yza ädim ätmeýär hiç haçanam. Ýagny gele şu welaýatlary ikinji sort etmäli olaram biziň halkymyz-a zat diýip bir gowşaýarmyka diýdikdäraý bir bir birazajyk bolun. Aý şony biz aýtdyk-a indi biz aýtdyk welin bizi hakly çykarmajak bolubam edýändir belki welin ýöne aýtmadyk başga meselelerem-ä düzedenok bular. Aýdylmadyk meselelerem bar-a ýurduň içinde olaram düzedenok-a bular. Ýa şu Nur aga bilýäňmi indi hemme ýurt ösýä hemme ýurt öňe gidýädä ähli döwlet biziň daş-töweregimizdäki bolaýyn Indi men bir oba oglany bolamsoň, bilýän-dä, mal-gara ol bir göle eneden bolýar bolaýyn, bilýäň, aýaklansyn diýip, bir süýt bersin, enesini emsin diýip, göläni tuzuryp, enesine tarap itekleýäň, o dört aýagy bilen yza depip, şony emmejek bolup, yza gaçýar-a. Şolar ýaly starobizowy. Ösdürmejek bolup. Hawa. Hakyky dogry aýdýaň. Yza ýörýä yza. Ýokardäki balygam kelleden porsaýa diýärä. Bu haramzadam yza halky bara yza kowmana çalyşýa haramzada. Hawa dünýä Hakyky gaty reýtinginde dogry aýdýaň. abraýymyz-a galmady. Hakyky şo. Abraý-a galmady. Men türkmen diýip buýsanar ýaly-ga bolmadyk şony-a bilýän. Eý, o Amerikanyň o çorny spisoga salmasyna haýran galaýdym. Eý, Wenesuela wa, Eritreýa wa, aý, näme, Kongo diýýämi, nirde mafiýa ýene bolan, indi şu wagt Wenesuela-da bilýäňmi Amerikanyň nemesinde dur, şoňa-da srok goýupdyr prezidentine. Saňa pylança wagt srok, ýurdy terk et diýipdir şoňa, neme, Nikolas Maduro bar-a, şoň prezidenti, diktator-da olam. Şoňa şeý, şuna şo ýurtlaram ba, biziňkem ba. Men aýdýan, eý, seret diýýän, Özbegistan ýok, Gazagystan ýok. Eý, Srednýa Aziýadan bir biz bar-ow, watandaşlar, geň görüň. Hawa, diňe türkmen hakyky. Hawa, şulam bar-a, watandaşlar, şulam şu Türkmenistanyň prezidentiniň abraýy şu ýene biabraýly eden nemesi şo, gazanan biabraýçylygy şo. Türkmenistana. Onýa lerikden özüni düşüribilse. Hawa, begenýärler o özlerini. Eý, Berdimuhamedow, nädip başardyňyz eý munýalak Türkmenistany ala öle çorny spisoga saldyryp başardyňyz eý. Ýa biz nememkä Donald Trampa para beräýdik kakda gaýrat etsene biz şu nemäni şeýdeli diýdik. Olar mally danym bolýa diýen spisoga saldyk onda diýdimkä. Ine Donald aga Trampa sözümiz geçenok ýany. Ine agam edermenlik ana şol başga zada ýok. Salowmaleýkim gowy gowmy ýagşylar. Ha bir munçuk bir munçuk dur. Nurly Şu aga. arada eden çykyşyň bar-da ol Juma naçarnik daýy biram ol eşik magazynyň başlygy zat diýip şo zadyň dogrumyka şo gyzyklandym welin. Ol Pidr ho çagalaryny pidr men ony gowy tanaýan. Men men ony ýaly zat edemok zat diýip Şo barada nähili? Şo He, habar men barada. ol oglany gowy tanaýan, ho goňşym ol meň. Noçnoý işletýärdi ol. Skwarcowa köçede Göwher restoranyň ýanynda, lituçi. Şo Noçnoý Myrat işletýär, diýilýän şo daýanýanam. TikTokdaky çykyş etýän oglanmy şol? Hawa, daýaw oglan. Ha. Göwher restoranyň Ol ýanynda. ol Liçi neme? çagalaryndan içýän hemme zatdan and içip durlaý. Aý sikim sorup dur onda şo doganyňky. Garoç diňle dos näme etýä bir naşnoý işletýä Mary welaýat ýaňky JHB-iň başlygy bar-a götünde durýa byň. Onsoň byňa gelýäler-ä indi maşynlar gije gije gelensoň kim içgili kim içgili däldi byl bilýä. Byl bilýä-de spesa salgy neme habar berýä ine palan palan nomer meň ýanymdan ýöredi diýip. Yzyndanam spes ýetýä-de lişat etýä prawany. Bolmasa-da 20-25 million alýa. Naşnoý işletýär ol oglan öň. Adenem parajyny olam alýar, öz hakyny olam alýar. Dolýasyny alýar-da. Pidor howala hiç ýerde işlänok ejeň bloklap çilim satýar gije gündizi. Ýa Ýörite üç sany üçden magazynym bar, güjügi men bar. ýaly zatlara elim degenok, eýle-beýle, ýaman o hudaýdan çagalaryndan and içip duran. Ýok, boýnuna alsa bolmaz-a dostum, sen Ýo men goňşyýym diýip Aý otyryn nedir men. bir çagalaryndan and içip duran Ikinji men etažda şondan ýaşýa biraz o çyksan ikinji Çagalaryny etažda ýaşýa. heleýini birine beribem goýberýärler näme diýýäň sen çagalaryny Eý, sypdyrmaýan barmy. olar ýaly imanly bolsa, olar ýaly sen neme bolsa, on ýaly işe baş goşmaz birinjiden-ä. Ikinjidenem Ýagny çagany, heleýi ýa gurhany orta goýup goýberýär-hä olar, olar üçin mesele däl-ow bu zatlar. Olar üçin biznes birinji ýerde. Din, Dogry olaň aýdýaň. dinem, hudaýam pul. Boldy olaryň sözlerine ynanma ho. Ýani na şu wagt men şu däliden alamok şu habary, şoň şeýdip ýöreni däli aýdanok maňa başga ýerden geldi. Başga ýerden geldi maňa maglumat ki ine dälem tassyklap dur tanaýan diýip. Başga-da tanaýan kän. Ki şony tanaýan adamlar kän bolansoň-da TikTokdaky goýan şo wideoma 5000-den geçirip laýk basdylar, aşagynda-da dogruda dogry diýip ýazdylar hemme kişi. Myrat Letuçy, onuň Arslan Özbek. Arslan Özbegiň-ä göni işden kowlupdyr. Letuçy, agam letuç sözüniň manysy nämeden gelenini bilýäňmi şoňa? Gowja pikirlen nir näme habar derrew habar ýetir. Erkekçe, men tanamok men maňa gelen maglumaty paýlaşdym we men o gelen gel iberen adamynyň dastawerny adamdygyny bilýän şoň üçin. Lakam aýdyp dura lituçy derrew habar ýetirýän bolýa. Hä, Lakam gördüňmi? şo. Aýdyp oturan dogry şo. Goňşy dogry aýdýar. Srazu informasiýany litat etdirýär, uçurýar-da şu tarap. Hawa, buňa içgili kän gelýär how, bulam göni spesiýa salgy berýär, ana, palan maşyn ýöredi içgili. Pul Piwo gelip alyp dur-da gitselerem, sebäbi. Aýdyber. Ol oglan piwo alyp eşik gitselerem. satýarmy ýa kafe ýöretýärmi düşünmedim. Banaşnoý işletýärdi Skwarcowa Göwher restoranyň ýanynda ikinji etažda setir holodilnikler dur, öýi bar şo taýda jaýy bar. O hemme kişi işledi bilýärmi ýa bir Ýok, ýok. Ýok, ýok, Ähli hemme kişi, kişi işledip ähli bilenok. kişi ýapyk hatda bar-a bu wokzalyň ýanyndaky näme näme bardaý bir Altyn daşma işletdiler. çaýhana. Aşgabat Ýok, market. Marydan Aşgabat market ýapyldy welin şol işledi how. Götünde Ozal işçi- Bank, welaýat JH Bank birinji nämesi götünde durýar. O kalýan döwrem näçe kişiň nemesini alyp yzarladylar, a muňa degmediler, muňa habar berýärler diňe öňünden. Aý men ol oglanyň puştuna belet, o ýedi puştuna belet men. Bolýar-aý o zatlar. Hiç Nura bir zat haýyş etjekdim-la, ýene ertir bäşinji güni, soň alty bazar gitýär. Bäşinji güni uly neme, näme şol, efir açalyň. Allagulam gelsin, motiwasiýa döredýär-a adama wallay. Bolar. Mesele däl. Şu Allahulynam çagyraly talybam gelsin. Efirem öňünden açýas palança wagtda hemmäňizi uly efire çagyrýas. Soňky uly efirimiz zat diýip bir ony muny gürledip gowy motiwasiýa ýalpyldadybam öňüne. Ýo nesip bolsa ol ertirem altynjy günem nesip bolsa bazar günem şu öňümizdäki üç gün indi gyzgalaňly hem efirler hemem ýaňky Bazar güni on ýedi nol nol men şoňa Türkmenistanyň sagadyna gabatlap men ondan bir sagat öňrägem efir açjak. Ýagny göreli bakaly hany netije almagyň indi wagty geldi ýagny netije alalyň o diňe gürrüň kän etdik hakykatdanam aý bir ýerik tüýküren bir çukura tüýküren oglanlarymyz gyzlarymyz kän eken men şoňa Allajana hemmesinden razy bol diýesim gelýär şul Şu ýolda sesini ýaltanman, nerwisini, saglygyny gije ýatman azap eden oglandyr, gyz, aýal dogan, erkek adam, ýaşuly, çaga tapawudy ýok. Hemmesini Alla özüň bilýäň, özüň hemmesinden razy bol Allajan. Ýagny şul adamlaryň maksadyna, arzuwyna ýeteliň indi inşallah. Biz bizler Amin. bar. Kän ýadadyk. Kän Nesip bolsa ýadadyk. biram bar agam. Her welaýatda birden nykgan gizlin wideo çekjek oglanlar bardyr telefonda la indi birden nykgan üşäläýinedem diýjek bolýan. Ýarkistini peseltsin, ýarkistini peseltsin-de wideony wklýuçat etsin. Bildirmesini telefony alyp durany bildirmesin prosta ýarkistini peseltsin şo zatlara çenli aýdyp gideli agam. Bolar bolar. Ýani olam ol issesine-de maňa uje informasiýa nemeden geldi. Türkmenistanda ýedinji dekabr güni otklýuçeniýa gidýär internet. Ony men öwrenip bererin Nury aga. Ýöne ýene wyhodlary bar, onam ederler da nesip bolsa. Kime kime şu Nuryny Maralyň menem gyzy. menem şu ýerde bir bir agyz Ýaňky aýdyp aýdyşy geçsem ýaly bolýarmy? şony indi efire efire çyksaň şony ertir Birje munt söz berebilýäňizmi maňa? Näçinji gün şular ýaly bir şu barada bir efir bardyr diýip şeýdip bir wideo çekip zat edip aýtsaň köpräk adam görüp bir açyk adam bir indi soňkurak efirleri-de şeýdibräk etseň nähili bolar? Bolar TikTok-a näme goýup. üçin? Sebäbi bar-a biz biz şuňa şu taýynlygy indi öňki çagyryşlardan tapawutlykda gaty köp taýynlyk gördük. Birinjiden-ä azda-kände namýogam berdik halka. Ýagny ýedinji dekabryň adyny sentýabrda zatda-da eşidensiňiz meniň efirlerimde. Ýagny men adamlara şuny diýip bilemokdym. Ýagny toşna şunda bolar zat diýip. Çünki hökümet taýýarlyk görýär. Ondan soň aeroportdan düşenlere azar berip biler, ol bul garaz. Şu zatlar üçin men belli bir derejede öňüni alyp gaty bir ikuçly edip goýdum. Näme üçin? Çünki şu birazajyk bizem indi bu efiri diňe dostumyz diňlänok, duşmanam diňleýär. Şonuň üçinem Taýýarlygymyzy kän wagt gördük we kän wagtlap diňe aýak almasak bolanok, dik gezdik, data bermän gezdik. Indi datany näme üçin üç-dört gün öňünde galanyny aýdýas. Çünki şum habar tiz ýaýraýar, şolam ýetik. Bu Türkmenistana häzir ynanman oturanam bardyr onda, aý elinden gelenini etsin, olam indi bilenden soň ýöne hökümetler iki-üç günüň içinde karar alyp ýetişenoklar. Bir zada karar berip ýetişenoklar. Ýagny bularam daşary ýurtlara oňa muňa çykmaly eýtmeli beýtmeli garaz e, ondan gysga wagtda aýtsaňam halk eşidip ýetişjek däl e, olam bar şoň üçinem indi mejbur e, şunýalak bolup üç üç gün dört gün galanda ýetirmäni dogry hasapladym etdigem indi Ýalňyşsagam näme etsegem geçilmedik ýol. Data bermek üçin hem däl indi häzir sizem bir näçe müň adam yzarlaýar talybam bir tüweleme oňat näçe müň sany adam günde yzarlap görüp dur bir etjek efiriňi mysal üçin bazar güni ýa birinji gün ýaly bir şeýle uly efir bardyr şeýle zat diýseň bir müňden 2000-den gowrak adam gelermikä diýýän meň pikirim. Bolar inşallah ýagny. Menem gelýän. Seret Şony indi indiki etjek efirlerimizi şolar ýalyrak edip etsek Maslahat bu ýönede men sorap görende. Indi günde aýt günde edilip etjekdim diýip şeýle bir wagt berip aýtsaň. Hawa indi men häli gündiz efir açamda, efir açamda men ýörite ýana şu jezalar, jerimeler artypdyr, ynha-da sud namasy geliň gürrüň etýäs diýip öňünden wideo çekip ýörite Neme etdim da. Ýöne nesip bolsa häzir ýutubada goýjak. Bir näme bolýarka? Ne diýjek bolýan? Aýyň altysyndan bitaraplyk sebäpli usileniýe diýip aýdypdyr şu gün işgärlere. Eşdişiň. Ikimede däl. Usileniýäni enesini emdirmeli. Altysyndanmyşyn. Näme näme doganyňyz eken biz ýedisini etjek bolanymyz üçin usileniýe bolaýmasyn? Boýny Hojalygyňa hojalanyň hojalygyňa men gelerin, men öýe dolanaryn diýýän işgärler bar ýaňky goraýjylar. Eger şo şo niýet bilen çykýan bolsaňyz çykyň sizem, bizem-ä çykarys soňra. Hojalygyňyza men ine öýe gelerin-aý diýen pikirde bolsaňyz. Ýoga, sikim gelersiň diýýäň. Hakyky. Ýo bular bara saksim boldular eý. Gaýtam bara täze ýylyň öňünçäsi nerwiňizi bu gowy gowy bir sapar nerwiňe depeýin aý diýen ýaly edip jerimäni 4 esse galdyryp, 5 esse, 10 esse galdyryp gaýtam şony ýaýradyp ýörler-ä bular. Täze ýylda aç oturan klýonka ýazman dek goýýarlar haramzadalar. Şony gowy etdiler-ä ol takyk habaryň beýleki habar zatlaň kommentariýalaryndan okap gör. Takyk habar aýyrsaň heleýdigiňdir şo habary aýyrsaň indi. Aýyrsaň ganjykdygyňsyň sen. Ony mundan öň Beýlekilerem goýupdyr, beýlekilerem goýupdyr. Olaň kommentariýalaryny bir okap gör-ä. Kommentariýalary okadym aý Aždar. Birem gowy zat ýazan ýok. Türkmen portalam şon ýalak bir ýaýratdy-da soň aýyrdy. Ejeň garşymyzda durup Çat edip alyp galmaly göni şony bara. Ýok ony aýranam işte soň kommentariýasyna purada adamlar doldurýada şony bir zat bolsa. Ýok ýöne gowy etýärler gaty gowy etýärler halka açyk nämede bolsa zadyny nägileligini artdyrýarlarda gitdigiçe şolar ýaly zat edip bara. Hemme zady galdyrdyň Gaty geçirimli halk ol sähel bir gowulyk etseň adamlar hol geçirýär how beýleki zatdan ýatdan çykarýar ony şonam edenoklarda diňe halkyň närazylygyny köpeltýärler gitdigiçe. Habar çykarýarlar görersiň bigaýratlar namartlap. Jerimeler 2026-njy ýylyň birinji ýanwaryna süýşürildi diýip. Bigaýrat. Indi ejeň erkek bolanda. Hawa. Ine, Jmail dogry aýtdy şu wagt. Serdar bol, sag bol çagalara diri ýetim goýduň haramzada diýýär. Şu sözde gaty şeýle köp many bar-eý şu sözüň içinde. Saga Serdar haram. Nura Serik diýýäň-ä, Serik ýutubdan göräý diýýäň-ä şeýdäý. Erik klasdaş a, klasdaş. Iň iň gowy diýýän neme talyp neme diýer. Oýnatgy Gurbanguly oýnatgy diýer. Nura Nura Serik diýýäň boldy günje wagt nastroýeniýaň alyp gitýär zara. Oň agzyna-da gowy ökünýär-ä. Men seň zakazyňy aldym diýer-ä 50 sany somsa. Şo taý edil özi bolýar oňa gepleşip. Men seň zakazyňy aldym. Nuraga nirde diýýär. Bar Nuraga gözüň körmi? Bu ýetim galan çagalar daşlar entek Serdar garaşsyn. Watandaşlar oýun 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 çyn çyn çykalyň aý çykalyň. Ýetsine şu datara näçe wagtlap garaşdyk. Hemme halk eşitsin hemmämiz bilelik agzybir bolup çykar çykarmyz ýalak diýip. Hany indi çykalyň watandaşlar. Biz öz garşylygymyzy görkezeliň o biz ölüme gidemizok biz neme ne nada. Halk üçin göreşýäs. Eý, bolmanam bar-a, Nemejan, ýagny dymyp oturmagyň çäre däldigine düşündik-ä, boldy. Ýagny iki sany ýol bar tagam. Ýa dymyp oturmaly, gorkup, ýa-da bir zatlar edip nägileligimizi görkezmeli, geplemeli, wideo çekmeli, efir açmaly. Ýagny şularyň hemmesem dymmaklygyň garşylygyna edilen zat. Ýagny dymmasam bolýar diýlip, şu adamlara Efir aç, wideo çek, hakyňy talap et. Ýa gyýtak bilen düşündir, göni düşündirilmeýän bolsaň, a ina gowy düşündiripdir-ä biri 6 ýyl türkde bolup gelen bar. Gowy düşündiripdir-ä, şon ýaly gyýtak düşündir, ýöne düşündir gaty, ýagny munuň ýol däldigine o sen özüň ýaşajyk oglan bolup 6 ýylda biliň büküp gele, biliň bükýär-ow şu daşary ýurt. Türkem, Russiýada saňa iň agyr işleri etdirýär-ow. Ýagny özleri özlerine bir sany bakyjy gerek bolýn, özleri bakyjy bolup ýör-ä başga birlerine. Onuň sen näme gerek-ow başga? Biziň-ow garryja enelerimiz bakyjy bolup ýör-ow, şolaryň özlerine baky bolmasa bakyjy gerek-laý. Özüne gerek oň bakyjy bolýn, özi bakyjy bolup ýör başga birine. Nebsiňiz aranokmy eneleriňize, atalaryňyza? E ondanam bir zat aýtjak. E, şol ýaňky molim diýä, ol diýä, bul diýä. E olar bara ýüzüni açyp-a bir bilenok, özlerinem bir tanadanok. Ikinjiliklenem şolara dişini gyjap ýören öz ýardam oglanlary bardyr-ow ýadyňdan çykarmaň. Änewde garyndaşlary hemme zadyňy bilip oturandyrlar. Molum seňem. Molum diýýäniň. Molumyň ýedi arkasy belli-la ýo. Propiskasy, öýi, hemme zady. Dişini gyjap oturan oglanlar bar ho. O ýönekeý watandaş däl. Öz işlerindedem bulara duşmany kän. Şoň üçin gorkmalyň. Çykalyň. Aý biziň tarapymyza geçjek düýnden razy o hökümetde-de adamlar kän-ow olar olaram bilýär soňunyň gowulyga barmaýanyny çünki ýagny häzir Gurbanguly olary işledýär halka garşy ýöne iň soňunda eger şular zady şu hereketi basyp ýatyrsalar ertirki gün organyň özünem kletka dykýar how. Organyň özünem kletka dykýar, çünki olaň aýbyny bilýär, haýsy ministr bilenokdyr öýdýäň, haýsy häkim bilenokdyr öýdýäň olaň aýbyny, ýa haýsy deputat, ýa deputatyň nemeleri, parlamentiň başlyklary, hemmesi göti bokly bulaň. Soň bulary özüniň aýbyny bilensoň häzir biz-ä özlerine duşman, bizi ýa basyp ýatyrsa olara geçýär nobat, häzirlikçe olara degenok çünki biz bar. Hä bizi ýatyrsa, onuň organyň özüne geçýär. Häkimdir, o ýenedir, eýleki-beýleki wezipelilere geçýär. Olar onsoň kletka girýär ertesi gün. Olaram bilýär özleriniň soňunyň gowy däldigini. A biz welin. Dawaý deňlik edeliň, senem girme, menem girmäýin, hemmämiz deňje paýlaşypjyk, ylalaşypjyk ýaşalyň diýýäs biz. Ýa erbet zat Ýadyňa diýýäs. düşýämam? Bir üç-dört ýyllykda Gresden Aşgabadyň togy bilen bilöşde toga düşlük boldy bir gün bir zat bolubada. Şonda kimler Hemme kimler welaýat aýdymlar öçdi, hemme ýer öçdi şonda. Hawa. Gaty erbet gorkdular şojagaz zat üçin ara. Ministr aýyrda. Berk käýinç berdimi ýa ministr aýyrdy şonda hemme welaýat bir öçdi. Bazar günem öçüräýerlermika ýa hemme welaýaty? Şonda hemme ýer öçdi-ow. Öçsün hasam gowy öçüp gelsin. Daşy dwižoklaram işläp bilmedi şonda näme boldy belli däl birden Onsoň öçdi. halkdan aýaga galansoň näçe adamyň basyljagy bellidir ondan göz dilipjik oturandyr olar. Ýöne seret ine şu taýda ýaň bir gowy mysaly Halk şeýdip görkezdiňiz. aýaga galaýsa. Ýaň birki sany o ilk X diýip akkaunt geldi, onuň beriňi ber diýip bir akkaunt geldi. Daşyna geçdiňiz-ä. Iň soňunda ganjyk, ganjyk ýa ganjyk güjük ýaly guýrugyny gysyp gaçyp gitmeli boldy. Ine şeýtmeli watandaşlar. Daşyna geçiň o. Ýok, olar bar Nur aga, olar Dubaýda, olar Dubaýda, ýa bir efirde otyrdylar, ony men bardym. Meni gürletjek boldular, ýokary galdyrjak boldular. Menem, Men efir açjak, gel siz meňkide gürläň diýdim. Gorkmaň, Watan üçin hereket ediň diýsem, mesele däl, biz gürleýäs diýdi. Menem göni efir açdym, bularam geldi. Watan üçin gürleýän bolsalar näme üçin ýalan gürläp gitdiler onda? Gürlejek diýip geldiler. Özlerem bilip dur how ine men ýaňky o bir gyzy student gyzyň wideosyny paýlaşdym ha şo e, ýaly efirde diňletdim. Şo gyz bilýär, şo gyzyň akly ýetip dur, özem bara ýaňy bir 21 ýaşyndadyr ýa 20-dir, şo ýaşy ullakan bir ýaşam ýok. Şo düşünýän bolsa sen sen düşünmersiňmaý, senem prekrasno düşünip dursuň ýöne meň pikirimçe 11 ýaşyndaky çagalar düşünýär Nur aga uly adamlaň gürrüňem ýok şu çagalara bereýin telefony gürleşsin aýdyp bersin o hakda gürrüň ýok. Hawa. Ine Gapur bir topar bomuşlar diýýär. E bomuşam bolsa gürlemäge hakymyz bardyr-a ýa bomuş Gürlemeli dälmi? Bomuşy näme Arkadagyň saýasynda dörändir-dä dörese-de. Ony git Arkadaga diý, näme üçin bir topar bomş döretdiň diý-de. Ýagny bomş bolýanam bolsak Arkadagyň günäkär, biz günäkär däl. Düşündiň? Näme Dubaýda şeýhler ýaly ýaşatjak diýdi-de, biz ýaşajak ýaly diýdikmi doganyň üçin. Bar aýt Arkadagyňa aýt, Seriňe aýt. Şoňa düşündir. Olar Ýa şeýh ýaly ýaşatjak diýse. Bolmaz daýym o kelläň gyzlaryna degen ol. Gowy ýaşatjak diýse bizä ýok diýemzok. Arkadagyň adyny tutýaň welin bar-a onki süňki sandyraýar how bularyň o Arkadagyň adyny tutaňdan. Lýuboý edara bar Arkadagymyzyň saýasynda näme siz kanun pozýaňyzmy gül ýaly ýurdunda zat diýişdirýäň onki süňňi saňňyrdap urýar. Şoň üçin bar-a Ýedinji dekabrdaky mitinge isleseňiz şolaň suratynam alyp çykyp bilersiňiz ýany baýdagyňyzy onuň Serdaryň Gurbangulyňam suratlaryny alyp çykyp bilersiňiz ýany bu taýda hiç hili neme zat ýok siz massowyý parahatçylykly miting bu bu taýda Neme diýemzok. Kimiň näme derdi bar bolsa şony aýdyň diýýäs. Birem näme üçin ýedinji dekabr hany häkimlik işleýärmi? Ýok biz ony derdimizi häkimlige aýdamzok. Şoň öňündäki meýdança gerek bize. Häkimlik tagam iş çözüp bilenok. Biz şo taýdan sesimizi çykarasymyz gelýär, aýdasymyz gelýär. Hemem häkimlikleriň işine päsgel beresimiz gelenok. Başga günler baryp oň işinden goýup zat edip. Bazar güni her kim öýünde kak raz. Düşündiňiz? Ana şoň üçinem hepdäň bazar güni saýlandy. Şu wagt gowy ideýa geldi-dä kellä. Gijräk ýataýar adamlar zyýan halk üçin. Hmm. Neme şu wagt diýdiň-ä suratdanam çykaryň zat diýip. Hakykatdanam ine biz köp nemeler TikToka zada goýýar adamlar arzyny diňledip diňletmek üçin o nemämize ýaşulamyza ýüzlenip ba. Dawaýyň şony neme edeliň. Şol arzymyzy arzymyzy aýtmak üçin çykalyň. Tutuş halk bolup bara elimize portretlerini alyp ine näme üçin Arkadagymyz Alyň iň gowy wariant şo bara. Näme üçin biz arzymyzy Arkadaga aýtmak üçin çykalyň biz arzymyzy. Näme üçin diňlänok? Daway massowy kök neme bolup halk bolup çykalyň arzymyzy aýdalyň watandaşlar. Biz hökümete garşy gidemzok biz. Hawa biz biz halk hakymyzy talap etýäs biz hökümete garşy gidemzok watandaşlar. Iň gowy neme şu. Ýok, a bas, näme basamak degendir. Ýöne muny ýaksaň bar, gözüňe düşmeýär, ýaman oňatdyr. Näme diýýäňiz şoňa? Näme diýdiňiz? Hawa. Edýärler, men sag bolsun aýdarsyňyz soňundan, ýöne şony hökmany suratda etmeli, massowy ýagdaýda, gyrada durmaly däl. Hawa. Kimiň näme eden Magazinçiler, magazinçiler, dükançylar siziňem hemmäňizdedem bir, iki depder dolup galňap giden depderleriňiz bar, algylaryňyz bar, bergileriňiz bar. Sizem çykyp bilýäňiz, aýtýaňyz, ine halkyň haky, puly ýok, ýagdaýy ýok, nemelermizem, produktalarymyzam zaýalanyp ýatyr, üstesine srogy geçip ýatyr, alybam bilenoklar. Bizem söwdamyzam edibilemzok diýip sizem çykybilýäňiz. Çykmaly sizem, näme üçin çykmaly däl? Gaty dogry aýtdyň a Togrusyň. Ýedi ýaşdan 70 ýaşa çenli adam çykmaly halk bara. Hemme welaýat, 5 welaýatmy çykmaly şolar herekede. Çagalary Arzyny aýtmak çykaryň üçin. çagalary çagalar dogry zady gürleýär çagalary çykaryň. Hakyky. Ýa Çagalary nähak. klasa gidýän çagalary. Şu wagtda aşakdan pikir etýän watandaşlar ýalňyş düşünmäň siz o taýda oturyp bärde halky näme etýäňiz diýip ýalňyş düşünmäň bizem bärde bara dek ýatýan däldiris hereketdediris bizem şu halkymyz gowy ýaşasyn diýip edýäs öz nemämiz üçin edemizok şu zatlary ýurt daşyndan gelinlerimizi gyzlarymyzy şeýdip göt süpürip şeýdip işläp ýörler gul bolup Baryny biz erkek zyýany ýok biz nemesini çekeris agramyny çekeris ýöne gelin gyzlarymyz bar azajyk şoňa bir neme edeliň nebsimiz agyrsyn öz çagajyklarynyň ýanynda işlesin görýäňizä tiktokda zatda nähili wideolar bar mollumlary ýa klasdaşlary neme edýä kemsidýä ejesi türkde näme zat diýip ýaňky Kemsinýär çagajyklar. Gerekmi şol? Birazjyk nebsimizi agyrdalyň watandaşlar gaýrat ediň. Şu edilýän zatlar halk üçin edilýär bir adam iki adam üç adam nemesi üçin edilenok. Bir gözüňizi giňden açyň indi. Oýanyň gaflat ukusyndan gaýrat ediňde gara. Neme men aýtdym-a şol Turkiýadan nemä geçende deportasion lagere düşdi men gelnim ony şo taýda oturan aýallaň nemesinde eý bir ýyl bäri içinde oturanlar bar diýýär o bir ýyllap içinde Bar bar. Bar Nury. deportasion lagerde. Şu adam bar, şu adam bar Eý o Türkde. türme ýaly Ýatan. zat bolýar. Kän Rossiýada-da kän agam. Hemme şäherinde deportasion deport deportasionly neme lagerlerde Rossiýada gaty kän türkmen ýatan bar. Eý dawaý Gaty şolaň kän. hemmesini halas edäýeliň o adamlar sizden ýalbarýan o haýyşt edýän şu sapar ýedinji dekabrda halk üçin şulaň hemmesine kömek etdigimiz bolýar şonda şu daşyndakysyna içindäkisine türmedäkisine hemmesine dadymyzy ýetirdigimiz bolýar adamlar bolany ol eý birä o taýda çagajygy men şo çagajygyň nädip dili ýokda aýdyp bilenok şu zatlary indi şoň dili bolaýalyň ejesi işlemäne dik gidip o taýda deportasion lagerlerde ýatany haýsy? Ýitip gideni haýsy, tapylman ýöreni haýsy, her hilek her hilek aýrylyşyp çagalaň bozulan çagalaň dili bolaýaly bu. Ýaman Hawa, peýda bolýa edýär. diýip, bolýa diýip dagadarlar diýýä, Emir. Bolýa diýip dagada, daga, dagamalyň. Bolýa diýende diňlemäliň. Bize çyksyn da nem hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow halkyň öňüne çyksyn da gürlesin. Şu pylança günüň içinde düzetýän diýsin, gürlesin. Bizi halk bilen gün günden-gün nämä girsin. Sesini eşidip göreli şol gürläp bilýämi şol adam. Şol adammy özi şoň robot dälde. Dogry aýdýaň. Her dogry. Efire çykyp gürlesin bolmasa, telewizora çyksyn gürlesin. Halkym şun ýaly şul ýaly ýagdaý. Hawa düzetýäs. Bütin halk bolup çyksa haýsy birini gysgyçdan çykarjak o haýsy birisini gysgyçdan geçirmeli ol. Bütin halkyň närazy bolup dursa näl bolýar ol? O men goňşularym bilen çyksam bolmanam çykararlar 10 adam 100 adam çyksa. 5000 10 müň 50 müň adam çyksyn hany. O duran ýerinde dag adam gitýärler onça adam çyksa. Hökümetiň bu näme Nepaldaky ýaly bolýar. Ýo, nesip İnşallah. bolsa menem efirde oturjak diýýän-ä, menem şo wagt siziň ýanyňyzda siziň e, diliňiz boljak, iberen wideolaryňyzy paýlaşjak, görkezjek iberseňiz. Şoňa şoňa degişli başga başga işleri edip maksadymyza ýetýänçäk, şoň öňünde durýançak dagamaýasam, gaýtmaýasam, näme üçin gaýtmaly biz? Biz o taýda Hawa. sesimiz eşdilen. Dagamaly däl ol. Bolmaz-a. Adaladymyz alynça hereketde. Ine watandaşlar, ýurduň içinde türmelerde görýäňiz. Ýüz prosentiň 50 prosent, 60 prosenti bigünä ýatyr şolar. Ýa çilimden Boldy assa ýa gürleşmese biderek neşe zatlar neşe ýatyr wagt. köpüsi. Hawa. Gürlemese o şonça halk bolup çykamyz soň, bu bütin halk bolup çykamyz soň şu hökümede neme çykyp bilmesek, hökümede agdaryp bilmesek biziň hem garagymyz aksyn soň wara. Nepaldan beter etmeli, ýakmaly ondan soň wara diňe Aşgabatmy, köşkmi hemmesini wara oda bermeli. Ýok Ondan soň bir agam. ýyldan soň gurarys ony wara Türkmenistan täze adalatly Türkmenistan. Şonuň üçin hereket etmeli. Medwed agam, Watandaşlar. Medwed agam ýok ýakmaly Uklap ýen oturmaň. etmeli, ýakmaly ýen etmeli gürrüň aýtmaly agam biziň onýalak nemämiz ýok planymyzda maksadymyzda onýa zat ýok. Biz Adalat üçin göreşýäs, adalat. Parahatçylykly meýdana çykalyň. Men galanam efirde şo gün şo sagatda nesip bolsa Allajan şo gaýtmalymy dagamalymy ony şo efirde çözeris halk bolup. Biz tagam şu güne çenli hemme meseläni ara alyp maslahatlaşyp çözüp gelip otyrys. Dogry dälmi bir çüküre tüýkürip gelip otyrys. Ony şo gün şo sagatda halk çykandan soň aýdarys dagamalymy dagamaly dälmi näme etmelisini. Esasy parahatçylykly miting gurnalyň biziň maksadymyz bir zatlara zyýan bermek däl ýa marodýorstwo däl gidip bir zatlary dükanlary döwüp zat edip zatlaryny ogurlap onýa zat däl ýany. Biziň maksadymyz parahatçylykly ýagdaýda miting görkezmek, Türkmenistanyň Konstitusiýasyna laýyklykda ýygnanyşmak azatlygy bar, 43-nji madda. We şoň esasynda-da biz ýygnanyşmak isleýäris, öz derdimizi aýtmak isleýäris. Arzymyz bar. Ana, emäň adam, demonstrasiýaň adam arzym bar. Arzym bar, ýagny halkyň arzy bar. Şony indi Massowy ýagdaýda näme üçin ana Bolgariýa zat etdi näme biz näme üçin edibilmeli däl. Ana şolaram budjede nägilelik bildirip etdi. Bizem budjede bir nägilelik bildirýäs. Näme üçin? Çünki seň näme hakyň bar-ow sen aýlyklary göterjek gel diýmäne. Seň hakyň ýok. Sen ony ony diýip bileňok sen ol Türkmenistanyň ykdysadyýetinden sen jogapkär. Inflýasiýany sakla onda. Ony kontrol edip bileňokmy? Onda onam onam ýatyrma. Inflýasiýany kontrol edip bilýäňmi? Onda diýip bilersiň. Ýöne iň ösen döwletler, Germaniýa ýaly döwletler 2 prosent, 3 prosent, 5 prosent inflýasiýa bar ýyllyk. Sen nädip kontrol edýäň-aý onsoň? Sen nädip kontrol edýäň-aý ony? Geçen ýylky bir manatlyk harydyň şu şu ýylam bir manatmy? Hany gör hany, ýa geçen ýyl on manatlyk zady şu ýyl on manat alyp bolýarmy? Şony kontrol edip bilmeýän bolsaň, seniň hakyň ýok aýlyklary göterjek däl diýmäge. Näme üçin men seniň inflýasiýaňy men töläýin-aý? Men näme üçin töläýin? Men hem işleýän, hem azap çekýän, soňundanam men o seniň inflýasiýaňam men çekýän. Be. Oňaryňokmy onda ber oňarýana ber işi. Oňarýana ber. Nur oňatmy gowmy ildeşler jilem gowmysyňyz. Aý şükür Hudaýa şükür. Salowmaleýkim. Aşakda oturyp diňläp otyryn araý şu taýda kim Gözel Gözel üçin ýokaryk çykdymda Nury saňa diýä iliň göti bilen diýä götli boljak bolma diýä Gözel men saňa aýdaýyn Nury bara şu zatlar Nura geregem däl aslynda Nuryň maşgalasy gelni hojalygy ýanynda Nura geregem däl Türkmenistan. Kösenýän biz, kösenýän sen, kösenýän men, kösenýän halk. Genje gowmy salowmaleýkim. Ýo ýo Gözel Aleýkum salam. Gözel başga birine jogap berip durda siz ýalňyş düşünensiňiz. Men şoňa düşündim indi şo Nura diýen ýaly edip aýtdyda şony kim ýazanam bolsa. Ýok ma neme Maral bara blok etdi ol ýazany Gözelem şoňa jogap beripdi. Aý o zatlar hiçlaý şu taýda bara gyrat. Men hiç kim blok edip ruçkasyny alamok. Men hiç kime Nury degmedim. beýtseň köp oglany äkidip basarlar we öýlerine basyş ederler şony okaý Nury eşdin okaý. Yzyna ulalyp barýar gün-günden. Çykaňsoň ýykmasaň gürlemän dursaň äkidip basarlar. Şaýdaky adamlara biri ýüzlenýär. Gije baryp çagajygy urýarlar, iki sany çagany bilýäňmi ejesine ýetiriň diýip. Şo wideony kim gördi Gülälek genje gördüňmi? Nura Gördüm gördüm şoňa haýran galýan ol näme üçin ony wideo çekip ugratdylarka etýänim şu diýip Edeni ugratdylarka. edeni kim tapyp şol adam bilip berse 200 dollar baýragy bar diýýär. Gyrat, halk aýaga galsyn, men ýekejesine-de degdirmejekdigime söz bereýin. Halk aýaga galsyn ýöne. Tapyp Ýani beriň massowy geliň. Ýani 50 sanjak bolup, 100 sanjak bolup däl, müňlerçe bolup baryň welaýat häkimliklerine. Diňe bu bir bir welaýat däl, hemme welaýat müňlerçe bolup welaýat häkimlikleriniň öňüne üstün. Men saňa söz berýän şoň birine degip bilseler. Birine. Sen ýöne şony şoň aladasyny et esasy. O welaýatlara esasy massowy bolup barmaly. Şoň aladasyny ediň. Ýani müň adam barsa-da yzyny doldurýar halk. Müň adam barsa-da. Däli, bratka. Watandaşlar pikir Sen etmäň Nury ýa ýurduň başyna geçjek bolýa ýa Talyp ýurduň başyna hökümediň başyna geçjek bolýa diýip bir şu sagamanja şu haramgulyny aýryp bilsek soň bize aňsat şu prezident öz işini alyp baranokmy soň bize ýykmak ony degişdirip çalşyp durmak bize soň aňsat biz şuny ýykyp başarsak yzyny hiç pikir etmäň Nury hökman Nury ýa Talyp dälä başyna geljek adamlar Gramotny adamlar gaty kän ýurduň içindede. Dogry aýdýaň. Dogry aýdýaň. Hakyky. Aladam ýok arkaýyn boluň men siz bilen her wagt men ýene siz bilen şol köneje çatmamda gerek bolsa çöregimi garagum kanalyň suwuna batyryp iýjek men öz günümi özüm görerin ýöne esasy adalat bolsun deňlik bolsun men günümi görýän şu adalat bar ýerde Men häzir Bize diňe Nury adalat gerek bizem diňe Hawa. adalat gerek başga hiç zat gerekgä. Adalat kanun. Adalat kanun. Türkmenistan kanuny hemmä deňlikdir. Hawa. Ana şo gerek. Bize şo kanun gerek. Ýagny kanundaky ýazylan zatlar u edilsin diýýär. So biz dwaýnoý standartly Boldugymy durmuş islämzok. watandaşlar ol aýlyklar hak heşteklerä prosent öňküje minýän prosent minenok jerimelerede üç esse dört esse jerime minýä boldugymy şul başga bize ezilmekden başga näme bundan başga merk gerekmi bize. Dymyp oturmaly däl watandaşlar dymyp oturmaň hereket galyň öz hak hukugyňyzy talap etmeli biz Nury adalat bileňok üçin dara indi göreşýäris. biziň etimiz diýän biziň etimiz Turkiýa gelýämişin Özbegistana gitýämişin gymmat bahadan näme üçin Özbege daşary ýurtdanam arzan etler getirilip olaram polisiýalar bilen hökümet magazinlerine paýlanýaraý Güý paýok et paýok boldy. Paýok biziňdäki henizem alyp bilenok. Meň çagalam henizem et alyp bilenok hökümediň magazyndan. Bäş-alty sany milisiýa gyýyk tabak bolup şon ýaly kamera getirip diýä. Ýörite kamera gurapdyrlar. O genje Şon biz ýaly gulluk gyryldym etiň üsti. gulluk diýemzokdyk o buloşneti gulluk diýemzokdyk oý. Şol etler gelýär jigim ýalanam bolsa ýalan sözleme Gülälek diýip aýdyň maňa. Gaty Meň dogry çagalam aýdýaň. şo 175 lik etden henizem alyp bilenok. Eje oçur ýetenok oçur ýetenok polisiýalar dur gyryldym ölüşip etiň üsti diýýär. Ýagdaý bolarmy bundan ow hany biziň baýlygymyz. Hany biziň o ýokary ekerançylykdaky goýunlarymyz, çöllerdäki goýunlarymyz? Ah, o zatlar diňe Gurbanguly bilen Serdar syçak iýýä ony haram, bara, doganjygym. Halk oýananok, oýananok, oýanyň how, oýanyň, haçan oýanjaksyňyz bir galyň how hemmäňiz öz hak hukugyňyzy talap ediň, dogrusy. Däli Näme? bratkam. Aýdyberiň. Däli bratkam sen aýtdyň ýaňky halk çyksa diýä soň soň gysgaça salarlar diýäň sen olar ýaly düşünme halk köçä çyksa newazmožno saklap bolmaýarow sabyr käsesi dolan halk ýöne öňe çykýan adam görübilenok olar bilýäňmi bir halk çykansoňam ol polislaň zatlaňam ýüzde segseni halkyň tarabyna geçýä galan bir on ýigrimi prosentem şo ýalakalyk edip ýören şolar ýalak nemeler Ýaňky ýalakalardan gazanyp şeýdip börenler. Ýalakalar gowy. Olam Sürpriz bar ýalakalara gowy. Režim ýykylansoň olaram göti gysylýar bilýäňmi? Ýalakalara gowja sürpriz bar. Allajan ýykylansoň ýalakalara men bir gowy sürprizim bar. O aýdaryn men entek. On ýaly agam seret on ýaly däl agam hemme zat kanun esasynda bolar kanun Kanunly kanunly diýýän kanunly. Kazyýetler çözer ony ony biz aýtsak gelşiksiz bolar. Adalaty talap edýäsmi biz adalaty adalata hormat goýýan güýjüni kanundan alýan adamlary şo wezipä bellemek bilen şol adamlardan Indi sen güýjüňi kanundan allanym, şulara çäre gör diýmeli bolýar diňe. A tak biziň oňa Hawa gaty gowy. kanuny beýleräk çöz, eýleräk çöz ýa-da men çözjek ýa men size bir surpriz berjek, sowgat berjek diýsek ol eýýäm biziň hem kanuna hormat goýmadygymyz bolýar. Ýok, O ýok, bolmaz ýok. agam nesip bolsa biz kanun esasynda aklanar. Ýagny bir şübhelen şübheli bir ýagdaý barmy? Boldy. Kanunyň esasynda öňünde hasabat berer. Seret şo Şwesiýada bir mysal beripdim bir sanak bir partiýanyň deputaty şoňa hökümet kartoçka beren. Ýok, ýumurtga. Agam Medwed ýapaýda agam mikrofonjyň gaýrat et. Seret şu şu Toblerone diýip bir şokolady hökümediň şonuň syýasy partiýasy üçin rashodlar üçin berlen kartoçkasyndan sowýar. Özüne şokolad alýar. Şony hasaba çekýärler şony. Çeksene. Şo dawa Toblerone dawasy diýip taryha girdi. Düşünýäňizmi? Şoň üçin Ýagny biz isleýäs ki, kim hökümet üçin gelen bolsa, hökümediň beren nemesinden bir gram eýlägem däl, beýlägem däl, ýörite bir komitet dörediler şo barada, bir sany komitet şu kanunlaryň ýöreýşini, nemesini baryny barlaýan, ol wagtlaýyn ýoluň başynda bolar. Ondan soň ondan o özi ýoluna girýär. Bizde häzir şu wagt hemme zat iç-içe boldy bilýäňizmi? Ak bilen gara iç-içe şu wagt bizde. Soňdan soň häzir ýa nirde garantiýa şto täze geljekde-de şular ýaly zat bolmajagyny. Ana şonuň şony bolmaz ýalak ýörite bir sany komitet dörediler. Şo komitet hakyky watansöýer, patriot adamlardan alnar şoňa. Şol adamlaram şoňa görä içinde gözegçiligi güýçlendirip Nirde kanun bozulýan bolsa, şoňa şony yzarlamak işi şol bolar. Kanunyň ýerine ýetirilişi. Ýa birinjiden-ä şu baştutan normalny bolsa aşakda kän ýalňyşlyk bolanok. Baştutan normalny bolsa, sistema düzüw bolsa, ondan soň neme bolanok. Nesip bolsa, ýöne bu zatlaryň bir usuly bar. Ine birinji ädimde şul iş edilýär, ikinji ädimde bul iş edilýär diýip bir period, belli bir period bu zatlar. Alagadan aý ine halk aýaga galdy diýip üç günde Türkmenistan gülala-güllük boljak aladasy ýok elbetde. Ýani men men ynanýan şto şu haramzada parahorlukdan ganyna iýmitlenýänler şular intägem bolar bir bu hökümet gidenden soňam belki alty aý bir ýyl ýöne Iki ýylyň dowamynda saplanarys, üç ýylyň dowamynda saplanarys. Zato gowa tarap gideris. Ýagny bu şu wagt diňe erbede tarap gidip barýas. Düşünýäň? A şol kapitan ýaly gämini nirä sürseň şoňa gidýär-dä. Şoň üçin hem Türkmenistanda hökmany suratda halkyň goşulmagy gerek hemme zada. Goşulmaly adamlar. Siz gyrada durmaly däl. Bu syýasat diýip durmaly däl. Siz. Syýasy partiýa-da açyp bilmeli. Sizler özüňiziň ýaşlar guramaňyzam bolmaly. Jemgyýetçilik guramalaram bolmaly. Onuň şu balans berýär şularyň hemmesi. Balans berýär we şeýdibem ýuwaş-ýuwaş gowa tarap gidýäs. Telewideniýe erkinligine gowşar nesip bolsa. Telewideniýe beýdip prezidenti mahabatlandyrmak üçin diňe şoň şoň reklamasy üçin döredilen neme gurama däl ki ol. Türkmenistanyň nirsinde näme habar bar, hakyky habarlar berlip başlanar. Bu şu wagtky bize sökýänler arkadagçylaryň birinem tapmarsyňyz, men size aýdaýyn şoň birinem tapmarsyňyz. Diýen sözünem diýmedim diýerler. Hawa. Hany wideolaryny çekip öňüne goý goý goýsaňa goýarsyň delili bar bolsa, bolmasa-da ýok o men däl diýerler, boýnuna-da almazlar. Ýagny şu wagt döwür şolaňky welin, şolaň arkasynda duran bolup jöw-jöw eden bolýarlar gelip aşakdan sögen bolýarlar. Olara üns bermäň ýa, olar ýitip gidýär göni öz-özünden. Nury aga menem bir zat aýdaýynda. Nesip bolsa bu režim ýykylansoň ine halk şo günler näme üçin gorkup gezipdirsaý gorkmalam däl ekenik diýip düşüner. Ikinjidenem täze düzülýän ýaňky Türkmenistanyň kanunyna parlament sistemany ornaşdyrmaly. Söz azatlygy bolup halkymyz özi Erkin azat erkin özi saýlap bilmeli ýaňky ýolbaşçysyny. Hawa. Ondan soň parahorlugy biram milletparazlygy şoňa uly statýa bermeli meň pikirimçe. Üçünjidenem ýalakalyk edýän adamlara şolara-da ýörite ýyl kesilmeli ýa-da uly möçberde pul jerimesini salmaly. Ana şeýtsek nesip bolsa ýurdumyz gül ýaly düzelip, gül ýaly ösüp gider. Ösen ýurtlaram Nur bir şolar intäk ýaly seret zatlar bilen götüňizi ösýärler. gysyň haramzadalar gül ýaly ýaşaýas diýýä. Men saňa ýönekeýje men özümden tutýan. Mysal üçin men bagban men bag ýetişdirýän-dä. Özbegistana gidip şo taýdan nemäm tejribämi köpeldesim gelýä. Täjigistana gidip tejribäm köp iň bolmanda ýutuba girip şol bagyň nähili ösdürilişi barada men ýutubdan girip tejribämi toplajak maňa internet gerek meň Türkmenistanda näme üçin erkin ýurtda internet gysýalar hawamy ine meň bir oglum sportsmen diýeli şo taýyk giden Türkmenistandan giden çagalar ýeňilik gelýär menem ogluma aýtýanda siziň iýmäňiz diýýän içmäňizi kontrol etýän oglum Sen diýen hiç ýelek men diýen ol zatdan trnirowkadan alyp galamok näme üçin ýeňilik gelýäň diýip sorag berýän. Eje diýýär, olar güýçli güýçli witamin içýärler diýýär, güýçli ýa bolmasa witamin ukollar alýarlar. Bizde ýok şol. Şol aýdansoň hä diýip galýan men. Şo zatlary bize öwrenmek üçin men ol sportsmenimi şon ýaly edip güýçli ýetişdirmek üçin maňa ýutuba girip almaly tejribelem kän men alyp bilemok men nirden biz öselesoň hä sportda biz nädip diňe ça oglum aýtýardy eje diýýär diňe alyn derini döküp diýýär türkmenler öz güýj gara güýjüne göreşjek bolýar olam daşary ýurtda bolanok diýýär. Dogry aýdýaň. Internet wapşe işlänoga Türkmenistanda. Gysyp otyrlar. Dogry dämi? Men nähili witamin içmeli çagam nähili witamin ukol almaly Nury men şony öwrenesim gelýä. Witamin çagaň wujudyna gerek şol organizmine. Hawa, seret, men bärde mekdebe çagalamy ýerleşdirdim welin, mollumyň soraýan zadyna seredäý-dä çagaňdan. Ulalaňda diýýä, näme bolasyň gelýä diýýä. Meniň futbol oýnasym gelýär diýýär welin, futbol oýnap diýýär, ol neme halkara klublaryň diýýär, ýaşlar nemesine-de goşulasyň gelýärmi, zatmy diýip, şo zatlara çenli gyzyklanyp, eý, şo zatda ökdeje oýnaýan bolsa, gowy oýnaýan bolsa, şoňa urup duraslary gelýär gaýtam bulaň. Şoňa, Ýa näme isleýäň sen, näme bolasyň gelýär diýip, çaga gyzyklanýan zadyny öwrenip, eý, şoň öňüni açýar-ow bu mollum, intek mekdepde bar şo zat, mekdepde. Mollumlar edýär şony. Şol ugurda Ösýän ýurt. Eý, kelläň birazjyk bir Neme, zatdan başy halkym çykýan bolsa, aýdymçy bilýänsiňiz, bolsaň, aýdyma daşary seni ýurda ýazýar. Daşary Kluba ýurda ýazýar. bara türgenlerimiz ýaryşmana gidip oňat netijeler alyp bilmeýäniniň sebäbi witamininiň ýoklugy sebäpli şolar ýer alyp bilenoklar. Bizä şu bizä şu etsek we halkymyza bolsun diýip edýäs. Eger watandaşlar şu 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 çagyryşa. Pespäl garasaňyz, gorksaňyz ýa ba eýle bolsa, bolýa çykman bilersiňiz, yzyňyza-da gaýdyp bilersiňiz. Men ony nemetjik nemedip durjak däl. Ýöne, ýagny iň soňunda bilemok nähilek bolup gutarjagyny, ertiri bir Alla bilýär. Bar bolmasa borlaý diýip bizem nä efirlerimizi bol ederis-dä, näme, onnoň görersiňiz-dä maňlaýdakyny. Men bilýän şo bir ýyl, iki ýyl geçenden soň kelläňiz-ä işlär serowna, bä, şo wagt çagyryşda galmalyklaý, şu wagt şeýdip kösenip ýörmezdik, ana, şo gün gorkduk, ynha indi, indi muny, bu näme indi diýip, oba, munda näme indi ölelim indi diýersiňiz-dä, näme. Hakly çykjagymy bilýän men. Hakly çykjagymy ir ýa giç meni hakly çykarjagyňyzam bilýän, ýöne hakly çykdym men diýip gomport gezmän, oň üçin edemzok-ow biz prosto bir nebsimiz agyrýar ýurdumyza, watanymyza, indi şu daşary ýurtlar bilen deňeşip bilemzok, ýaryşyp bilemzok, hemme zatda üstümizden gülýärler, gaýtam dünýäniň iň dördünji baý nebite gaza baý döwleti bolubam gidibem ýene ol nirde bir ýok neme döwletleriň hatarynda çorny spisoga düşüp ýörsmi ýa ne sygynmasynam daže alanok şu wagtlar indi Türkmenistandan sygynmasynam alasy gelenok daže beženstwo çünki doýdy uje gördüler beýleki döwletlerem düşündiler bä bu Türkmenistandan gaçýan kän ekenaý diýip onuň siziň 52 gygyranyňyz aý asuda diýeniňiz geçenok geçenok eýýäm Olar ony ýaly pikir edenok çünki. Ýagny bu ýurtda bir kemçilig-ä bar diýýärler. Ýagny uruş ýogam bolsa, uruş ýogam bolsa uruş bar ýalak bolup bilýän eken. Gutaran soňam gutaryp bilýän eken diýýärler şon ýaly. Uruş ýogam bolsa ynha halky gaçyp Watandaşlar dur. It uruş bolsa üýşýäňiz, göreş bolsa üýşýäňiz, goh-galmagal bolsa üýşýäňiz, gaýrat edip ýedisine-de üýşeliň. Biziň içimizdenem gidenlerem bar, gitjeklerem bar. Belki menem bu gün bolmasa ertir ýörärin. Gaýrat ediň, şu gezek öz mertligimizi görkezeliň. Bolýar nesip bolsa bolarlaý. Maral soň şu efirem maňa ugradaýda menem bir ýa. Men efiri ýapsam size baranokmy efir? E men şony alybilemok. Girýän welin berenok maňa. Seňkem maňa şonýalak diýýärdi. Hawa. Ýok berenok-a. Bolýa. Alyp goýdum. Bir gezek ugradan. Soňky döwür ýörite azap Hawa etmesek sizem ýapýaňyz elementar welin zadam belki alyp gelýäde bilemzok. nedostupny diýip durýada. Şeýtýä maňada seňkini nedostupny edýä. Süle ne gedaý halkym barmaý şu efirde gedaý halkym maňa gowja edip bara Oňat ýazgy edip ugratsana men öz imomda hemem şony öwret maňa nähili edeňde halk köpçüligine ýetirip bolýa imomda paýlaşjak sebäbi meň gyzymyň gany ýatyr ýerde meň ar almak isleýän men gaty adalatsyz ýurtdan gaty nemäm bar meň göwnüm galan ýerim bar. Hawa men ýaňy wideo çagyryş wideo men çekdim nesip bolsa talybam bir gapdaldan neme eder. Watandaşlar ýagny bir azajyk nähili diýeýin bir hilek edip indi şu orta ýola gelmesek bolanok watandaşlar orta ýola gelmesek bolanok çagyryş ýagny dogrymy aýtsam menem edil siz ýaly adam umytlymyň diýseň hawa umydym bar Umydym bar ýöne bolmanam bilermi biler ýöne zyýany ýok ýene öňe serederis bolmasada jany sag bolsun ýene öňe serederis ýöne kynçylyklary hemmämiziň bile çekip geçmeli bolýas başga wariant ýok şu Göreşip Şu galsagam, imoda paýlaşjak men şu galmasagam. Nuryň soňky çekenini skaçat edip aljak. Ony imoda görer ýaly etjek. Häzir göni tiktokdan alyp goýsaň tiktok açyp bolanok Hawa. vpn-siz. Şonuň üçin ony çekip alyp men öz imomda paýlaşaryn. Türkmenistandakylar biram siz any ýedisi güni üns beriň any näme üýtgeşikler bolýar şo gün. Toguňyz kesilýärmi? Hawa men şo ýogalan Güljemalyň ejesi men Güljemal janyň gany ýatyr ýerde hökümet çäre görmedi jenaýata gurban boldy gyzym meň. Nury aga, saňa bir sorag beresim gelýär-de. Ine, nesip bolsa täze Türkmenistan gurlanda, Bu haram režimiň ýaňky garyndaşlary, ýene, ýegenleri, ýeneleri. Hawa, şolaň ogurlan pullaryny yzyna Türkmenistana getirip bolarmy? Ýoga getirip bolar, meselesiz getirip bolýar, doňduryp bolýar şo puly we şolaryň nirde emläkleri bar bolsa, çünki olar hemmesi halkymyzyň hasabyna gazanylan pullar, olar bikanun özleriniň wezipesinden peýdalanyp gazanylan, ogurlanan ýitgiler olar. Ýurdumyzy zyýana ugratdylar şeýdip. Ony hökman getirip bolýar, ýöne ol srazu bolman biler. Ol birazjyk wagt alyp biler. Ol belli bir wagtdan soň beýleki döwletleriň diplomatlary bilen, ýeneleri bilen, ýygnaklar bilen, konferensiýalar bilen edip boljak zat. Ol on ýaly gönümel aňsat däl. Ýöne edip bolýar. Edip bolýar. Nur aga onsoň şo puly halkyň puly-la, halkyň puluny ogurlapdy olar. Bilýäňmi? Gorkuzyp Adamlar bar-a, gerçek adamlar şu wagt bar-a edil häzir Alanyň şuny şuny diýse-de Berdimuhamedow şuny diýse-de, Bä, siz-ä galjak ekeniňiz-aý, siz-ä aýaga-da galjak ekeniňiz diýip gorkusyna, Şu wagta çenli meniň ogurlan zatlarym meňki, maňa degmäň, maňa biram erkinlik beriň, ýöne men garşylygynda ýekeje zat etjek, Olam Türkmenistana adalatly saýlaw edip, ýurtdan terk edip gitjek tohum-tijim bilen gaýdybam şu tarapa seretjegem däl, geljegem däl diýse-de köp adam şu günden razy, men saňa aýdaýyn. Şu günden razy. Şu alanyň ýeniň haram bolsun, gümüň çek ýurtdanam diýip gitse-de, şundan soňam biz ýurdy düzedip, şu batgalykdan çykaryp bilýäs. Ýöne bu haramlar ne özleri gidýäler, ne goýup gidýäler, Ýagny ne ýaşajagy ýaşatýar, ne güljegi güldürtýär, ne öljegi öldürtýär. Bular ýa hakykatdan hem gemoroý ýagny bular. Türkmen halkynyň başynda bir gemoroý bular. Şu wagt muny diňe kesip operasiýa edip aýraýmasaň başga wariandy ýok ýagny uje. Hakyky Rak dogry kesel aýdýaň. ýaly gidip barýar ýagny rak kesel ýaly bu. Özem ýaýrap gidip barýar. Özi ýaly haramzadalary, debilleri köpeldip, her ýerde filiallary bar bulaň, her ýerde. Mikrop, mikrop dagadyp otyr. Hawa, mikrop özleri, ne tolko özleri, başga döwletlere-de erbet mysal bolup otyr. Başga döwletlere-de, ýagny Erdoganam şuňa meňzäp barýar, görýäňmi, nä Erdoganam özüne çekip barýar. Bolmasa Erdogan gelende daýy müň esse gowy-da, o ara Türkmenistana meňzäp durandyr indi Türkiýe-de. Indi özi ýalak başga döwletlerem mikrop bakteriýasy bilen zaýalap barýar. Şu Erdoganam şu zaýalatda bolmasa gowy adamdy Erdogan bar. Nur aga, her dört ýyldanmy bäş ýyldan prezident hökman saýlamaly şol gowam bolsa. Bilýäňmi kök urup bar onsoň erbetleşip gidýär ol. Ýok, Saýlamaly. ol Ýok, ol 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 saýlanýar, dört ýyldanmy geçirmeýäň ony. Hökman aty urýaň ony çöpe. Oňarmadymy ýurdy, Başga ýene birini goýýaň. Oňarsyn, ýurdy adala hemme zat çözülsin kanuna görä. Bolmaýara dogry aýdýaň. Medwed aga, ol bara oňarsadam aýyrmaly, oňarsadam aýyrmaly. Her dört ýyldan, bäş ýyldan aýyrmaly. Şony çalşyp durmaly. Diňle diňle Soň halk saýlar ýene başgasyny. Siz bir zady garyşdyrýaňyz. Biz başkanlyk sistemada oturaly diýemzok. Biz parlament sistema geçeli diýýäs. Parlament sistemada häzir bir bir gezejik erkinligimizi alsak halk bolup bara men ynanýan şto Türkmenistan täze döwre geçýär, täze döwre tarap üýtgeýär, sistema üýtgeýär. Ondan soň bir adamyňky bolanok hijem. Partiýalar özleriniň dalaşgärlerini goýar. Aýdaly bir partiýa liberalistdir, bir partiýa başgarakdyr, ýagny demokratdyr, biri respublikan, Amerikalarda, Ýewropalarda şun ýaly-da. Indi şolardan hersinden belki biri 30 prosent, biri 25 prosent, biri 40 prosent şeýdip bular ýurdy emele getirip, koalisiýa bilen ýurdy dolandyrmagy mümkin. Ynha Türkiýe neme geçen ýyllardaky tejribeden Gallanjadan gürrüň bereýin. Bolmady, hökümet derrew düşdi. Bir kararlarda oňuşmadylar. Öňem koalisiýa bilen otyrdy. Diýdi, maý aýynda düşürdi, mart aýynda nämede sentýabrda täzeden saýlaw etdiler. Ana, indi ýene koalisiýa bilen öňki birinji bolan partiýa indi ikinjä düşdi. Yza gaýtdy indi. Indi oň sözi kän geçenok, indi başgalaň sözi geçip ugrady. Şeýdip dolandyrylsa, A partiýa, B partiýa, C partiýa bular bir-birleriniň aýyplaryny idemek bilen, bir-biriniň kemçiliklerini mejlisde gepleşmek bilen, halka açyk görkezmek bilen korrupsiýaň oň-muň öňüne geçilýär-how. Düşünýäňiz? Onuň ol şol şol partiýanyň başyndaky premýer ministr bolýar. Parlament sistemada prezident bolanok. Parlament sistemada premýer ministr, olam ministr, premýer ministr, başbakan diýýärler türklerde. Premýer dolandyrýar. Prezident ol bir formalnost. Ýagny daşky ýurt myhman gelende, gidende öňünden garşylap, zat edip, ol mejlisiň çykaran kanunlaryny weto edip bilýär. Hawa, ýagny birazjyk çykaran kanunlary kanuna gabat gelmese olam, olam diňe konstitusiýa gabat gelmese edip bilýär. Başga wagt edip bilenok. Çykaran kanunlary prezidentiň öňüne gola gelýär, golam prezident seredýär, konstitusiýa gabat gelenok diýýär-de, weto edýär, baryň diýýär şu kanunyňyza täzeden serediň diýýär. Prezident diňe şon ýaly zatlar edýär. Esasy ýurduň ykdysadyýeti, onuň oba hojalygyny ösdürmek, saglygyny, adalat, kazyýet bu zatlaryň hemmesi uje ýaňky gazanan partiýalaryň koalisiýa bilen gelsin, ýeke özi gelsin, şolaň jogapkärçiliginde. Olaram oňaranok-a. Indiki saýlawda halk o partiýa ses berenok-da beýlekä beräýýär. Oň özi gitýär onsoň. Esasy saýlawda ogurlyk bolmasyn, jümrülik bolmasyn, kontrol bolsun. Ana şol. Onda-da nädip bolsun? Mysal üçin üçümizem bir partiýa bolup otyrys. Ýagny üç sany partiýa bolup otyrys. Menem utasym gelýär, senem utasyň gelýär, onuň beýlekem utasy gelýär. Ýagny Maral, sen, men otyrys ana partiýanyň liderleri biz. Herimiziň sandykda biziň wekilimiz bolýar. Ýagny näçe sany sandyk bar aýdaly? 75 sany sandyk barmy Türkmenistanyň çäginde ýa-da 100 sanakmy, 200 sanakmy? 200 sanak adamyny goýýar şo taýyk öz partiýasyndan wekil hökmünde. Sen diýýär şo sandyga seredip dur, şo taýda jümrülik, ogurlyk bolmasyn, çykan sanlary seret, haýsyna ses köp gidipdir, haýsyna näme bolupdyr. Seň işiň şol. Seň partiýaňkam bar, meňkem bar, oňkam bar. Onuň nädip o sandygy ogurlajak sen şony aýt. Sesi nädip ogurlajak? Ine seret parlamentiň gowy taraplary kän. A prezidentlikde welin haýna hiç hili wada berenok 89 ýa 75 prosent ses alyp otyr. Atasy 98 alyp otyr. Özem wada-da berenok, bir zat üýtgetjegem diýenok. Ejesiniň mellegi ýalak otyr. Hawa, gäwşäp. Ellenmä diňledik-dä o bar gürrüňi boş aýdaň. Diýmek seň kelläň boş dostum. Boş aýdylanok how, boş näme boş aýdylýar-aý, dogan? Kelläň boş bolsa näme onda saňa eşege aýdym diňleden ýaly bolýar dabi. Şurada menem bir Daşynda Ýasin okan ýalydyr seň gulagyňa. Baryňyz daşynda gürleýäňiz. Şolam şo boş. Watanda arkadaşlar, Sen näme bilýäň daşynda, meň daşynda. Ýo näme düzelýär şol içinde gürläňde düzelýärmi? Ony halk Şurada bolup menem bir agyr kagyz çykyp aýtsaň onda düzelýär ol. Sen nik Menem gördüňmi Türkmenistanyň içinde bir zat talap edip alyp gördüňmi? Bize diýýäň bärde. Zadymyz ýok. Şu taýda Näme deýin talap edip. Näme gerek? Gowy, Näme talap edip- adalat? Ýurtda Sen adalat. Türkmenistan watandaşymy sen? Talap etme hakyň bar seniň. Kanuna görä. Wiý. Bu näme men Biziň talap kem etdim? zadymyz ýok-da. Düşünmedim. Biziň kem zadymyz ýok. Kem zadymyz ýok. Ha, biziň kem zadymyz bar. Biz üçin, biz üçin Ýo, dur sögüşme bir minut. Ýok, sökme. Sen sen kem zadyň ýok bolsa, bizde bar kem zat. Halk bütin halkda bar kem zat. 80% daşary ýurtda gezip ýörüs. Biz kem ýurtda gazanyp bilmänimiz üçin daşary ýurtda gezip ýörüs. Ine biziň ýagdaýymyz kem. E biz üçin sen çykaý. Bat goňşyň üçin edip bileňokmy ýa? Pygamberimiz aýdýar, goňşusy at aç ýatan menden däldir diýýär. Habaryň ýokmy ondan? Hä, bütin halk, bütin halk kösenip ýör daşary ýurtlarda. Sen gowy keniň, sen günüň gowy eken. Pygamberimiz aýdýar, goňşusy at ýaşdan menden däldir diýýär. Sen ýa ynanaňokmy dine zada? Et özi daşary ýurtda bolsa Allah nirä Tagala. gowy öz ýurdunda bolmalylar o güni gowy bolsa näme işleýär daşary ýurtda götün berýärmi? Pygamber tanaýan bolsa Men daşary ýurtda bular ýaly däl. sorag bermezdi bu bärde. Daşary ýurtda bolmarsyň aç Türkmenistany görkez erkek bolsaň hemme zadyň gowy bolsa pretenziýaň ýok bolsa aç ýüzüň göreli duhuň barmy onýalak boş Näme boş görkez? gürläp Açma daşaryny otyrsyň görkez. görkez Türkmenistany göreli. Görkezip bilmez ol. Ol görkezip bilmez bu. Bu bula oturan şahmy diýýän bar-a sen. Syçsa, Ha? syçsa götün süpürmäne tualetni bumaga salada welin efire gelip gürleýäleý. Bok bolsun aý bok. Gürlän hiç o maral dogry zat gürlese bolýar ol. Harap şah eken-a ýören bar-a çort. Gitdi ana özi gitdi hiç kim düşürmedem şony özi gitdi ana. Gurbanasozlaryň biri-ä bu haramzada bar-a. Ýöne ýaňky men Nury şu ýerde bir aýdyp geçeýin diýdim bir sorag ýüze çykdy-da aklymda ýaňy aýdaýyn diýip aýtmadym. Häzir geldi. Men aýdýan 4 ýyl belledik meselem. Repami ol ýaňky gürlän repami? Repa reprmi ýaňky? Hawa hawa reper hawa hawa olam bir Gurbanasozaý bir Gurbanasozlaryň biri hemme zadym gowy diýýä haramzada. Ha meselem 4 ýyl belledik Şu prezident meselem al belledik ýaňky Guwanjy belledik Serdar beýleki ýene birini belledik meselem şo bir ýyl iki ýyl bir ýyl geçdi dogrusy oňaryp bilenok şol şo partiýa mejlisde dogrusy ýaňky hemme zatda düşünip otyryn men oňat şo kanunda şony aýyrmak dört ýyl oturmaz oturman aýyrmagyma men şony halk çözübilýär dälmi şo karary çykarmaly şony. Ýok ony halk her wagtam seret halkyň Her wagtam aýaga galyp müdahale etmäge haky bar. Halk, oňa halk diýilýär. Halk kanundan ýokarda durýar. Halk islän wagty aýaga galyp bu gidiş gowy däl diýip nokadyny goýup bilýär. Ony gyrgyzlar edip görkezdi her wagtam. Ýöne kanun boýunça ediljek bolsa, eger şo zatlarda neme bolsa, mejlisdäki partiýalaryň Dörtden üçüniň şon ýaly düzgünjikleri bar. Dörtden üçi ses bermeli. Onuň mejlis şonda düşürýär şonda. Mejlis düşürýär. Onuň öz kanun düzgünleri bar. O zatlar göz öňünde tutulýar. Ýöne iki ýylda praktikada kän bolanok ony ýa zat. Çünki ýani bir baştutan etsem goýsamlaryny zadyny bir bir ýyl iki ýyl gaty az sorag ol. Bir ýyl, iki ýylyň içinde. Ýöne bir ýyl, iki ýylyň içinde aýdaly, aý ministrleri parahorlukda tutulyp dursa, telewideniýe çykaryp dursa, beýleki oppozision partiýalar şolary çykaryp dursa, onda güwen oýlanmasyna sokýarlar danym, güwensizlik berýärler. Saňa, seniň partiýaňa, seniň hökümediňize biz ynanamzok diýýär. Onuň ol hökümet Men düşürsene geljek häzir. Hä, düşündim, düşündim, düşündim. Ha, şu şol ha, dogry, dogry. Demokratiýada bar ýaman kän metod bar. Ýöne diktaturada, ýöne prezidentlikde munda hiç hili gowy zat ýok. Munda diňe Agdaryp urmaly muny. Diktatorda moment. Türkmen Koreýa dostlugy diýip bir kanal bar-a. Paýlaşypdyr tüweleme kimem bolsa. Türkmen Koreýa dostlugy seretseňiz Demirgazyk Koreýa bilen bir meňzeşedir. Aňyrdan gelýänçä dik durlar, girýä sala welin alkyşlap başlaýarlar. Öwüp öwüp reklama edýärler. Ine, görýäňmi? Demirgazyk Koreýa-da bir, bizem bir. Ýöne Demirgazyk Koreýa diýen bolýas, daže şol käbir zatlarda-da bizden öňde barýar, ýagny mediada öňde barýar. Media azatlygynda biraz Özüne özüne paýyş tögün tökdürmejek bolsa dostum Ýusubow. Ýaňky oglana paýyş tögýäňiz diýýäňiz-de. Özüne paýyş tökdürmejek bolsa gerip erkek bolup erkek bolup erkek gürlesin erkek bolup heleý ýaly gürlemesin bara. Onnoň pygamberimizi sokup ýol aljak bolýaň. Hawa bolman pygamberimiziň ýolundan ýol aljak bolýas. Şoň eden, şoň hereketlerini gaýtalaýas, şoň ýaşaýşy ýaly ýaşajak bolýas. Elhamdülillah. Bizä sögemzok ýani, bizä diýdik ine şoňa. Gurbangulyň sögýän wideolaryny açsana. Hawa, açaýyn ýa. Açsana eline. Türkmenistana girip gör, arhitektor neme diýip ýazyp dur. Gurbangulyň sögýän wideolaryny aç. Eline Men şony Gurhan goýjak. alýar. Kasam içýär. Ýene-de sögýär. Pidaras. Gözüň Şoňa oýan. gürlesene gitde bar. Bärik gelip bärde çykaryp oturmada. Zadala ýol Gurbanguly. O türkler türkler siziň gözüňiziň ýagyny özi seret özi milletparazlygyny aýdyp dur. O türkler gelip diýýär siziň ýagyňyzy diýýär men bir iki sany firmany kompaniýany çagyryp kidaýt etdim-ow diýýär. Puluny bermän kösedim diýýär. Öz agzyndan eşitdiň-ow biz Bize bize gelip sögýäň zat diýen bolýaň. Başyňyzda oturanyň gürleýän zatlaryny berdiň-ow. Maşyny. Fransiýada Fransiýada ýaňy ýakynda Makrona ýönekeý raýat şarpygam çaldy. Şarpyk. Ýüzüne bir şapbady berk goýberdi. Ýa habarlara-da çykdy, wideolaram çykdy. Ýüzüne şapbady berk. Basylmadam şoň üçin şol. Oň üçin oňa hiç zadam etmediler. Ýagny biziňkide biz şapbat bereliň diýemzok welin ýöne iň bolmanda ministrler bir gürlemelidir ha. Iň bolmanda ministrler, mejlis, deputat gürlemelidir. Ana dem partiýa neme. Telekeçiler partiýasy, agrar partiýa olaram gürlänok. Şonuň üçin hem diktatura diýilýär oňa. Jüjüş. Diktatura garşy göreşýäs biz. Kimem bolsaň düşünmeseň gitde diktaturaň nämedigini öwren. Özem biziňki awtoritar režim, ne tolko diktatura. Bir adamyň elinde hemme zat. Ene indi gyzy çykan bolup ýör ortada. Aý, aly öli. E men haýran galýan ä. Doganyň nä şo indi gyzy bolany üçin akyllymyka indi şo? Şo gyzy bolany üçin akylly bolýada. Başgalara onýalak ýolam berlenok. Oguljahan Atabaýewa samolýot alan bolup içiniň diňe dekorasiýasyna 4 million dollar pul sowup kakasy aýratyn samolýotda, gyzy aýratyn samolýotda giden bolup daşary ýurtlara göti okly Arkadag fonduň başlygy-laý bolmasa. Tim bol fonduň başlygy o samolýot alman kim alsyn inwalid çagalara kösenýänlere pul bermän çagalaň hakyna samolýot münerde. Hawa. Hakyky. Serdardan soň Oguljahany goýjak bolýarlar öýdýän bilen arzuwjyklaram gowy ýany ýany öz gyzy ogly agtyjagy seredip otursaňyz şo bolýar watandaşlar. Watandaşlar hereket etmeli how hereket etmeli bu tohuma galanok bu ýurt seniň meniň hemmäň hakyň bar bu ýurtda bara hakyň Adalat bolsun adalat. Bu tohumy ýogatmasaň bolanok. Bu jogap berer bu ogurlan pullaryny. Aý bolýada näme diýjegaý. Bu haramzadalar bara. Doýdugow. Ýöne henizem biziň O erkek sypatly erkejiklerimiz bar ya, erkek sypatlyja erkekli, erkejik diýýän men olara. Erke erkejik dälmi ýani? Gölejik diýen ýaly. Ganjyklar diýsenam, erkek sypatly ganjyklar. O. O siz dönük siz, siz dönük siz dönük watan dönügi siz diýen bolup gürlänem bolýarlar o bolşuklaryna. Dönük siz. Ýaňa dil çykaranlar-da gürläbilenokda ýaňa dil çykaransoňlar. Tupoý bilenok watan dönügi nämedigini bilenok haramlar bara watan dönügi iç syryny çykaran oňa watan dönügi diýilýär ow haramzada bu adalat üçin göreşýän aktiwistler watan dönük bolarmy bular bara halk üçin göreşýär halk watan üçin göreşýär. Gabadyma gelip diýsin ejeň şoň dilini kesip agzyna sokup ýutduraýyn şony bara dilini dilini gaýdyp galan ömrüne bara gepläbilmän geçsin. Aňsat boldy da indi soňky döwrüň nemeleri o aňardan oturan ýerinden çykan bolup gürlän bolup giden bolup. E, biz tanamasagam tanaýan tapylarla iri güýçden tanar bolýan ýöne. Şu zatlary YouTube'a goýýarsa şolam arhiw nesip bolsa. Intäk bu YouTube kanallardaky wideolar kän görüler. Hawa, birini idäp görüler, birini tapjak bolup görüler. Siz ýöne gürlän kişi bolýaňyz welin nesip bolsa. Walla tanaýan tanaýar garyndaşy çünki. Şo günem şo günem şu batyrlygyňyzy edip duruň ýöne erkek boluňda bormy? Şu wagt ýaman öýüňizde horaz-a. Hökümediň şaýkalary, taşşakçylar, pagta kotoklar, şo günem erkek bolup duruň wara, haramzada bir topar. Hawa. Aý olar durmaz olar wara, öler öler. Walla men men başda ýutuba çykyp gürläp başlamda, wideo çekip başlamda ýüzüm sesim sesim ýüzüm gizlengi sesim ýogyn. Özem bar ýörite wideo editdirde ýasadym onam ýogyn edip. Yzýan jaň etdä maňa gelnim. Eý, sen diýdi ýutuba wideo goýduňmy diýip. Tanaýan tanaýan how sen nähili üýtgetseň üýtgedä ýöne bu taýda dury sesiň çykyp dur. Tak şto geljekde sizem sizem ýagny belki adalatyň öňüne çykyp jogap bermeli bolmagyňyzam mümkin ýagny şu şu haramzada dönükleň ýanynda watan haýynynyň ýanynda duranyňyz üçin. Taýagyň iki ujy bar ýagny hökman o deňagramlygyny tapar enşalla. Aý, ýüzi belli däldir. Agam sesinem üýtgederler indi operasiýa etdirip. O Berdi Begmen sesini operasiýa etdiripdir, sesi üýtgäp dur şoň. Edibersin, edibersin. Sesini üýtgeder bu haramzada. Men men däl diýdirmek üçin. Şonda-da tanap bolýar, Ärtogrul prosto wibrasiýasy aýrylypdyr sesiniň Horaz. gygygyg edip öýdýän ýeri aýrylypdyr hawa. Hawa. Horaz sesini towa geçirerler. Aý bolýa seslerini çalyşsalar hiç jynsyny çalyşmasalar bolýa. Erkekler aýala öwrülmese. Onda tanaýarlar sag bol. Onda biraz. Men aýdyp otyryn ha horoz horoz horozlygyny aýryp towuklyga geçerler diýýän ha towuk diýip. Şo bolýa-da jynsyny üýtgetdi bolýa-da. Eý Allah Aý sen. aşakdaky kim barda ol aşagyndaky Maral aldyň sen muny ýeme diňläp göreli şuňa. Kim bu tanaýaňyzmy muny? Bulam ýaňky Kurbanasowlaryň biri bolup oturmasyn ýene. Aý bolsun ahyry Kurbanasowlar. gürlär-de Kurbanasowam bolsa Ärtogrulyň aşagyna geçipdir. Nawowy şony aýdýan-da. Alýo. Kanun açyk gardaş. Salam dostlar. Gaty erbet daglar nora. Eşidilýärmi, eşidilýärmi? Eşidilýär. Eşidilýär aýdyber. Salam dostlar. Nähili oňatmysyňyz? Gene. Aleýkim selam. Hoş geldiň dogan. Aýdyber. Gowy gürläp otyrsyňyz. Şuny ýaly kän ýygy-ýygydan gürleşip dursaňyz, kän gür näme edip dursaňyz, mesele ýakynlaýar, kän gürleşseňiz. Efirler kän açmaly diýýäňdä. Düşünýäs. Ha, Şuny ýaly düşünýär. gowy gürleşseňiz, Mesele ýakyn ýa Motiwasiýa bermeli, motiwasiýa. Ak, aga ak, gara gara diýseň bolýa. Ýa Bize dur şeýle dur şu mysal gerek. gürlesin sesinden tanajak bolýan. Gürle gürle dogan. O bu gürländen peýda ýok, eýle diýmeli däl, ýöne aýdybermeli. Näçe şony ýaly kän çykyşlar etseňiz, mesele ýakyn ýa. Sütçi satýan bar-a Nury aga waý taşladylar diýen. Kim şo? Şo şul. Älde, älden berdim. Ýo ýo o däl-ä, o däl. O däl. Tanasaňyzam hökman nähow şony şu taýda aýtma. Hawa, Älde, gerek. Aý älden gürlesin ýaşuly gürle. Bir ýorunja, ýorunjanyň içinde biri ýogalyp, şol daýza heläk bolany barada bir gürrüň boldy-a. Men aýtdym, Bilýäňizmi men şony? aýtdym, hawa. Hawa. Şonda indi şon ýaly ýagdaýda adamlar ýaňkynyň hossarlary hökman däl, başga-da adamlar bary halal sud bolmagyny talap etmeli-de onuň adalatly sud bolmagyny. Ýygnalyp Hawa, adamlar. ýo. Şo taýda indi Şol üsti adamlar açylýar, o çöregi bitin eken ol aýalyň. Ol ýöne bir agzybirçilik bolmaly-da şoňa. Ýa ony ýanyndaky adamlar, başga adamlar ýygnalyp aýtmaly-da şony. O näme üçin oňa bolýar ol diýip. Ony biz talap etýäs şony adal sud bolmagy diýip. Bir azajyk adam bolsa-da ýygnalsa, şo mesele dogry çözülýär ol. Onsoň geljekde-de Şon ýaly bolýar eken-ow diýip, on ýaly ýagdaýlar gaýtalanmazlyk üçin adamlar şon ýaly talap edip durmaly-da, hemmesi şon ýaly zatlary, meselem. Oňa hökmän bir bütin bir welaýat gerek däl, bir bir azajyk bir adam bolsa-da şony talap edip durmaly şon ýaly. Şon ýala öwrenmeli. Onsoň adamlarda agzybirçilik bolmaly. Biri-birin hormat goýmaly, şon ýaly bolmaly-da ol. Ol biri şony ýaly etýär, oňa kömek etýän adam ýok. Ol etjegini edip ýör-de onsoň. Ay bunuň yzyndan ertir sorag bolýar eken diýip, ony ýaly zat bolmazlygyna gowy bolýar-da ol eger adamlar talap etse şony ýaly. Onsoňam ýaňky ýalak ol gürlenden peýda ýok, eýle-beýle diýip ters näme etmeli däl ony. Ters çekmeli däl ony. Aýdybermeli ýani näçe bir bir meseleni aýtsaň şo mesele ýakynlaýar. Näçe köp aýdylýar şol mesele ýakynlaýar. Ol peýda ýok diýmeli däl. Şuny ýaly gürrüňlerden adamyň nämesi ösýär. Aýdyberiň aýdyberiň gürläberiň. Gürläberiň gürläberiň. Hawa dogry aýdýaň ýaşuly. Gürläp gürläp näme ýalňyşyp ýalňyşyp öwrenilýär durmuş ýeňil däl ýani aňsat däl arzan däl durmuş hakykatlary öwrenmek durmuşy ýaşamak aňsat däl ýaşap görüp ýalňyşyp büdräp turup galyp öwrenmeli. Dogry ýa. Gürlemeli biz biz programmalar biz adam biz biziň kel her her birimizde e, akyl bar, aň bar, düşünje bar, pikir bar, häsiýet bar. Her birimiz aýratyn adamlar, watandaşlar. Her bir adamyň e, Allah Tagalanyň gatynda her bir adamyň aýratyn orny bar. Her bir adamdan öz durmuşyny nähili ýaşanlygy barada her bir adamdan talap etýär. Ol hiç kimden 100 adamyň, bir adamdan 100 adamyň, 1000 adamyň nemesi talap edilenok. Her birimizden aýratyn talap edilýär. Şonuň üçin hem Allah Tagala bize erk beripdir. Biz erkimizi, aklymyzy, aňymyzy dogry ýola ulanyp bilmek biziň borjumyz. Ahyretimizi gazanmak ýagny. Biz Allatagallanyň guly, biz Arkadagyň ýa Serdaryň guly däl. Biz hökümediň guly däl. Biz Allatagallanyň guly. Biz Allatagallanyň gullugyny etmek üçin bu dünýä geldik. Olaryň gullugyny etmek üçin däl, watandaşlar. Olar biziň gullugymyzda bolmaly. Hökümet el degirmesiz däl, ýagny hökümet gudratly bir zat däl ol, gökden inmedi. Hökümet gelip geçiji bir edara. Ol halka halkyň hal-ýagdaýyna seretmek üçin, halky dolandyrmak üçin gelen edara. Ol biz içimizden halkyň içinden çykýan bir edara hökümet. Hökümede ol bir zat diýmek ýalňyş zat diýip düşünje, o düşünje ýalňyş düşünje diýmeli, aýtmaly, hakyňy talap etmeli her birimiz. Hökümet halka hyzmat etmeli. Hökümet halka hyzmat etmeli. Hälki wideony men goýdum neme? Hälki günlük efiri görmedikler geçirenler şo ýedinji dekabr meselesi polny düşündirilýär şu taýda näme üçinligi görüp bilersiňiz. Berip biljek soraglaryňyzyň jogaplaram hemmesi şoň içinde bar. Hawa. Şol bir sanda-da ýedinji dekabr bazar güni her kim öýünde nesip bolsa hiç kimiň bahanasy ýok. Şul işim bardy, bul işim bardy. Bazara gitdim, bazaram ýok o sagatda. Ýagny Hepdäň bazar güni sagat bäşde hiç kimiň hiç hili bahanasy ýok ýany. Men baryp bilmedim diýmäne. Şoň üçinem ynha şol gün şo sagat nesip bolsa paýlaşyldy. Enşalla netije göreris diýip umyt edýän. Galanam biz Tohumy ekdik, meýdany sürdük, bereket indi Alladan, Allajan özi ýetirsin öwezini enşalla. Ýöne şu ýok ýany, hiç ýerde-de ýok. Şular ýalak zat. Belli bir elini daşyň aşagyna goýman, janyny orta goýman, hawa, riske girmän, garaşsyzlygyny, erkinligini, azatlygyny, demokratiýany, hukuklaryny, haklaryny alan halkam ýok, döwletem ýok. Bar bolsa-da görkeziň. Özbeklerde-de daže 2000, ýalňyşmasam, iki müňünji ýyllardamaý şol ýa 90 näçelerdemi Andijan wakasy boldy. Gazaklar anha ýaňy-ýakynda aýaga galdy, onam gördüňiz. Gyrgyzlar galdy, ýok ýany watandaşlar. Aýaga galman maksadyna, myradyna ýeten döwlet, halk ýok. Bir Türkmenistan Hawa, halkyň dünýäniň üstünden seredip gülýän masgarabaz nemesi garypça. Intäk o taýdaky zatlary köpüňiz bilemizogam daže. Olaň içinde nähili zatlar bolup dur, ony bilemizogam daže. Ýapyk guty. Türkmenistanam şon ýaly ýapyk guty. Çünki türkmen halky şu güne çenli sesinem çykarmady, agzynam açmady, meýdana-da çykmady, göreşmedem. Hawa, ana şoň üçinem şu güne geldik. Indem netije özüňizden. Netijänem çykararsyňyz diýip umyt edýän. Men şony ýyllaryň dowamynda göz ýetirdim. Göreşmegiň netijesi bar. Netijesi ýok. Hereketsizlikde netije hiç haçan bolmaýar watandaşlar. Bir zatda hereket etseň bardyr. Hereketde bereket. Enşallah. Bolar enşallah. Nury şu türkmenlerde bara bir düşünje barda bizde aň ösmedik goýun biz türkmenlerde mysal üçin gyrgyz özbekde däme dogan garyndaş çaýyr kökurma bardyr welin indi häzir indi men bar sen bar maral bar aşakdaky oglanlar bar welin Şoňa dogan-garyndaşy aýtýar-da, bizi masgara edip diýýär, çykma diýýär, bizi masgara etme diýýärler. Şol, şol sözem adamy yza serpikdirýär. Şol käşgä bar-a şo zatlar bolmasa-da, ýa senden çekilen bolarlar, bizi masgara etdiň diýip. Näme üçin Ertir masgara bolmaly? Ertir bar-a şu diýilýän zatlar ýöräp bir ýol açylsyn. Aýagyň aşagyndan ogşaýjak bolar görgüliler diýenibam olar Ýok, ýalaklaň ýöne ýalanam beýnisi bolsa ösmedik aýdaý adam-da Nurgül, hawa Maral, beýnisi şol ösmedik. dogry gerek. Hiç kim gürleşenok jaň Nur etseň. ýadyňa düşýän bolsa Nur başda efiriňe giremde menden öňürti bir gelin gepläp başlady welin aşakdan biri atylyp ýokaryk çykdyda Göw çyk bu taýdan dogan garyndaşlaň saňa näme diýer göw gepleme bärde diýip şo gürrüňler bar biz türkmenlerde ösmedik türkmenlerde. Ony bar Ösmedik. Para berseler dogan garyndaşlar hiç zat diýenok, ýalan sözleseler hiç zat diýenok, küntüçilik etseler hiç zat diýenoklar. Dogryňy aýdyp gürleseň hemme zat diýer. Diýik geçsin. Gürleşmesin, gatnaşmasyn gerekmi näme o diýýän adamlar elim ýaly çörek berip al şuny iýäý şu gün. Gel öýde ýataý. Ýa alaý diýip näme kömek edýämi? Etmeýär. Etmeýär. Diýen aýdan kän bolar, çörek beren az bolar, dik geçsin. Ýowa, ýowa. Ana iň gowy jogap Oňa Maral sen düşünýäň, men düşünýän. Ýöne düşünmeýän halk gaty kän-ow. Başyna düşse baýam düşüner, düşünmeýän halk däl, hemmesem düşünýär, samsyk syraýar. Sebäbi böwrüniň bir gapdalyndan pyçak gelenok, kellelerini goýmana ýerleri bardyr, elim ýaly iýmäne çöregi bardyr. Ertir iýmäne çörek tapman kellesini ýassyga goýmana ýassyk tapmasyn, dogan garyndaşyny diýermi? Garnym doýsa bolýar diýer, şu tak giremde garnym doýup diňlenýän bolsa gürlejek diýer, gürlär. Dogry aýdýaň dogan Maral. Biziňem kellämizi ýassyga goýmana ýerimiz ba wagty, garnymyzyň dok wagty Nury gürläp otyrka, Waý-eý, şularam näme diýýäni belli däl diýip, geçirip goýberýärdim. Edýän zadym boýnuma alaýyn, geçirip goýberýärdim, sebäbi garnym dok, aladam ýok, öý üstümde, problemam ýok, nämä gerek? A indi öň problema biraz azrak, indi welin problemasyz adam ýok, indi beter köpeldi problema. Indi problema Jan men köpeldi. saňa aýdaýyn şu çüýrük Gurbangulyň neberesinden beýleki halk bara 100 Hemmesi problemaly. ýalňyşmaýan şolaram şul režimden nägile. Mysal üçin ministr diýeli iň bärkisi şoňam hojalygyna haram pul girip dur ol şoň azda kände wyždany şoňa el berýän däldir. Şu režimden ýadadym käşgä almasadym diýýändir biriniň gözýaşly puluny bilýäňmi şul režimden bütin halk nägile. Şu halkyň bara gürlemäni Muň aşakdan taksisam pahyrsyrak nägile, muň Gülälek genje. telekeçisem nägile, buň ministrem, häkimem hemmesem nägile. Häkimler, ministrler gowy ýaşaýar diýerler. Nirden gowy ýaşaýar? Haram pul bilen gowy ýaşaýar. Oň hojalygyna haram pul girýär her gün. Ýa heleýleri rak, ýa çagalary rak. Öýleri doly bolnoýçylyk getirýän pullary dermana dermanam dermanam bolanok beýdip haram alýan zatlary haramzadalaň bul gürleýän aşakdan ýazýanlaň öwwe öýümiz bar malymyz bar hemme zadymyz dokuzy düzüw adamlaň derdini diňleseň biz dertsiz arassaja adam bolup galýas olaň ýanynda olar şo derejede dertli ýöne samsyk syraýarlar gürlemedik bolup. Biz ýöne garnym dok bolup ýassyk kellämi goýmana ýer tapamda-da bular bir zat diýende dogram diýmedim, ýalňyşam diýmedim, awuýym pürkmedim ýalandan. Bu käbirler onam edibilenok. Käbir onam edibilenok. Özi tualetde otyr, çykybilenok. Bokuň içinde ýene-de men suwda otyryn diýip ýazýar. Taryhda beýik şahsyýetler hiç haçan o näme diýer, bu näme diýere sereden däldir. Beýik şahsyýetler özleriniň dogry bilýän ideologiýasynyň yzynda ýadaman, ýaltanman, gaýduwsyz ýörändir. Şoň üçinem taryh şolar ýaly beýik şahsyýetleri ýazyp galýar. Şolar ýaly şahsyýetleri taryh sapaklarynda gaýtalaýarlar, atlaryny öçmejek yz goýup gidýärler. Şoň üçin men ynanýan, şo şu ýola çykan egindeşler sizleriňem atlaryňyz şolar ýaly şahsyýetleriň adyna girjek atlardyr. Hiç haçan unudylmajakdyr. Türkmenistanda şu wagt şol sanda türmede oturan egindeşlerimiz bar. Özleriniň diňe söz azatlygyndan peýdalanany üçin olaram nesip bolsa taryhda ýatlanar. Ýöne Berdimuhamedowlar özüni mitinglerde, ýygnaklarda zalymlyk edip alyp barsa, zalym bolup ýatlanyp gider. Tagam zalymlygy ýeterlik oň. Gowulykda ýatlanmajagyny-a bilýän şularyň. Gowulykda ýatlanmajagyny 100% bilýän. Şonuň üçin e, tagam YouTube açsaň Türkmenistan diýýän ony iň indi samyý smüşnoý prezident diýip ýazaýyň ynanmasaňyz. Türkmenistany görkezýärler. Iň ýapyk ýurt diýip Google'dan gözledýäň Türkmenistan çykýar. Tagam uje dabarasy dag aşdy. Şonuň üçin bara çekinmäň özüňiziň bilýän dogryňyzdan ýöräň, o wyždanyňyza sorasaň wyždanyň jogap berýär, ho dogrymy ýalňyşmy. Ýani oturan ýerimizden biz eýýäm bir giden maşgalaň alkyşynam aldygam. Oýun oýun çyn çyn ýani gaty köp maşgalalaryň gaty köp adamlaryň alkyşyny aldygam Hudaýa şükür. Şolam bize ýeter ahyretimize-de ýeter enşalla. Enşalla. Şonuň üçin bi halka hyzmat, haka hyzmat diýip hasaplanýar. How, gaty iň uly mukaddes zatlaryň biri ol. Allaň ýaradan bendesini näme üçin adamlar indi Palestinadaky neme galan çagalara aý şolaň diýe produktasy ýok, pitaniýasy ýok, gumanitar kömek etjek bolup deňizlerden gämileri çykaryp zat edip, e bir ullakan zat ol. Adamkärçiligiň iň uly, iň beýik mertebesi, nyşany ol. Ýaňky kynçylyklara döz gelip, göwsüňi açyp ýöremek. Biz erbet iş edýän bolsadyk, bizi belki beýdip ana Alyşer bilen Abdylla erbet iş edýän bolsa, Human Rights Watch şolaň adyny tutjakmy? Şolaň adyny tutarmy? Ýa Amnesty International, ýa başga-başga nemeler, blogerler wideo çekdi, ana Güllalaň özem gatnaşdy. Şolar wideo çekermi? Biz erbet iş etýän bolsak, şolar ýaly nemeler tutarmy? Ýa Azatlyk Radiosy, Türkmen News, Hronika şular şeýdip Bularyň hemmesi adam hukuklaryny goraýan guramalar. Biz ýalňyş zat edemzok, gaty arkaýyn boluň. O ýalňyş zat edýänler dymýanlar. Olar ony utansyn. Şo wagt syçaklygyndan sebäpli dymdym men diýsin-de utansyn barana olar. Prosto gorkýarlar, gorkar, olar bizden gorkýar. Hökümet jogap berip, jogap tapanok. Jo, şu söz azatlygy boýunça, elimdäki ýazan arzalam boýunça çäre görýän, gel Türkmenistana, kanun esasynda näme talap edýäň, şonam berjek diýse men şu wagt bilet alyp gitjek. Onam edip bilenok Türkmenistan. Gürläp bilenok, gürledip bilenok, diňläp bilenok, nämemişin adamlar diňe ýitirik gezjekmişin. Nä hudaýma bizi ýitirik gezer ýalak. Arzuw edersiň ýitirip gezmäni, arzuw. Alla janyňy almasa, saňa galmady bul janym, düşünýäňmi? Musur. Men liçny prezidente aýdýan şuny erkek bolsalaý. Diňläbilýän bolsa, pidaraz diýsäni. Şol musur bolany üçin şeýdip adamlar kösenýär. Haramzada diýsäni. Ne pasport berýär, ne normalny ýurda baryp bolýar. Ejesi künti, haramzada ejesi düzüw zat bolsa şunýalak trýapka dogurmazdy. Senem. Ýo dogry-da ejesi haram bolan üçin şunýalak musur zady dogurýada terbiýe beribilmedik-de derekli terbiýe beren bolsa birden bir çagasy bara bir Hudaýa ýakyn bolup bir imany bolardy halka gynanardy iň bärkisi düýnki çaga geldi rak aýdyp dur näçe müň dollar berdim diýä konwertasiýa üçin. O çagalam men okap bilenok, çagalam bilen kyn-da maňa, näme etmeli, trýapka diýsäni. Bize gerekmi şeýdip ýaşamak? Köp kişi diýýär, çagalaňy meň üçin dogurýaňmy diýýär. Bu giden adamlar kim üçin dogurýar çagasyny? Götün berýämi şu taýda işleýärler? Gitsin-de ýurduny işlesin haramzadalar. Beýle ýurt bar bolýan bolsa, ýurdundan pul berip gaçýar adamlar bilýäňmi? Pul berip gaçýar ýurdundan. Maral men saňa bir zat aýdaýyn aşakdan biri aýtýar ikisimiň arkasynda tyrlama diýýär integem şuň bara bilýäňmi Ýüregi atyň kellesi ýaly, gorkusy ýok. Biziň hiç himiziň gorkymyz ýok. Ikisimiň arkasynda gürläp bilýän bolsak, biz mert. Ikisimiň arkasynda ýurduň içinde gürläp bilmeýänler dilinden makylaşka asýar pul gazanmak üçin. Şu gepläp bilmeýäni üçin. Dilinden nä, taşşagyndan asýar haramzadalar. Dilinden assa gynanjagam däl-aý, dil ýene bir gowy zad-ow. Men ýaly 50 ýaşan Utançsyz heleýler 50 ýaş elliden geçen erkekler gudaçylyk gudaçylyk oýnuny oýnaýarlarow utanyň. Ondan-a hakyňyzy talap ediň, ondan-a sesiňizi çykaryň. Ýurda gitmegiň aladasyny ediň, utanman bärde gudaçylyk oýnuny oýnamaň-da. Aga enejan aşagyň halys gijäp alyp gelýän bolsa bärde ýatyrjaklar ba gaýrat et gel ýada ýokaryk ilkä Nur gürläp oňar bilýäňmi aşakdan efirde bar oturyp maňa bara tutup oturmada. şu gün nä pylany jan saňa gudaçylyga barýas diýýä ony muny bişirip pylany üçin Artyk agamyz üçin saňa gudaçylyga barýas diýip tiktokda oýun oýnaýalar. Gülälek Bolýa genje şol bir munt adama sözüňi gelişýän böleýin. zatmaý şol. Bir munt garaş Gülälek genje bir muntjyk garaşsana. Şu Enejan diýen men tanaýan Maral. Ol Wah Söýün bersene nomerini zaten bir trend edeýin bir bersene. Gelenok-a. Haram Halmyrat tirýak. Söýünowyň toparyndan şu Enejan diýilýän. Hawa men tanaýan amyny. Şol Aşa nemesi garşy çykyp aýaňyzdan asylşýar şol Nur aga Talyp dagy. Medwed aýagyňy soksana bir aşagyna gaýdyp bir gürlemez ýaly. Aý Gurbany gitdigim on bäş ýigrimi ýyldan bäri dul ýörün bar-a. Soň aýdybereýin gaýtmak gerek däl galanyny. Gurbany gitdigim. Aýdyp oturmaýyn-da şu wagt. Suraty ýokmy twaryň çykar bir trend edeli haramy. Towuk Ha. kürk getiren ýaly edýän diýýäň. A o waý kuratdigini bir ýere getirýän-ow ikisinem. Dört aýda Momentalny. doguryp dört aýda guzlap duran etsene. 9 aýlykda dälde 4 aý 5 aýda çykarýa derrew guzlaýdýan ony men. Derrew. Hawa. Men ökde o zatlara. E ýöne bir zady üns berdiňizmi şo? Guzlatjak diýip Gurban Berdimuhamedowlar bir köpeldäýme gaýrat et. Ýok olar o o o tohum köpeltmeýän ýok. Gazakladyn o Medwed tohumy. aga ýaşa seretme diýýäňmi? Ýaşa seretme how ýaş. E ýöne Ýaş. şu toparlar näme üçin diswiçini aýaga galmaga çagyryş edenok şu wagta çenli? Essalamualeýkum. Waleýkim Aleýkim selam. Ýagdaýlaryňyz? Messelam. Aýaga galmakdan başga wariantymyz ýok. Eý maňa häli Muhammet aga jaň etdi. Muhammet düýeji diýýär ki, Geldi Kärizow diýýär, şu güne çenli bir gezegem diýýär halka diýýär aýaga gal diýen däldir diýýär. Ýa halkyň ine siziň meselelerini çözüşiňiz ýaly meselelerini çözen däldir diýýär. Sebäbi diýýär iberilen hökümet tarapdan türmeden çykarylyp iberilen özüne kak budda oppozisiýa baýalyk edip daşary ýurtda kontrolly oppozisiýa bilýäňmi kontrol astyndaky oppozisiýa etmek üçin iberilen haramzada nu erbet nemeleri nemetdikda şonda aýdýa bir gezegem aýaga gal diýip çagyryş eden däldir diýýä çünki olam bilýä bolmasa diýýä aýaga galmakdan başga wariandyň ýokdugyny ýöne şony etmez diýýä. Oturan bor, aý adamyň hukuklaryny talap eden bolar, hakyny talap eden bolar. Hawa. Eý diýen bolar, beý diýen bolar, ýöne diýä etmez şony diýä. Seret otyrsyň ony Halmyrat Söýünow hem edenok, Yklymow hem edenok, beh diýen. Bular bar bir ýyrtyk haltadan çykan ýaly, bir bir neme, bir formulada. Özleri bir gezek mitingem çagyryş etmediler. Biz bara, biz urlup, ýenjilip, özüm girip çykdym-ow, maňa sudnama gerek däl. Men özüm Birinji awgustda baranym üçin elimize naruçnik takyp polisiýa reşotkanyň içinde ýatdyk-ow. Onuň ertesi gün deportasion lagere gitdik. Koneçno 4 günden soň çykdyk. O wagt e, ýollar hem ýapykdy. Üstesine-de adwokatlar gowy işledi. Derrew çykdyk. Ýöne men şonda-da durmadym. Şo gün çykan günüm efir açdym ýene. Çykdymam ýene efir açdym. Otyryn ýene agşam saat 7-de çykdym, 9-da onda efir açdym men öýüme baryp. Ina geldim diýip. Yzymda welin oh o ejesini somsa satanlar boldy indi Nuryny görmeýäňiz indi şo türmede indi şo taýda oturar poturar diýip samsyk 3 günmi 4 gün şo taýda men ýokkam yzymda gürläpdir ana. Aý ina boldy indi onyňyz ýitip diýýän ana hökümet bilen gidişseň şeýle bolýa-da. Sikimem iýip bagyşlaň welin edibilmediňiz-ä. Ha, çykdyk ýene görüşdik. Sebäbi biziň yzymyzda, biziň arkamyzda siziň düşünmeýän bir güýjümiz bar. Olam halkyň güýji, biram Allaň güýji bar. Ýagny esasy ozaly bilen Allaň güýji bar. Şu şu hereketiň ýöremegini isleýär şolam. Gollaýar bizi. Biz ine meni şeýdip Polşa-da çykardy. Gollandiýa-da getirdi. Gresiýa-da geldim. Aýlanyp ýörün men. Ine. Allah beýikdir. Siz birini alarsyňyz, ýerine başgasy çykar. Ine, Ärtugrul çykar, gerçeklerimiz çykar, mertlerimiz çykar. Alyşeri alarsyň, Abdyllany al. Durmaz. Şoňa düşünmeseňiz, düşünmän geçiň. Wah, bize şo düşünmäniňiz gerek. Siziň şo gözüňiziň öňünde şu wagt Wlastyňyz ýykylyp otyr. Gözüňiziň öňünde adamlar wideo çekip, adamlar bir gapdaldan. Hakyny talap edip, ýurduň içindäki zatlaryň üstüni açyp, basýan bolsaň basaýaý diýip, öldürýän bolsaň öldüräý diýip student gyzlar çykyp gürläp. Indi meň ýadyma-da düşenok hemmesi daže. Salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Ýaňky Enejan diýilýän Halmyrat Söýünowyň neme efirlerinde kän görünýär. Şoň laýk basyp gollap. Aý gollasyn nemesi ýok. Olam diktatoryň aýrylmagyny isleýär olaram. Düşnükgil dogry zat olaňkam ýöne olaň netinde başga bir zat bar dana men şony düşündirjek bolýan. Olar şol ýaňky halk saýlamaly däl, özümiz prezident bolmaly diýip düşünýär bilýäňmi? Biz saýlaň diýip. Ol halk saýlara kim saýlasada bärde ol prezidentlige dalaşgärlik etmeli däl efirde bilýäňmi? Ony halk saýlar. Esasy sen efirde maksadyň şol režimi aýyrmak. Režimi näme üçin aýyrmaly? Halka seredenok kasam içip geldi olar gelende. Kuranyna elini goýup. Onsoň şeýdip halka seredýän bolsa ýurt daşynda çagajyklaryny goýup bu gelin-gyzlarymyz gaýdarmy? Ine özümizem gaýtdyk göni biz indi erkek hawa o çagalara eje gereg-ä dogry dälmi ilki oçura? Salamaleýkum. Bolaly diýýär-dä olar. Olar biz bolaly diýýär. Gowumy Nury? Nur Nur aga size bir sorag barda. Azat Haýtbaýew barada nähili pikiriňiz bar? Azat Haýtbaýewiňem şo Geldi gawunyň iti, başga hiç zat däl. Şoň şo näme diýse Ak diýse ak şoňa, gara diýse-de gara. Ýagny adalatly adam däl ol. Iň bärkisi men şundan mysal alyp bilýän. Ýaňy-ýakynda şu 7 milliard dollar utdum diýip bir ýalan töhmet neme çykarda. Geldi Geldi Kärizow. Onuň ynha meniň utandygymyz barada diýip bir dokumentam paýlaşdy. O taýda oňa degişli maglumatam ýok. O taýda Birleşen Milletler Guramasynyň adam geçenok. Şony çykaryp aýtdy. Şonda şo puly utdumyka diýip üstünden sanlyja gün geçdi welin bir seretsem ýutubda häzirem dur o wideolary ýutubda gapdalynda Halmyrat Söýünow ýaňky Azat Haýtbaýew dagy otyra. Bulara diýdim pul bamyka diýip eýýäm puluň ysyrganyp baran adamlar diýdim seret diýdim. Bular puluň adamsy. Puluň adamsy. Bular adalaty hak hukugy araçy hökmünde ulanýarlar pula ýetmek üçin. Eger şeýle däl bolsa, şeýle däl bolsa, şo taýda sen seň näme işiň bar? Seň näme işiň bar? Şo pul bamyka diýip derrew ysyrganyşyp bardylar şo taýyk. Onuň özem bar-a Geldi Kärizow sag bol gelipsiňem diýmedi, iň gyrada oturdypdyr. Şu oturyş sistem oturyşyndanam görüp bolýar şoňa şo orun berişem daže sen meň güjügim hol aňarda iň gyrada sen otur diýlip şoňa şo taýda goýlan. Onuň şu şu samsyklar da ine meniň maşgalamy, zadymy ulanyşyp ýörler. Bolmasa sen hakykatdanam adalat üçin göreşýän bolsaň, adalatmy şu? Men men barsam näme boljagyny bilip durkaň, hawa meniň aňyrda ýa çagalarym, maşgalam aňyrda galsa, riskiň aşagynda boljagyny bilip durka, men 30 müň ýewrodan artykmaç rashod edip, 30 müňden artykmaç rashod etdim, çünki 2 ýyl sürdi meniň olary çykarmagym. Eger maňa biri goldaw beren bolsa, men gysga wagtda ederdim. Şony bilibem, ýagny deportasion lagerlere girip çykdylar. Bu bolmanam bilerdi, duşuşybam bilmän bilerdik. Hawa, Türkiýeden tutulyp yzyna-da gidip bilerdiler ki, deportasion lagere düşdülerem. Şo taýda bir ýyldan gowrak oturan aýallaryň bardygynam gördi gelnim, çagalam gördi how, şu deportasion lageriň nämedigini meň çagalam gördi. Ki men şeýdip iki tarapym deňläp göreşdim. Her hili situasiýa bolup biler. Men öz içimde depressiýalar geçirdim, öz içimde stres. Şo wagtlar men diňe ýeke-täk birine ýalbardym. Olam beýik Biribara, Ýaradana. Allajan işimi ugruna et, maşgalamy getireýin, çagalama gowşaýyn. Ýöne men şuny etmedim ýany. Maksadyma ýetdim-laý diýip taşlamadym. Maksadyma men geçen ýyl dekabrda ýetdim. Bir ýyl öň ýetdim Gresiýada duşuşyp. O barada efirem edemizde talyp buşluk edip aýdypdy ýadyňyza düşýän bolsa. We men hany goýamok-a. Diýmek, men wepaly, öz dawama-da wepaly. Ki bu dawanyň döredijilerinden özüm hasaplaýan. Nur, Men sen bu dawany şu taýda. Soňdan goşulmadym. Ýaman gowy zat diýdiň-dä. Men ýa diňe birine ýalbardym, onam Alla ýalbardym, Alladan dileg etdim, Allajan işimi rowaç et diýip. Emma sen Alladan ýalbaryp oturmadyň-da, göreşdiň-ä sen. Göreşdimem gapdaly bilen, hawa. Bizem şon ýaly Alladan ýalbaryp göreşmeli. Bolmasa ýetip bilmeýäs. Anha, birinji gezekde tutuldylar. Birinji gezekde tutuldylar. Onuň men goýmadym-a. Men ikilenjem synanyşjak diýdim. Goýjak däl diýdim. Ikilenjem synanyşdyk. Bolmasa ikilenç eýýäm gelnimem, çagalaram gorkýa, aý bir gezek tutuldyk, ýene şon ýaly bolarysmy diýip. Ýok diýdim. Siz maňa ynanyň, Alla ynanýan. Bu sapar geçersiňiz enşalla diýip. Ýagny şular ýaly kynçylyklardan geçdik-de, depressiýalardan geçdik. Meň çagalam on sagat ýapyk budkanyň içinde saklandy. Garaňky budkanyň içinde geçenden soňam, Gretsiýaňam serheti on ýaly gowy serhet däl ýagny. O taýda-da maskaly waýenniler yzyna-da ugradyp bilýärdiler. O taýda-da başga zatlar ýatyr, başga oýunlaram ýatyr. Şo taýda on sagat tümlük, tüm garaňky maşynyň içinde, sowuk maşynyň içinde on sagat çagalam gelnim bilen oturdylar. We ýene-de iki-üç sanak başga-da şolar bilen geçen türk watandaşlary bar welin, olar ana Hany adyýal sorap beräý diýse gorkuşyp otyrlar diýýär. Gelnim aýdýar, gorkmadym diýýär, kakdym-da diýýär, gapyny kakyp açdyryp diýýär, üşeýäs, bize adyýal ber diýdim diýýär. Hany türkmen aýal-la sebäbi. Türkmen, ganyna türkmen, gany gyzyp dur, gorkup duranok. Adyýal ber, üşeýän, çagalam üşeýär diýip. Çagalam aglap otyr diýip. Meň oguljygym şo taýda indi biz şu taýda ölýäsmi diýip aglapdyr. Biz birinji şu taýda Nur sen şu wagt şu zatlary gürrüň berýäň welin, şu gürrüň berýän zatlaryňa edil meň özüm şaýat. Sen maňa birnäçe gezek wideolaryny okladyň ine gelneje meň çagalarym gelip otyr ýolda. Men gördüm olaň kösenip gelip ýöräp gelip oturyşlaryny. Aşakda ynanmaýanlaram bardyr Nur ýalan sözleýär diýip. Emma meň özüm gözli şaýat. Gulak Sowat bilen men eşden däl. paýlaşdym ynanyşýan adamlaryma suratlaryny paýlaşdym. Daşarda sowukda ýatan Berekella Nura. Syrkynlyklaryň arasynda. Minnetdar. Hawa, şeýdip geçemden soň maňa gelen bolup sen gelniňi, çagalaňy nädip getirdiň hamana kak budda iki günde çözdüm meseläni hem Türkmenistandan göni meň ýanyma gelen ýaly edip gürleýärler. O men ony iki ýylda geçdik o o ýoly. Iki ýylda her zat bolup bilerdi ki adamyň başyna adaty durmuşda-da gelip dur-a bu syýasata goşul goşulma. Gelip bilerdi. Meň özüm tutulyp gidip bilerdim. Her zat bolup bilerdi ki şu zatlardan soň men ynanýan şto biziň arkamyzda Allaň beýik biri baryň güýjüniň bardygyny. Sen ýöre ýa gulum diýýär, sen ýöre diýýär. Arkaňda men bardyryn diýýär. Sen gorkma diýýär. Indi şu özümizdäki ynanjymyz bilen bizem halka ýol boljak bolýas, ýol görkezjek bolýas, öňüne düşüp ynha efirler edip, wagtymyzy sarp edip, ýa zarymyz bar, zorumyz ýok, ýöne etmänem bilerdik ýany, hiç kim bize hasabam sorap bilmezdi. Aý sen eliňden geleni etdiň diýerdiňiz-de goýardyňyz-da, nä, ýöne biz şony etmän bir netije aljak bolýas. Netije olam Ýeke-täk zat üçin, adalat üçin diňe adalat bolsun biz başga zat islämzok biz çöregimizem gazanarys, pulumyzam gazanarys, jaýymyzam salarys, maşynam edineris, ýöne adalat bolsun diýýäs. Ýani şu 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 zat üçin oglanlar türmä girip gitdi. Ho oglanlar adalat üçin. Çünki biz adalatly bolmasadyk, ýa biz özümizem adalatdan daşlaşan bolsak, biziň ýanymyzda şunça halk efirde oturyp biz diňlärdimaý? Hı? Ýa özümiz diňe gürrüň edip, özümize meýdanda göreşmedik bolsak, ýene durmazdyňyz siz. Biz hem meýdanda-da durup görkezdik. Mitinglerem edip görkezdik. Tutulybam gördük. Pyçaklanybam gördük. Hawa, hemme zadam edip, size mysal bolup otyrsa, watandaşlar. Ýagny, şu bolsa bolmazdy ýagny, pygamberlerem kösenmedik bolsa, olaram kösenmedik. O halk şuny diýerdi ýagny, a seňki aňsat hawa, seň arkaňda Hudaý bar, biziň arkamyzda hiç kim ýok, zat diýip bilerdi. Pygamberlerem daşlanyp gördi, şolaram öldürjek bolup gördüler, zyndana-da atdylar. Ýagny bizem şon ýalak deň şertlerde hemme taraplaýyn. Şoň üçin Men görülmezçilik, hawa, haset diýilýär-de, içinde içigaralyk. Ana şo zatlardan ugur alyp diýende, şoň diýýän zatlary şol diňe, içigaralyk, göriplik. Sen nämä gel, näme göriplik edýäň ki, ýagny begenmeli dälmi gaýtam, şo zulumdan halas etdiň diýip begenmeli dälmi gaýtam, eger şu. Hakyky adalatly adam bolýan bolsa, hakyky adamlaryň hakyny, hukugyny gözleýän bolsa begenmeli dälmi bir adamyny türmeden halas etdik. Men çünki men meni häsiýetimi bilýän. Maşgalam häzir duşy bilmän giden bolsam men başyma ýapaýynmy Ýewropany. Menem giderdim, belki halk aýak almazdy, belki men şu wagt türmede oturardym. Meni ýatdanam çykardy, çykarardyňyz belki. Her zat bolup bilerdi ýany şu wagta çenli ki bolmady ki men şoň üçin Allaha şükürler edýän ýany her wagt. Ýani şoň üçin azat, pazat men başda menem siz ýaly adama başda 100 100% deger berýän. Iň ilki başda. Soň şo deger düşüp düşüp nola gelýär-ä. Boldy onsoň sen nola geldiň diýende men durmuşymdan çykarýan şony. Sen nola geldiň ýani. Çünki men edemok ony özüň etdiň. Men şoňa menem şoňa siz ýalaka efirlerde oturyp bilede gürrüňem etdik, bile diskussiýa-da etdik. Hawa, ýöne asyl görüp otursaň niýeti başga eken. Ýagny bir birnäçe gezek töhmetem atdy how. Onuň meň Germaniýadadygymy sen baka aýdypsyň zat diýip. Men eger Allaha aýdamok. Meniň durmuşymda şo Töhmetler çaga kamam boldy. Çaga kamam boldy bir bir töhmet. Goýsana Nury aga başyňa ýapjak bu samsyklara düşündirjek bolup diýer Şo-da diýer. şoň Ite şoň şoň olar üýrer oturar. şoň üçin goý diýer goýar. Üýr ber Tanamaz diýdim ýaly Gurbangullaň gowy ýeri barmy diňe üýrüp bilýäler. Hmm. Maral halk nägile, halk gaty nägile. Nägileligini bulaň düzýän goşgularyndan, bulaň çykarýan aýdymlaram, bulaň ýazýan ýorumlaryndanam belli halkyň nägileligi. Bu birinden garaşýar daraý bu ýurduň düzelmesini hamala ýa Nurdan ýa Talypdan garaşýarlar. Şo şo düşünje bar biziň halkda ýogsa Iýjek hemmämizem bolanda, nägile. iýjek bolanda iýmän Nury bilen Talyba garaşanoklar, garaşmasynlar, çyksynlar, göreşsinler. Hawa dogry aýdýaň. Şo düşünje bar halkda. Hereket etsinler. Gaty Hereketde dogry bereket aýdýaňyz bar diýýär. adamlar. Hereket etmeseňiz zat ýok. Olar-a gorkup Şu oturmaly. häzir Bizem ölüp häzir siz gitmeli olar gorkup üçin. Çyksyn bir. Ýok, häzir şular gork gorkup otursalar 10 prosedinem aýyrdy, ana iki aýlygy birlik deň etmesinem aýyrdy ýanwarda, dekabrda. Oturyberiň, intak agzyňyzdakynam alyp iýer bul bara. Şu gezek çagyryşa gulak asyň adamlar. Gaýrat ediň. Men çykdym biraz işlem bar. Siz oglum oturyň onda janyňyz sag bolsun. Inşallah bir netije alarys diýip umyt edýän. Netije Allahdan. Nesip bolsun. Biz herekedimizi edeliň. Biz çagyryşymyzy edeliň, etmäge dowam edeliň. Nesip bolsa Bu gezek bolmaz, indiki Nury. bolar. Garaz şeýdip dowam ederis. Ýöne bulaň soňuny sogan etmese-ä bolanok watandaşlar gowulyga bararlar. Nury. Hä? Meň liçkama nomeryňy ýazaýda, meni tanadyňmaý? Ýa, al bilmedim-eý şu wagt ony ýöne ýazaýaryn mesele ýok ýany men. Neme? Agzybirlik. Bolar bolar bor. E, maňa bir bir zat ýazyp goý men nomery diýip ýazyp goý men ýazaýyn. Bolýa bolýa. Rugsat berseňiz çykdym, e, birazjyk işlem bar. Sag bol Nur agam. Sag boluň minnetdar ýöne häli. Sag bol sag bol agam. Efiriňe gelen e, Bolýa. efiriňe gelen e, men men şoň üçin kän efire gelesim gelenok näme üçin sebäbi men gelýän oň gaçyp gidýärler o hökümeti gollaýançylar häli gelende barda e, Maral seň efiriňde şo başlap gelen şolar ýaly adamlar e, medeniýetli gürleşip bilseler koneçne iň soňunda sögüp başlaýarlar uje ejizleýär na çyňsaýarlar ýöne zyýany ýok Agam, seň Men soragyňa olaram jogap tapyp kömege bilenoklar how. kömege Hiç çagyryp, hili. kömege çagyryp çagyrdygym Mekan boldy ata, Dubaýda bolansoňlar. arkadaşlar da, Haw. e, men Nuryň düşünjesine gaty hormat goýýan. Bolup bilsem Nura meňzejek. Nur Gaty Nur agaň, medeniýetli Nur adam. agaň geçen ýolunyň bar-a. Müňden bir böleginem bar-a hiç kim edibilenok. Nur aga bile Talyp ikisi. Olam mende däl, mende däl, ýalňyş düşünme, mende zat ýok. Beýik biri bar etdirýär bu zatlaram. Ýagny meni çünki ýüregime şolam e, gursagyma. Ýöreýä gulum diýip mertligi goýup goýbermedik bolsa menem ýöräbilmezdim belki. Diýmek biri öňüni çekmeli, beýlekiler arkasynda jemlenmeli. Şeýdibem režim ýykylmaly diýmek. Enşalla bolar. Men umytly. Umytdan düşmeli däl. Bizem käwagt umytdan düşýäs, ýöne onam aýdaýyn, özümizem düşýäs käwagt. Şoň üçin belki Alla şu sapar bolsun-da. Hany göreli bakaly. Amin. Bor onda men Amin, amin. Sag boluň. Sag boluň, sag bol. Sag bol Nury aga. Janyň sag bolsun. Sag boluň. Sag boluň. Arkadagy Serdara ölüm diýen. Ölmesin o Serdar, Ýok. jogap O berer halkyň öňünde haram. Aňsat Jogap bermeli öldürmäň, ol halkyň aňsat öňünde. ölmesin haramzadalar. Öldürmän saklaň ony entek. Öldürmän saklaň Serdar syçagy. sen Öldürmäň ýaşamaly. watandaşlar ony aňyrda. Ýaşasyn ol o jogap bermeli entek bu ataly ogul atasy bilen ikisi bara gowja kanun Iýen öňünde jogap berer. iýenlerini gaýtarmaly entäk olar. Hawa gusmaly gusmaly ony pullaryny bara goýmaly döwlete bara seniň meniň hakyň puluny goýmaly ol budjede goýmaly budjet pulsuz şu wagt ýöra iki aý üç aýdana pul beribilenok diýok Halkdan çöplä işleýär halkdan çöplä ugradylar indi. Gaýyň puluny galdyryp. Jerimeleri galdyryp. Bular öl öldürmeli däl ony. Utganyşsyzlar-ow. Meniň biraz işlerim bar häzir geljek men. Bolýa. Mekan ata hälden biz gürledik gürlenme sen ýük özüň demiňi alman. Wah. Bulara näçe aýtsaňam bara aýdylan zatlary täzeden gaýtalaýmasaň. Bar zat aýdyldy. Indi netije çykarmak, netije çykarmak halk bilen. Halka men saňa aýdaýyn Türkmenistanyň içinde şu tiktoga girýänleň hemmesi kent özlerine näme diýilýär adam toplamak tiktokdan pul gazanmak bulaň bar maksady şol. Blogerleňä aç ölýä şu wara tiktokdan bolmasa wara aç ölýä bary. Özleri aýaga galýa. Bloger ýoga Türkmenistanda men olaň hemmesine reklamşik diýýän reklam Reklamçy olar, etmeýän hawa, reklamçy. reklama etmeýän bloger barmy? Diňe Maral diýýädim Maralam indi reklama etýä. Kime Maral? O gözi goçak bar a Müsüre zada gidip Hindistana Hä zada hä gidip hä blog. Beýze mi Maral Beýze? Hmm. Olam reklama etýär. Ol aslynda galanda şoň bilen galla ol reklama bilen galdyda biz bärde kitap diýip çykaryp işini başlanda reklama bilen başlada ol. Ol soň girdä o zada çok neme markede işe soň girdi ol aslynda reklama bilen o Akbäbek Nazarowna bilen bile bile açdylar reklamadan başlady ol. Işi oň reklama. 40 müň manat 50 müň manada bir reklama goýup berýärdi bir kitap çykaranda bir listine goýmak üçin. Senem talybyň reklama etdiň a futbolkasyny diýýä. I koneşno futbolkada görýäň arkadagymyz barda. Oýnatgy arkadagymyz. Oýnatgy Gurbanguly. Gurbanguly hakyky şahsyýet. Причем людей гос государство да. У нас все пока кличкам. Это нормально? Watandaşlar Arkadaşlar, TikTokda men täze ýyla men padar men gelýän reklama häzir. etjek. Dur Mekan men reklama etýän. TikTokda gören zadymy reklama etýän. TikTokda gowy täze ýyla podarkalar çykypdyr. Lälek enje gowy reklamşik bar ýanymda. Bir munça gürlesin aýt. Pesi 35 million, iň beýigem 85 million podarkalar. Gurbanguly Kimiň güýji ýetýär? oýnatdy. Gurbanguly oýnatdy. Oýnatdy Gurbanguly. Täzeden aýt Nazly. Gurbanguly oýnatgy. Serdar syçak. Çak. Serdar syçak. Могу принять заказы за деньги. Gurbangulyň futbolkasyny şulara satdyraýsammykam? Ýasap ýasap reklama etdireýinmi? Ine, Gurbanguly oýnatgyň futbolkalary bar, Serdar syçaňky diýip çagalara. Mama, mnogo zritelей u тебя. Они чё? Zritelin-ä köp bolar, göni näçe müň laýk alarsyň, trend bolarsyň Türkmenistanda Mama. bu çaga kimkä diýip. Mama, Hum. a почему Salam salam Ilknur gowmy? Я bıktım. Куда? Gülälek genje nirä gitdi Gülälek genje? Gülälek genje git e, ýatyr. Чего все молчим? Ýok Spartak pahyr öldi. Spartak ýok ýitipdir. Oýun edýän baba gowy jany sag bar eken. Men öz Käwagt çykyp gidäýýän, ýitirim bolýanmy şonda? Arkadaşlar sesiňizi. Häzir Talyp efir açýar. Hemmesi Talybyňka gitsin. Açsyn onnoň. Oh my, u nas ço? Talyp efir açjak diýdim Maral. Hawa häzir efir açjak diýdi açsyn. Şas u nas budet bolşoý bolşoý sirk. Talybyň sirkimi? Talybyň gowy sirki bolar ýöne bu gün. Häzir Budete açýar. orrat, budete piş. Maral diýiljek zatlar diýildi men bara birazajyk telefonumy zarýada goýaýyn. Nesip bolsa barymyz üýşüp bararys efire. Boldy boldy. Häzir aý 5 minutdan açar. Häzirlikçe Sag bol. zarýada goýaýyn telefony. Bolýa. Liwnuly. Soňky bir. Açdy açdymy göräý. Açan bolsa gelip açdy diýennoň her kim barar ýaly. Sişukiko pa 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 pa. Gülälek gelýärmi diýýär. Geler nirä gitsin Gülälek? U nas nowenkiý. Gde nowenkiý? Что nowenkiý? Челик какой-то. A to skuçno. Hawa bar görüp gel Mekan. Aý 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 a. Men aýlanyp gaýdaýyn. Hä boş oturma edýän işiň ýok aýlanyp bir görä. Mama to snova odna w efire. Один. Я не одна, у меня есть ты. А, логично. Что за подкаты? Gürle Merw näme boldy? Eý bolan zat ýok maral näme bolsun. Diliňi iýdiňmi? Gürläp gürläp ýadadyk 21-den bäri gürläp gelýäs. Netije ýok. Diliňi iýdiňmi diýýä bu çaga akylly bol. Ýadadyk gürläp Anlady, gürläp. açar açar. Aý nesip bolsa Mama. Düzeler-de näme diýjek. Mama. Düzelerle düzelmän gitjek ýeri ýokla. Hawa. Birigip bolanokda. Açar häzir aşak diýdi, ýazdy ýaňy. Adamlar bir-biriniň kölege, öz-özüniň kölegesinden gorkýarlar. Eý gorksynlar-da, ölmejek ýaly ýaşaýarlar. Ahyra Ezraýyl tapar şulary. Gurbangulydan gaçarsyň, Ezraýyldan gaçmarsyň-a. Öz ýurduňy taşlap, başga ýerde işläp nämäň hasabyna ýaşaýarlar bilemok. Eý beter bolsun-da, 2000 mandam tölemeli däl-eý aýlyk, 200 manat bermeli aýlygam. Ýok. Onda näme etýärler? Şonda-da oturarlar mal ýaly. Bize şu-da köp diýipmi? Açdy diýýän-ä. Ýörüň Talybyň efirine. Oh no, oh no. Men ýataýyn. Baryň Talyba.